Esselamu Aleyküm. Paylaşayım. Bugün gelecek adamlar var, vatandaşlar. Barmont. Selamu Aleyküm. Govmaya dalanız. Arman. Canınız sağmay. Oğlum. Netice çıkar yapmayı aydırlayan gururlardan ya. Görüyen olun ya Allah ya Allah ya Muhammed dipiyorum öyle canım. Halkın özünden bir yemedacı yok ya görüyen olun. Hili. Hükümet işyerleri olur yatıp duruyorlar hemen efirimde bilen yok mu? Hükümet işyerleri yatıp duruyorlar adamlar. Benim evimde var ha çakım çak olsa oğlum abi haber yok olun ekittiler mi ka Türkmenistan'a deyip fikirlenip başladım doğru maalesef. Çünkü munça va Türkiye'de girdiler koyup da Alişer'le Abdullah'ını son çıkarıp neyme deysinler yani. Neyme deysinler bir zdanyan aşağında yatırdık. O bir heptelep 10 günlep bir kanun yadaydı. O deysinler mi? Yok. Neyme deysinler ki? Göç idarede yok mu hava? Hükümetin eline belli derler mi hava? Onu Türkmenistan'da oluyor da. Şunu çünkü oturup seyrediyen onun bundan önkülörüm şeydi balık gittiler de. Yani erkek gel çıkıp boyun almanı özlerini şunu başaramadılar şunu için. Yani erkek gel çıkıp boyun almadılar. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne de burada da çık. Yani sizden de çok sağ olun. Allah razı olsun. 2 tane azılı böyle kanlı canlı teröristi yakaladınız. Böyle kadın demeden, çocuk demeden doğrayan, Allah korusun böyle Apo'dan daha kötü, daha tehlikeli 2 tane teröristi yakaladınız. Zaten adamlar sürekli dağlarda, mağaralarda yayın açıyorlardı. Alişer'le Abdullah. Dağlarda, mağaraların içinde ateş başındayken eli silahlı böyle yayınlar açıyorlardı. Yani kadın çocuk demeden öldüren böyle 2 tane katil, azılı teröristi yakalayıp verdiniz ya. Teşekkür ederiz ya Türkiye. Çok teşekkür ederiz ya. Çok büyük sevap işlediniz yani harbiden. Yapma ya bu kadar yani böyle kimliksiz, girişsiz, çıkışsız böyle ancak azılı teröristleri götürürler yani. Apo'dan daha tehlikeliymiş demek ki bizim yolumuz. Onu anladık yani. Sizin siz Apo'yu da o şekilde getirdiniz ya yurt dışından zamanında 99 senesinde. Böyle kaçırarak getirmiştiniz. Doğru mu? Şimdi Alişer Sahatoğlu'nun Abdullah'ı da bu şekilde verdiğinize göre demek ki Türkmenistan'da insan haklarını savunmak, kendi hakkını savunmak ve eşitlik, adalet istemek bu kadar azılı terörist gibi bir şeymiş yani. Değil mi? Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Milli İstihbarat Teşkilatı, İbrahim Kalın. Değil mi İbrahim Kalın? Ya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan demek ki Türkmenistanlıların adalet hak arayışı böyle azılı terörist böyle kanlı canlı kadın çocuk demeden öldüren bir terörist gibi Türkmenistan'a teslim ediliyor öyle mi? Ya Birleşmiş Milletler Antonio Guterres sana ne oluyor? Sen niye gidiyorsun o zaman? Madem böyle hakkını savunan arayan insanları alıp Türkmenistan'a hapse götürüyorlar.
Sen gidiyorsun bunlarla konferans yapıyorsun güya. Ya ne oluyor yani? Ben anlamadım yani. Ne oluyor? Yani bu mu yani bu dünyadaki adalet düşünce? O zaman bizim hakkımızı kim savunacak ya? Bir Türkmenlerin hakkını kim savunacak? Siz hepsini teslim edin, verin Türkmenistan'a. Ne olacak? Türkmenler böyle sürekli ezilerek mi yaşayacak yani hayat boyu? Bitti mi yani? 50 dolar maaşa mı yaşayacak yani? Ben anlamıyorum ya. Yani o zaman siz söyleyin bir şey ya. Hiçbiriniz de söylemiyorsunuz. Birleşmiş Milletler söylemiyor. Amerika Donald Trump söylemiyor. Avrupa parlamenter şeyleri söylemiyor. Senatörler söylemiyor. Erdoğan söylemiyor. Kimse bir şey söylemiyor. Hayırdır ya? Anlaştınız mı ya? Ne verdi de size bu kadar susuyorsunuz ya? Biz söyleyince terörist oluyoruz. Bak Alişer'le Abdullah'ı böyle sus pus ederek giriş çıkış vizesiz teslim ediyorsunuz özel uçakla. Sanki Apo'yu teslim alır gibi. Bu mu ya? Bu mu yani? Bu mu anlayışınız? İnsan hakları anlayışınız? Orospu çocuğusunuz ya. Harbi söylüyorum. Orospu çocuğusunuz. Ya bu telefonla aradığın orospu var ya, ondan hiçbir farkınız yok ha, ben sana söyleyeyim. Az önce saydığım liderler. Orospu gibisiniz yemin ediyorum. Ya diplomasiniz batsın sizin ya. Böyle diplomasi mi olur ya? Bu şekilde diplomasi yapılmaz yani. Allah belanızı versin hepinizin, var ya yemin ediyorum. Birileri hakkını savunuyor. Siz gidiyorsunuz teslim ediyorsunuz ya. Orospu çocukları. Yok, biz bunu böyle bırakmayacağız ama siz merak etmeyin. Biz bunu böyle bırakmayacağız. İnşallah. Biz bunu bu şekilde bırakmayacağız. Hakkını hesabını soracağız. Biz Türkmenler olarak ya öleceğiz, tamam mı? Ya da devireceğiz bu rejimi. Bitti. Bundan başka çare yok. Yani biz bu kadar arkadaşı haksızca, hukuksuzca aldınız ya. Biz bunun hesabını soracağız yani. Bunu böyle bırakmayacağız. İnşallah bırakmayacağız. Orospu İnşallah çocuk. inşallah abi. Esselamu Aleyküm. Aleyküm selam. Ya ben Selamun düşünüyorum, Aleyküm nerede vatandaş. hakkını, Aha. hukukunu talep eden adamını o bir dağda eli avtomatlı ok atıp yala gidip alıp gitmeleri ne ehil oluyor ya? Ne ehil oluyor ya? Onun hani ne Samsun İdari Mahkemesi, Samsun İdari Mahkemesi atkaz verdin aray. Sukan çağatı. Pituh Ecengske'nin Samsun'un İdare Mahkemesi. Atkaz verdin. Bak şimdi çocuklar yok ortalıkta. Ne oldu? Bak atkaz verdin, ortalıkta çocuklar yok. Nerede şimdi o zaman? Madem öyle bir delil yoktu elinizde. Nerede şimdi o zaman bu Alişer'le Abdullah? Nerede o zaman? Bunlar nerede? Bak madem red verdiniz, oturum başvurusunu, sığınma başvurusuna red verdiniz. O zaman bu çocuk nerede? Madem böyle bir tehlike yoktu, o zaman bu çocuklar nerede? Ya bunun hesabını sormayacağız mı sanıyorsunuz ya? Soracağız, sizden de soracağız ya. İnşallah, inşallah şu Türkmenistan'ın başımızdaki beladan bir kurtulalım da ilk önce. Ondan sonraki diğer başımıza bela olanlara biz bela olacağız sizinle, bak haberiniz olsun. Yok Samsun İdare Mahkemesi'ymiş. Böyle tek 12'den vurur gibi hesaplaşacağız. Dünya mahkemelerinde, Avrupa mahkemelerinde yargılayacağız sizi inşallah. Fark etmez. Samsun İdare Mahkemesi hakim olabilirsin yani. Milli İstihbaratın başkanı da olabilirsin. Bizim için hiç fark etmez. Bu sorunları hesabını sormadan da sizinle de diplomasi ilişkilerin tekrar düzeleneceğini de sanmıyorum yani Türkiye ile. Bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı olur? İnsan hakkını arayan çocuklar alıyorsunuz, Türkmenistan'a kaçırıyorsunuz ya. Apo mu ya bu? Apo mu bu? Ha? Eli nerede gördünüz? Elinde silah mı vardı? Çocuk katilli mi yaptı? Ne yaptı yani? Bu şekilde veriyorsunuz. Orospu çocukları. Türkiye'nin siyasetçileri yemin ediyorum orospu gibisiniz ha. Bir gün bunun altına yatıyorsunuz, bir gün öbürünün altına. Bir duruşunuz da yok yani sizin. Ben size söyleyeyim. Duruşunuz daha iyi yok. Kaypak gibi. Zaten böyle kaypak insanlar siyasette nedense yol alıyor bu son zamanlarda. Kaypak insanlar yol alıyor. Hayırlısı bakalım vatandaşlara. Mena var ya doğru maçtan
bunu bir daha dedi pasan forumda bolun o vatandaşlar. Menem anan başladı. Meni şol olanların iyi verilenlerine. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleykümselam. Aleykümselam. O mu can sağlıklar? Neyle? Yaşlı mısınız? Ay bolacak. Näme olsun günne aşam doğru maçtam Alişer'in ayağı ağlap denýär jaňa je näme etdiğini bilemok, içime tıgamok diýär, diridigini, ölüdigini bilemok diýär, nirdedigini bilemok diýär. Yani sen pikir etsene, yan yollaşın birden yitiren hökümet. Yani ingar ki sen şonun türmedediğinden bilemok, nirdediginen bilemok. Şo ýagdaýa salmaly mı? Şolar adamlar var, şu döwlet diýilen zat, şo ýagdaýa adamlar salmaly mı? Ya sen mafyadan tapadın, ýok onda mafyalar bir şey adam gaçyrýar ýöne olur ama adam gaçyrsa habar etýärmi ka diýenler. Sen äriň meň elinde, ya sen aýalyň meňe, çağaň meň elimde diýip aýtýarlarmy ka diýen alkaçdylar. Bular mafyanam geçdiler ara. Tamam. Bir döwürki war zakonlary aýyrdylar, öldüler şu war zakonna. Yo Türkiye'de olsa da näme diýsinler mysal şu näder Alişerlen Abdullah bir yerden çyksa. Alişerlen Abdullah çykyp näme diýsin yani? Ey meni çykdym bolýan polisiýa alyp gitdi bir ýerde ýatyrdy. İýdirdi, içeride tamam salyp göberdiler. Ýüde maskaly adamlar tanamok diýse. O jenaýat Türkiýede munýalar edip bolmajak. Adam meniň hürriyetinden alyp galmak bilen ul lokal jenaýat. Kidnapping. Kidnapping da o lokal jenaýat da alyp kaçmak. Adamyň alyp kaçmak. Bular hem adamyň alyp kaçdylar yani. Şu an suudun kararı bolmanla Alişerlen Abdullah'nın suudun kararı bolman Türkiýeden alyp kaçylyp Türkmenistana äkidilen olsa ul lokal jenaýat uja han suudun kararı. Hani suçsuzluk karinesi vardı ya Türkiye'nin yasalarında var bu ya. Suçsuzluk karinesi. Yani bir adamın cinayeti tasdiklanmaka şonun günahsizliği hasap edilýär kanun boýunça. Daha şu uzda bolan vakany eşitdiňiz mi? Haçan? Şu bir günlükde. Yok. Karoçi adamlar toplanıp barp olar etdiler, miting etdiler näme? Barptra tok ýok, zat ýok diýe. Jemlendiler häkimler, polisiýa işgärler gelip gaýrat edin düşünýär. Kıyınlar dağıttır, birazcık sabır edin, govolar hemme da zat deyip, şey deyip, arçınlar, ay konkretno adam bir makiyanam toplamıdır. Erkek edipdir, maladet doğun. Ben ne bolmanam toksuz oturmalmay ne men şuayda 5 yıl dasa bir yelek göremem. Oğanistan'a tok verýärler, öz ýurduna tok ýok mu? Özbekistan'a tok satýarlar, Özbekistan'a hemme de satýarlar. O nevte önümleri dağıt bildiğin. Ýöne bilen halkymyzdan Özbekistan'a gidip işleýär bolşunuzda. Olur bir de gelmeler. Bir de olur da satýar aslına dersen. Olur bir de gelmeler. Marda da yok diýen ha. Awa. Ay, görýärmi Nuraga? Ätkere nokta halkyny silanok bilýärmi? O zapra nemeler internet kesipdirler dani mara. Aşo partlama wekil bardak partlama diýe yerin aşağına kabillere diýen berdi näme di samsyk jogaplar berip adam ey samsyk ýerine goýup berler o siz wara watandaşlar. Ey Hudaý wa siz samsyk ýerine goýýarlar o şu hökümet bara. Goýdurma o. Alo. İnternetim kesildimi? Bu dobry pulumdan kesdi. Bir saat kesildimi? Bir saatyň pulunu kesip talap edin o. Kessin däme hawa? Bu dobryny pulumdan kesdi. Näme üçin siz pulunu alýaňyzy? 2-3 günüm kesip goýýaňyz. Dawai 2 gün kesin maňa pulumda 20 aýtyp beriň diýip. Berjek gasaňa diýip. Bu dobry puluny aldyň däme diýip. Pulum berimden soň sen maňa hyzmatyňy berew diýip. Talap edin o watandaşlar o. Maymynam bara özerkin oynan ok, şoňa da banan berenlikler üçin oýnaýar şolam. Sizem pulun töleýäňizmi? Maymyn edin da öňüňizdäki hökümetiň işgärlerini pulunu berdiňiz dämi? Maymyn edin onda bara. Bolmazda ýyna talap edin. İnternet şonýaly tok şonýaly zaprak şonýaly ya şariýal olmandyr oňa to. Ele Güllalan özüm geljek oýjan wara.
Gelin ben uğrattım zapros. Salam aleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Gowmuşsyňyz güllä unutma janyňyz sagmy öýler çağalar nähili. Yaxşı bolacak bulutumuz notoka elimizde emas. Şurada 240 adam var. Bitten zerem Twitter'a girip bir paylaşım edip tamam Twitter'ı korkadronsular. Akan arkasında tınızları arkan demen kaçan yayın açasan dava yayın aç. Her gün can edip durattınızlar yazattınızlar. Bir поддержка dağayınlar. Ya ölüsünü ya dirisini nerede olduğunu. Benim 3,5 yaşındaki oğlum atasının suratını öpedi. Hiç kim поддержка etmedi. Ben только поддержка istotman. Ya yüzünüzü açın diyem yok. Bir kusok nam berin diyem yok. Görmezden gelmeginler. 12 gün oldu şu saat 8'de. Havar yok. Karakola gidesen arıza yazasa arzan yapadılar. Savcısına gidesen arıza yazasa arzan yapadılar. Yetersiz delil. Şunca adam baraz 300 adam. Türk'te işle oturan. Bitten zerinki patronunuz kolu uzun vardır. Yalvar aman. Bir kömeğe dinler. Patronlarınızlardan soranlar. Ben Tolka Alişer'i istotmam beçelerinin yanına gelmesini. Kim jogap berýärdi şu soraga şu ayarlawanymyzyň Alişeriň aýaly? Kim jogap berýär şu soraga? Haýsy hökümet jogap berýär? Hökümetiň bamy ýetkilileri şu taýda ýok. Eden edip goýandy goýýarlar adamlar. Biziňine birek giremizi aýtmasak hiç kimimiz ýok. Ina gelen ýagdaýymyz. Kimden soramalyna şu nädip jogmaly soraýan adam. 20 ölümü nirde? Yani 2025-nji ýylda bolýan zat. Näme etdi bu Alişerlen Abdullah şular ýaly? Näme etdi? Adam öldürdümi? Ya yararlı bir grupировka goşuldymy? Terroristik hereket etdimi? Yok. Hiç kime ziýany bolmadyk. Öz hakyny hukukyny talap etdi. Adalet talap etdi. Onu türkmenler bolup adalet talap etmeliler bolsa kim etmeli onu? Ha biziň üçin kim etmeli? Donald Trump aýdyp beren ok. Ya Angliýanyň nemesi Karolewasy edip beren ok. Ya Recep Tayyip Erdogan edip beren ok. Kim edip bermeli onu biziňkini? Şo maşynyň renki bolmaly, lisede dümp bermelimi? İşe velayetler saljak gel, lisede şey edip bermelimi? Pasportlary çalyşyp berjek gel, bar ýurduňa gitdiýse de ýöne. Şu näme, nire kowsa goýun ýaly şey edip bermelimi ýa? Bir etmeliler sa adamlar o. Etmeliler sa biz çıkıp gurulýar watan dönük, ejeng watan dönük sen. Bir de watan dönük diýenleri. Ejeng watan dönük. Ýurtdan watan alýan. Yüzlen otman aman ayda oturan nesip olsa tap beremen dedi. Dalga geçiyorduklar yine men bilen. Ya Allah gör oturan sileri. Gülme gongşuna dedi, geler başına dedi. Ben burada politikanı ya başkasını yamallayacağımız ya politikanı eleştireceğimiz. Ben Alişer'i Abdullah'ın neredeliğini bileceğim. 12 gün ben üçün bana 12 ay bolup geç oturan. Seret näme diýip otur ödi. Alişer Saatyň aýaly Gülal apa. Men ýoldaşym Alişer Sahatow öýdeke oturan wagty gelin am efir açjak gelmi, am şey çek gelmi diýip diýär. Adamlaryň köpüsi diýär, jaň etýärdiler, habarlaşýardylar diýär. Indi näme üçin sizler bir video çekip, näme üçin şunça öz durmuşy bilen size görüşen adamın arkasında durup bilen yok adamlar. Bir de oturuyor. Bir de video efire maçı oturuyor. Yatla oturuyor.
Daşy Alişer bilen Abdullah şeydenler üçün menen ha gallanjaň merkezine Türkmenistan'ın baydagyny aldım da bastım eger adamyň hukuky ýok bolsa baydaňam gymmaty ýok diýip. Siz näme üçin video çekip bilen merkezi? Merkezi näme üçin akym döredip bilen akym. Türkiýede bir zat bol ýa bolun akym dörýär derä her kim şo videony al ýa-da video çekýär her kim. Näme üçin biziň türkmen jemgyýeti edebilen ok şonu. Şolar ýal gorkokmasyňyz o, gorkokmasyňyz şolar ýal watandaşlar gorkmalyňdar o. Bollu da hwat etdar o biner oğlanlar yetki berip otursa. Bir ýetse 10 ýyl çykmalana barot. Ana adin zapsek bizek zadna o. Ya Twitter'a girip şurada 40 tası da Twitter'a girip like basmadı. 40 tası. Twitter'da 3 prasmotr 4-10. Ben başka zat istemiyor ha. Поддержка istotman. Köpüsine şoğun gerek la ya, köpüsine şoğun gerek var. Şol Näme bolan Twitter'da Nura nememi? Ne vatandaşlar? Ne beş- Twitter şu beş, kader on yedi sevimli. Owa. 5 Gir ýaňy kader sevimli. Bir minut dost. Gir ýaňy şu accountda Twitter'da vatandaşlar. Ne üçin mer görkezip otur. Seredin. Girin şu kader sevimli. Ne görýän vatandaşlar? Şu taýda çağlar var. Alişer Aken. Ine şu like basýanız. Reposta basýanız vatandaşlar. Hiç kıyıdan yok. O bizim kahramanımızdı. Ine. Yeni görýänmi? Şu taýda yine bir tane post çıkıpdyr. Yok dedi. Girin basın şuları hemmesine. Wow. Assalamu aleykümler. Allah Aleykümselam. Hatta var ya vatandaşlar, Daşöli yurttaki adamlar Alişer'in Abdullah vardı, repost diye paylaşıyorlar. Görüyor musun? Kenneth Ross diye. Human Rights Watch şunu başlarken. Şöyle hatta paylaşıyor da ne için bir de deprem dokçalatları. Ya yok. Talip Nuri selam yenge selam aleyküm. Yenge ağlamam. Allah yukarıda var. Biz biriz. Biz bir aileyiz. Onu hiçbir zaman unutma. Bak Nuri var, Talip var, biz varız burada. Allah ne elimizden gelirse yaparız. Allah büyüktür. O bir. Ya siz hiç mi utanmıyorsunuz ya bu kadına kapa söz yazmaya, şey yazmaya. Ya dans oynamaya, oraya buraya açan insanlara binlerce geliyorsunuz ya. Hiç mi utancınız yok Türkmen halkını? Hani bir olmak, hani adalet peşinde bu çocuklar. Yani sizin için, sizin söylemen sesi oldular ya. Bundan sonra böyle hapa söz yazıp, ya gerçekten yani ben Türkmenim bile utanıyorum ya. Ya Müslümanlık mı kaldı? Ya Müslümanım deyip utanıyorum. Müslüman insanlar bunu yazmaz. Ayıplamaz. Müslüman olur o. Karanlıkta olur musun? Ayıp. Yani gerçekten ayıp Haydi. yaptınız, çok ayıp. Şaýda bir haramda diýipdir, Talip hanseň nämeň bar da diýe Türkmenistan aýtda diýe. Näme sen hökümetin aýtmaly näme? Ýuwaş gelin bol, durmuşa çykan gelin bol, näme bol? Ýaşmakly gelin bol. He? Aýraýsynyň ýaşmagyndan berilen soralara jogap berdinler. Näme Türkmen halky sora bermeli näme o? Nirde bar konstitusiýaň bir ýerine ýazylgymy şol sora bermeli. Bir de diňe taýdim edip gelnersin. Siz bir de diňe ýerüstü maýlyklanyňyzy bir de bermeli, bir de hyzmat etmelik gezdiler. Şeýdip ýazylym kanunlar ya. Şo ne diýip oturýarlar şu wagt? Berilen soralara jogap bermeli näme olar? Başka ne etmeli men Halkın aydın jogap bermeli, näme? spisiga ýadayın etmeli işimi. Yine aydın aşaktan, yine Talip näme etmeli? Şoň oraya men spisik tüzjek. Sizin aýdyşyňyza görä bir grafik tüzjek ödüm he. Ýazy beriň aşaktan, dinleýän. Bir kısan vicdansyň eline ruçkadan alındy. Orada kalp diýanat ýok, ýürek diýanat ýok. Ya hiç mi utancı yok, bu kadın burada ağlıyor ya, resmen ağlıyor. Alişer için, Abdullah için ağlıyor ya.
Çocukların için bir anne ol ya, bir anne. Sizin oğlunuz, çocuklarınız yok mu ya? Vicdanınız hiç mi yok mu ya? Utanın kendinizden. Utanın kendi ana babanın dost. Siz anne babasınız. Utanın bunu. Yok Talip. Şu maňa Gerçekten olmaz olsun var ya. Maňa şu Glasovoy öğretti bir ýaşly, şonu efirde aýdyryp beräý dedi. Ýöne ol Glasovoy yaman uzyn wara. Bilemokta wara, näçe 10 münde geç gitdi wara. Ay bolýasoň edersen. Vatandaşlar şu Twitter'a girip bilýänleriňiz, Türkdäki, daşady Ýewropada da atlarda Twitter'a girip bilýän adamlar. Şu bir adam 10-15 fake account'tan atıp sesler edem şolumur peýda o gaýrat edin vatandaşlar bu ýurdun içinde Twitter, TikTok'da oradan yer otyr şu wagt bar. TikTok, Twitter ýa-da bir girip bilemiz ok näýlek näme bolan bu peýniň bolan. Şunça barladım mena Hudaý bar ýokarymda Allah bar. Girip bilmedim Twitter'a hiç ele adaydı. Telegram açar, WhatsApp açar, TikTok açar, Twitter açıp bolanok, açıp bilemok mene. Bilemok bu platny VPN'da tap açıpdan açma mümkün. Ýöne da şeýle ýurtdaklar sizler gaýrat edäň. Bir adam 10-20 bir oturup bir saat oturup bara şu fake account açıp bir şu näme Twitter'da kajer sevimli men girip nemeden girip bolýandyra Twitter'a. Nujel bir awajdan badyra şunça adam içinde. Gaýrat edäýin adamlar. Bir umyt bar, diňe hemmek işte umyt bar. Bir umyt etýär. Belki bir sesimiz çykar. O Türkmen halky öz watandaşynyň arkasynda durýar eken diýen näme Twitter dünýä ýüzi görýär. O taýda Trump'yň motyr, Erdoganyň motyr, beýlekiň motyr hemmeti şu Twitter'da oturup olar näme berýärler. Hasap etdirýär adamlar. Gaýrat edäň watandaşlar. Bir zamanda Alişer Abdullah, pardon kusura bakma, herkes dediniz arkanızda. Arkanızdayız. Nerede bu arkanızda olan insanlar? Nerede? Bu şu anda çocuklar gerçekten nerede olduğunu bilmiyoruz. Alişer'in eşi, çocuklar perişan halde. Nerede arkanızdasınız? Doğrular gaýrat edin. Bir ýekeň çaň çykma diýilýär. Indi ele bereliň. Indi bir agdy berleşeliň. Bir görüp görs. Görmeden gelmäliň. Biziň näçe watandaşlar, näçe ýarymyza daşary ýurtlarda sınfıraşıp gul deyin işlap gör. İçindekilerimiz ondan beter. Indi gaýrat edeliň watandaşlar. Bolar artık. Indi bu döwür gulçuluk döwrü däl. Biz näme üçin gulçuluk döwrü? Biz näme üçin Afrikalılara ya Demirgazyk Koreýa biz ökünmeli. Biz gelin Ýewropa öküneliň, gelin Amerika öküneliň. Biz hemmämiz bir aýakdan şu näme Talip aganyň, Nur aganyň çislo beren onu bir aýakdan hemmämiz köçä çyksak, bir aýakdan hemmämiz hatda şu internetiň ýok ýerlerini eşitmeýän şularyň sesini eşitmeýän yer adamlarym eşiten adamlar hatta şu eşitmeýänlere dili bilen eşitdirse şu köçä hemmämiz çyksak bir günde bellisi bolýar şu adam watandaşlar. Hiç korkmalyň, gaýrat ediň indi biz bundan artık beýle gitmäliň watandaşlar. Öz çağlarymyz üçin, öz çağlarymyzyň geleceği üçin. Aleykümselam. O mu ýagdaýlarynız? Мои пикеты, они в этом на работе у меня там в офисе стоят. Ay, bolýar. 480 adam gidip şunun 20 tesi etti, kalan etmedi. Ya Neyse. adamlar o şon eden o. Näçe uny meraýdy kelýär şon edäň diýip bara bir Twitter açyp bir repos edip bilen ok mene hayran galýanym.
Ekem, ölemen senin üçün. Canım Ekem deyip ifiri koşulyadılar. O hani siz? Ölemenler. Ölemen Ekem, ölemen. Hani ölesiz mi, ölmüyorsunuz mi? Neredesiniz? Nuri. Нурышка, организация, я уже обратился кому мог. Понимаете? Yoklay tale var. Gelmeli, ayağa kalmalı, başka ne var hiç il bular gönüni nagly gönü nämet edip başladılar ha. Adamı da şer yurtdan kaçırıp başladılar ha. Nälek bu adamçılığa bir soyan bir neme değil mi kaydiyanlar? O bir yurdun bir baş tutonu bolursun da. O adam bu halkın arkada bolursun da bir adam, iki adam sen etdiğin hareketlerine yanlış diýse, şol adamdan gorkup, şol adamı bir ulu bir yurtdan kaçırıp gidersin bay. Adamlar bir özüňi lagişni pikir edip görüň şu dady. Özüni arkada näçe? diýdiler. Talip näçe pul verdi? Alişer üçün. Hani? Berdi mi pul? Hani sizler nerede? Talip näçe pul verdi? Çıkın ha o, çıkış edin ha. Oturursunuz da efirin arkasında. Ay bular wala. Şoň üçin Nuri bilen şu ýola çykanym gaty dogurup. Hiç yanlışmandırlar ha. Yo inşallah bu hayır duada bolun nesip bolsa Allah'dan umut kesilmez. Genece Alşer Encemen'in Alşer ağamının gelence ayalı gayret edin. Bileydi hayır duada. İnşallah Allah'dan umut kesilmez. Allah'dan bidin çöp başı kıymarlamaz. Nesip bolsa canlar sağdır. İnşallah arkasında durur nesip bolsa. Görýäňiz da şu wagt ine görýäňiz da her kim hiç bir ağzı biriktirip bilem doğa. Hiç ağzı biriktirip bilem doğa. Dine dilekde, dine bir adamlara bir gowzat, bir hani bir ayağa galalyň diýip bir hereket edeliň diýip bir şoladyň arasynda hemme şu oturanlar. Ali şu Arslan sen mi? Ha Arslan sen mi Arslan? Gelinece arkayın bol dedi. İkisi hem Aşgabat'ta 6 geldiler. Canları sağ. 6 gün mü boldu? 6'sı mı geldiler dime de oturan. Ben çıkarıp köversenize köp okamayım ben. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz vatandaşlar. Ne var? Salt etti oğlum. Ne mi oluyor sana? Alo, salam aleyküm. Geçersin, tanıp yanasım. Aleyküm selam, oğlum yağdırı. Yok, bu tane yazmak ne var? Aşkavada geldi diye işler var. 6 gün oldu. Aşkavada geldi. Neymiş Aşkavada gidiyor? Şu tane de maşgalatını verim ben de. Şu Türkmen halkınaydı. Şuyla. Bu düzelmese, halk ayağı düzelmese indiki nesip orada bundan beter olup yaşardın. Kul ol. Taşar yurttu, kul olup yaşardın. Onun götünü süpürüp kul olup yaşardın. Öz gülýal ata vatanыңızda yaşabilen ama daşına çıktınız, kul olup yürüyorsun. Ağdı birikmeden. Haçan esenatida Nuru bilen Alşer Nur ağa alıp vermeli size, düzet vermeli. Ağzında çörek tutmalı. Yeter artık näçe kul bolup ýaşadyňyz. Utanmaýaňyzmy? Türkmenistan diýmek şu orada utanýar halk. Türkmenistan näçinji ýerde durýar? Zengiler, baýyslar. Siz ne yapıyorsunuz böylelerde diýär. Utanmaýaňyzmy? Kimin ýüzünden şu zatlar? Baýlygyňyzy elden, haklaryňyzy, hukugyňyzy ýidirýär. Size börde Nuru bilen Talip alıp bermeli size. Hemme da ağzında çörek.
Siz Talip bilen Nurdan hiç sada garaşma. Ele berýäňiz 5 vilayet, ele berýäňiz orta çykýaňyz, jan olup düzetýäňiz geljekki nesilinizi oýlan, geljekki nesil. Eger ýok, şu nemede gitsedik-de mundan beter ýaşardyň indiki. Mundan beter bolup aç bolup, köçede hor bolup, kul bolup berersiň. Allah'tan korkun, Allah'tan. Sizin üçün çıktılar şular. Halk üçün çıktı yola. Böyle erbetlik zat ya gelip Türkmenistan'a talip paşa olayın, prezident olayın, ya nuru hakim olayın diye niyet yok. Düzelsin diye, halk kötülmesin diye. Görüp oturuyorsun şunu. Kaytı nekatı söz yadayın da. Haramdadır, Hudaydan korkun o. Allah'tanım korkun. İnşallah da şöyle bir belalar gelecek. Hele ahir zaman geldi. Adam şoň teýinde yer bilen deň bolup gitjek. Osan wagt geç boldy diýersiň. Şonu ýatdan çykarma. Bolýa şu bir ýaşuly var şu wagt. Haýyş edip oturmaňa. Ekran zapis eden de vatandaşlardan haýyş etýän. Soň men şul paylaşjak öz sahypamda ýaşuly maňa uje wara bir aýdan beri günne jan etýär. Bolýa ilmin geleneder neştirer nidim sesini. Hadi o zaman bismillah. Şehitlerin derneğine katnaşan önkü İçeri İşler Ministri olan Çakif, onunla dar işgarları, Alik Derneği İçeri İşler Müdürlüğüne başlığı Merdan Muhammed Muradov, orunmazarı Alik Tuvakov, müdürlükteki avur işgarları Serdar, Ara, Dörtkuli, Maksat, Balkan Vilayet'in Polisyan başlığı Abayf Yadmurat, orunmazarı Garlı Çağrı, Cenayet İşler boyunca, Balkan Vilayet'in avurunun başlığı Tanargulu Süleyman, orunmazarı Esker Ana Durdiv, Tanargulu Süleyman'ın kömekçisi Devlet Batan, Kıllar ve etrafının Polisyanın müdürü Atabayf Perman, Cenayet İşleri boyunca orunmazarı Musaif Merdan, avurun başlığı Esen Mehmet Durdi, avur işgarları İhlas, Piriş, Devran, Hıdır, şular dağı kanunu arkamızda arkada siylamadık imani udan vicdansız bir gayrat yekleri olup kahraman arkada azerdan alıp barayan siyasatlarına karşı edip böyle terörist adına iyi olan vicdansızlar bizim vatanımız satarlar. Türkmenistan'ın baş prokuroru olan Batır Attayf Tağanoviç, onun namdar işgari Türkmenistan'ın önce derneğin başlığı Devlet Aman Muradov, Balkan Vilayeti'nin prokuroru Kakazan Aman Muradov, Cenayet İşleri boyunca Alimov Maksat, onun kömekçileri prokuror sözcüleri Berdif Meylis, Hocaev Atacan Serdar dağı, bula arkada Kahraman Serdar'ın arkada Kahraman'ın siyasatlarına karşı edip gören prokuror işgalleri, bula da terörist adına evlen vicdansızı bizim vatanımızdan satar bey, bula katı haramzade adam bula. Hem kanun vatanın önü terörist, ecelerinin emen süydü haram. Vatana olan sevgisi yok. Kahraman arkada inan koyun vazifelerini doğru yerine getirmeyeni. Vazifeler için ecelerinin bir gün amasmanı hiç tatçı görmeyesilen haramzade, katı haramzade. Balkan Vilayeti'nin kadetinin başlığı Güç Murat Şarif. Şonun orunmazarı Tağın Mehmet birinci kadet işin seredeni 2021 yılın yanvar ayının 18-19'unu yapık yağdı da o 5 idare siz oldu. Yapık yağdı da kadet işi geçirerlerini İtalmadı ve serbi ödeli yankı ölün yerimizin pakirimden kıyıdı ağlava ettim, ben korkudu ettirdiler. Bir ağalam edenak, göremak deyip aydanı da Tağın Mehmet adıl kadeti olup işleyen bir haramladı. Şu ak yüzün yüzüne karalap, yazılan kağıllar, gollap, yalan suutnamlar, gollap. Şehip Altın zordan, üstten avda kadımızdan zordan kavul ettirdik. Sal gayrat et Şehip Altın'ın dinlen. Şehip Altın dedi, yoldaş Tağın Mehmet, yoldaş kadet İstemedi, yüzden önüne yaşı bilip bir önüne. Men maskalan pullen açar için öldürdü. Bir una adım masyanız dedi. Nem için bir diyanızını hiç dinlemedi. Tağın Mehmet, haram. Adıl kadeti olalım onunla. Haramda olur. Katı haramladı. Kahraman arkada Kahraman Serdar'ın karşısına gidip böyle vatanın önü, terörist. Ecelinden emen süydüm haram son.
Şoň bacısynyň tiken, şoň ejetinden tiken, şoň dogonun tikeni ganjyk, maçeşek şey dip men ki dogonumu 23 ýyl wagtdan mahrum etdiler. Sonra kadet işleri edilmeyaka BLS idaran, operan başlığı mekanik dogon sütömedi. Dogonun tiken urup sevip atkaz etseniz, karayman oklarını korkulmağı, kadet işi dip otyka Balkan vilayatynyň awul işgari Hacifan, iki dogonum gözünün ağını korkulup, hiç geplemezden dine ağlap iki dogonun biýigine aýryp çürüverdi haramzada Tagan Mehmet. O Hacif Hanım iki gözünü alıp onun advokatı bura turan kim diýeni dizem tamamına görse Hacif Han eken haramda iki dogonum korkup kadet işine gatnaşyp oturan eken bu haramzada. Gahrman arkada gahrman Serdar men şahit ýalyp aklymdan aýdýan. Şu arkada gahrman Serdarmyň ak tütberk muhabbet ecem göksünde Kur'an koyuwadı şahsatım aýdýalyň dogurlugy bardy. Şeýle haramlady adamlara hiç yol vermäýdi arkada gahrman Serdarym. Buna bizim vatanynam satar buna. Bunun etmejek zady ýok. Sebäp özlerine ananýa sebäpli edenlik böyle. Ya vatanın önüne, halkın önüne, gahrman gahrman Serdarym gözüňden ýaşyl tuğumy taqdim et. Vatanımı, halkımı belen serker dedi, başımı kuruluğa diyarlıydılar. Kafamı andıştılar. Bunlar yalak andışerleri yor vermeyin, arkada gahrman Serdarym. Gayrat edin, onun şiğiflerden biýigine 14 çağı, enetası yetim var, arkada algasın, iki dogonun biýigine ağlap oturmady. Bu sevgili vatanımıza beýdip kemsip ýaşamyz gaty namsy edýäsmiz. Gayrat et, arkada gahrman Serdarym. İkinci kadet işini sereden Balkan vilayatynyň orunmasary Rihan Elif Merdan ikinci kadet işini seredenini şonu açık kadeti altuylap gidenini Rihan Elif Merdan adıl kadeti bir gahrman arkadamlygynyň boýuna diýip dogry ýerine ýetirmegini haýyş etdik. Siz adıl kadeti bi halkyň hukugyny adalatyny oramaly diýen sözlerimiz hiç dinlemäni. İki dogonum ağlap biz biýigine wasypdyňyz. Biz hiç edemza, biz samsyk dogonum gelin öldürüp diýip ağlap dursa da polisiýa, prokuraturan eden işlerini gorap, bir-birine halka bolup, ak kağıdyň üzerine yalan suwutlamalar ýygnan, ak kağıdy garalap eden suwutnamalar oka, şiýip aşurdurda 20 ýyl, şiýip merede 20 ýyl atdan mahrum etdi. Bu Rihan Elif Merdan diýeniň bu da bir taşşakçy maçeleň ýeri, maçeşek bi. Hakyky maçeşek. Sera hiç altuğla tuğla yukarıdan edip ne edeceklerini bilmeyeni şey gibi yaydan gezdiler. Şılar yağlık binamızları, arkada gahrman Serdarymyz, arkada gahrmanymyz. Şılar yağlık binamızları kafam içip andışen yollaşlara bir gayrat edip bir yol vermeýliň o. Garasız bakı bir taraf devletimiz var, bir gül yağlık, gül pırkılıp duran yağlı. Bir arkada gahrman Serdarym, şılar yağlık yalançı yollaşlara, ey bir utanman vatanymyň önüne, halkyň önüne kafamy andışdylar. Ýaşyl tuğuma taqdim et, arkada gahrman Serdarym. Sen gözüň ağzına andyşyp kafamy içdiler bula. Mesela canım ýanyp aýdyp men näçe ýyllap garaşdym, 5 ýyllap. Şu watanymy, halkymy bir gahrman arkada gahrman Serdarym dedim ýere salmaýyn. Men watan üçin namys edýänim, ähli pagol, yüzü kabul eden pagolun hemmesini aýdyp çykdym. Beýle bir binamys bolmaň, bu gahrman arkada gahrman Serdarymyň alyp barýan siýasatlaryna garşy gitmäň bir ýaşurly gayrat edin. Biz watanymyzy kemsindirmäň diýip gaglap bir näse bar aglap aýtdym. Arkada ähli deş ýolbaşlaryň bu priýomlaryna bardym. Hiç ministrliň birim kabul edenap aşağı kabul edýär. Aýdyp bilen adam aýdýan. Siz hukuky işgärleri näme üçin biýdiňiz, hukumy goraňyz, arkada gahrman Serdarym siýasatyna garşy gidýäňiz, näme üçin biýdiňiz? Bilen döşüňiz bir merdana ýetden eşini ýan, geýýän eşikde näme alamatyňyz bar, şonu bilin diýip aglap aýdanda hiç bir arşkaýym dinleýän adam ýok. Söýgül watanymda. Arkada gahrman Serdarym, dine sen özüň gal, başga adam galmady. Hemme ýalançy bilen arşkaýdan duruşuna yalancı, alıp oturan zahmet katlarım son halalle. Bir direk zahmet kat töläp oturan arkada gahrman Serdarym. Men şuna canım ýakyp aýdýan.
Arkada kahraman serdardan akfitbek bulundan muhoddet ecem göğsümde Kur'an koyvadışık. Şu menin aydiyan vaxtanda yekece yanlış taptım. Şeyhiflerin mallarçık ekaransıktın kadanyan halal akmeti yekece haram taptalı. Ben ömürlük tırnağa basın, ben karşı otel. Adresime 211-1045 Balkan Havas Sehri. Familyanda Şeyhif hocadır değil. Telefon numaram 861 25 52 85 871 25 0730 hayfi yol var zanat bana edimliyanız bana şudattan doğrudan da kaza etmeyecek çıkarap Şeyh'in derine uğratması organ hukuk kadet işgarları kanuna layık getirilen işin üstünden arı şikayet olmayan bir anırsa geçen yol varsa bir yerine halkı var bir yerin götünü oraya arkadalığa mantardan. Şöyle alıp bir kurcuk ya devletimiz ve karası bir taraf devletimize şöyle yol bastırı yol vermeyen bir gayret edelim arkada algarsan terdarım. Bulan eden rahatları biz şeyhiflerin temyamız dargattıra bula. Benim halal rahmetimin özünden derinen gövürüne ahli doğurlan basıp gelinlerimizi kapı paşlarından sevip yaş etmeli çağılarımızı vurup ahli bilke şoförlerimizi yığına basıp aklım ağlamda soğuk gelirsen hikmetlerimiz kadar soğuk olursan bir şaklım ağlamı öyle toğlan kısan sığırımız öyle halal rahmetimizden bir. Buna bir dargattıra bula o bir şey. Son kadet iş sorunsan bir derin Balkan ulayetine berine yukarı kadet 5 vakit namaz gelinimiz var. Balkan ulayetini hocayıp atacağım Berdif Meylis bir Berdif Meylis yine Berdif bana Meylis sağı bula 5 vakit namaz şeyhi batulu korkup senin arzayasın oğlum kovçka bu da ertesi 3. 4. April günü 3 tane 2 yetirken canını kassetti. Onda 2 tane 1-4 sınıfta 1-2 sınıfta yani onda çağır enesi yetim varlar arkada algar mazerdarım. Bir de buna beter kırdılar bula. Zidar yarakta bir semeyen yatırıp bardılar. Şılar yarak haramladılar yol vermeden kata Ayşecan arkada algar mazerdarım. Buna kahraman arkadan işlerine onu silamadır. Yalancı bula. Katı yalancı. Geri ağasını hemmesin yüzüne tüküp verecek. Buna erkeğimde maçeşik. Bir erkek bozut benim erkek şundan yüzüne tüküp verecek. Arkada algar mazerdarım. Şılar yalıp maçlara yol vermedin o. Bir gayret edin. Sen sevgili vatanda kanununa koğramız yok bozulup. Buna ne mesela yazap ya. Utonan ağım gün efirde arkada algatmasyon günün ağına ağlınç yalancı yol başı duvara çakayım. Ne mesela gepliye utonsun o da. Ben şu çıkırdın her bir arkada kahraman terdarım. Şıdatları ben canımlar en sonunu etip verin. Başka çıkargan bulma şiyakta dediğinden götürün. Arkada kahraman terdarım. Sebep bunların eden lazım, burası aklından giyeceğini çıkar yarak da arkadan kahraman terdarım. Bir kahraman arkadanın alıp barayan siyasetlerine katı karşı giden esası yol başları aydın aytacak. Yine baş prokuratörü derine bölüm müdürü devlet Aman Muradov yüz ataşamda bula şey diye 3 yol öldürüptür diye şon diye birine koy vermeli diye maslahat etmeli. Hey arkada serdarım adım öldürün koy verirler mi? Hep aycan sözlerinin bir mani çıkarıp ben akbıla. Vatan oğlunu kasam içip antişerle bula diğer sözlerinin özüne bula. Bir asker yani. O Tanrılı Süleyman mı Balkan olayetinin avurun başlığı. O Gayrat-ı Süleyman açarlı pul tapta bir doğanımda aktif veren ecemim olsa basın. Yani biz bir porlaman. Ne için bir de açarlı pul hükmenler biz iddetik koyuyor ya size. Bu haramlardan, diyarlardan o da baycan. Yüzüme bak bir vaat tuturduk sen. Sonra Cenab-ı İşler boyunca Balkan olayetinin ormanlar, Karlı Sarif, Balti Şeyh'in ekinle uçurgun diyen yerine o var Şeyh bayram alıp var Karlı bilen yani Esen Mehmet durdu ikisi var yol altın uçurgun diyen yerine göv köşotada vezdok pul bilen açar göz deyarlı. Sonra açar göz deyarlı Esen Mehmet durdu polise bölümüne cevap nerede açar deyip emin permana cana gibi. Bu da başlık şotayda gördüm şotayda pul vardır diye ikiden bağ diye telefon açıp o ilimde dinle o diye Karlı çağırım ey haram da yanında kimin durduğunu biliyor mu diye bir. Ona bayram şeyhi yok.
Polyanı ikinin ayağına kumaka uyalamın eni. Çatma karşıyım. Ona bu onun mesleğini muntun garlı çağırıp ezilme durdu 2 yıl. Bayram bayram mena seni vuramak, seni beni vuramak. Adadan ait götünüzsün jühünü tırıya oklap diye gümün çeker diye garlı çağırı. Alisan ormasa cenayetmem. O haramlardan diyaz ödüm öğren bana. Haram. Ahli şeyhiflen germegine katnaşan, orgun hukkadet işgarlarını dönüyen. Şeyhiflen kadanyan halal zahmetinden mallat yekece haram taptalar. Vatanımın kahraman arkada serdarıma döydülerine gayrat etmez akıldan çıkan adam bir yerine yetirmeyen bir haşet yani. Bu sevgili vatanımda kemsip yaşatım gene haramladılar için. Ya buradan etmeyecekler vatanımızdan satarsa arkada serdarımızlar. Yalancı olmazdan hem yalancıdan hem açık ya. Men şolardı giyeceğini fikirlen yatamak kellerini isteyen olup. İyiyenim, içiyenim, nile ediyenim bilemek. Her adamım kaygılı fikirlen. Şu haramlardan eden rahatlar için. Arkada alga kımaterdarım. Şimdi ben aydiyanatım bir ciyeke yalan söz taptalı. Men ömürlük bakın, men karaşuva tünöyümde. Geliversin aydi yol başı. Yani ahli şeyhifden derinine katlaşan oğlum hukaret eşyarı bizim dövüşün yaptığı merdaniyetlerin eşini giyen eşini ne alamatını bilmeyen hayvanla tedel gayretin olur. Onun ne mahtaktan takı vermeli. Ahli Türkmenistan karası bakıcılar Türkmenistan devletinde pagonu tören yol başları diyor. Sizin gayret edin. Giyen eşinize vatanın namusu var. Vatanın hakkı yoktan söylemek, vatanın hakkı yoktan kulluk etmek. Kahraman arkada kahraman serde önemli ödep kanun adalet var. Gayrat edin bir sen dağıtıp yıktılı o şey. Utonco Şeyhi Hoca Turtun taşına bir yerlep garlı çağırın eli var. 7. adel polis adasının 24 başında koydular. Utonç bay 3 rapor gelmede kahraman arkadan partnerden 3 rapor Şeyhi'de sen yazıp koşuyor gadık elası çıkarga tapman. Biz ne edeceğimiz bilen yapıldı o şey. Biz yaşayışımız utordu, kaygı aladılı 14 çağrıda yetim alan. O 2 doğun ağırdı, 2 de ağırla botu. Biz ne hil yaşamalı o bu haramlardan derdinden yağa. Bu utoncu geçip böyle hakları. Arkada kahraman serdarımı gayrat edip kanun hesabına adaleti koyup vermesi yani haşet yani. Şeyteni işim bir bela çıkarga tapman. Yedini işmeşler karastım 5 yıllar vatanımı halkımı akrıma arkada yüzün salman yere salman namzet 5 yıl oturdum sadece için o. Bir gayratlar için var ne emesin de ağaçlar arkada akrıma derdarım. Utoncu yok. Ya orgun hukkale deşeri bir inan yalgı bir halkı var. Birine halkı var öğrenine edenlet böyle bula. Birinin oraya da bula. Vatanın uygunlu halkımın kafamız andişta bulan belen sözü yok. Yalancı yolbaşların hemmeden çıkar arkada kahraman derdarım. Bir mutfağı yolbaşlara Talip. kafimde şibeye rastı geçen işim için. Bir mutfağı verseniz gördüğünüz mü vatan dönüğü neredeken? Hakiki vatan dönükleri yurdun içindeken vatandaşlar gördünüz değil mi? Vazifesinden hıyanatçılıklı peydalan yana hain değil diye. Hıyanatçılıklı peydalanmak deyip hain sözünden geliyor şol. Yani yurdun içinde vatan dönükleri. Yani şu adamlar bize inanan son. Bize şular yalak galasovaya uğradı ya. Bizlerden çünkü yamanlık görmeceğini biliyor. Bizlerin yaman niyet bilen çıkmadığımızı biliyorlar. Yani şular yalak oğlanlara min haseret Alişerlen Abdullah bunun kulörüm akidenlerini hamana dağda oturan bir teröristi tutup alıp giden yaladı valkit yalar Türkmenistan'a. Şeydi valkit yalar şu meyna Türkmenistan'a hak hukuk adalet talep etsen karşılığı şunu yalak olmalı mı? Ha? Ve bunu başka devletlerim gollav veriyor her neyme sebepten hem olsa. Başka devlet diyelim hem olan bir diktatör da gollav veriyor. Şulu olan çıkarsa Birleşen Milletler Programması bilen yüz tutuldu. Bularım kömek etmedi ara. Bularım kömek etmedi ara. Yaşılın diye adını. Nuri. Bizi triyek oklar dediler gördün mü? Politsiyalar triyek oklar bakar sen gördün mü?
Organ işlerler bir tutor diýdiler. Bak iňe saat külçowy olsa yani ne awurun işleri bilen prokuraturan işleri bir-birinin götünü yapýar. Bolly. Netijede bolan halka bolýar. Hey wara Gurwan Gulu bilen Serdar wara öz iş yerlerini kontrol etse de bolýar. O şonuň zulmy halka gelmese de bolýar o. Halk gowy ýaşaýar şonu da. Şonuň öz zulmy wara iş yerlerini. Bir aydan beri ýanky ýaşuly maňa jaň etýär. Ýaşulyň wara ýatan wagtyny görem okmaýyn şoň. Giýje uny jaň etýär. Ay derdin aýtýar içi wara ýaşulyň dertlemtirde 14 sanak çagy ýetim galy. 14 sanak gözüňize getirin watandaşlar. Türmede oturýarlar. 14 sanak çagy hosarsyz galy. Prosto 14 çagy o azat däl ola. Yaman ýagdaý kyn watandaşlar, adalatsızlıklar köpelip barýar. Halk görýärmi gelip bir ýerden eşitipdir talep diýip prezident diňleýär, prezident görýär zat diýse hemme kimini bir ses uratýar, bir prezidentimiz eşitdir zat diýär. Menim mesele däl ýaşuly diýdim, elimden gelen erde el şuňun bitýän bolsa men edäjek problema däl diýdim. Bir ýyldan beri öýümni diýip 7-nji ýyl garagylar. Bir ýylla köşke gidipdirler o. Şu wagt ýaşulyň Aşgabatda da post var, suraty dur ýaşulyň, göýüren oklar Aşgabatda. Dar şu wagt şu sluçydan soň mesaýdyn, ýene dädir öýüne 7-nji ýyl durar. Giýje uny garagylar, çykmaly ruhsat beren oklar öýünden. Bar prezidentiň barýan ýerine, meselem prezident Balkanada barsa, gün öýüniň öňüne maşin gelip durýar. Ýaşulyň öýünden çykaran oklar. İnternetden kesýärler. Wapşe internet gürleşip bolan ok ýaşuly bilen. Siz wara ol ýaşuly arkada zat ýa-da siz onu seyretmäňiz watandaşlar, ol adam bir alajy ýok başga görýän Türkmenistana gün şeýle görüp bolýar adamlar. Oňa gat görmeliler o. Näme etjek 2 sany hosar türmede otyr. Bu arkadaky serdarym diýen üçin hem gat görjekmisiňiz? Bolýar diýsin näme diýende näme prezident. Bütün maskalasy da gatdyra o. O maskalasy türmede otyr o watandaşlar. Bize ansada o diýme o. Pol hem dengarın çöktür. Без выходного положения, да вара otyr o şolar. Без выходного положения oturan soň şu çykyp şu atdyr aýdy wara. Nämesin ki maýsyn başka? Maňa aýtmasyn, Nur aýtmasyn, dinleýän ýok ýurtda şoň arzyny, zaten dinleýän ýok. 20 ýyl berdiler diýär, 20 ýyl adam. Ýok, Jon, pamyha berýän, bratanya, öçürä mikrofonuny. 20 ýyl srok beripdirler. Bir adama, 2 sany adama. Näçe sanak şeýle bir adam rotyr watandaşlar türmede bilýänmi? Näçe sanak bir adam rotyr? Hayran galym, gara. Mene aýtmana sözüm ýok, dogry aýtsam. Aýyň wara Kaçam Keret halkyň ýanyna durup bir arajyk bular paltalaýatda bilýärmi Türkmen wasy. Şondan çekinýärdiler bolýan soň Türkmen wasyň ölümine ýetdiler da bular Gurban Gullahyň ölümine ýetdiler bolýan halk hosarsyz garly. Hakykatdan hem halk hosarsyz garlyk watandaşlar. Çünkü bir Türkmen wasy bir adamy diýär da aram bular bir paltalaýady hatda diýär da. Ay prokuroryň çagasyny degmez. Organ kadegmez diýip bular eden edip görler bular zat diýip gün ýynaklar da ýa-da şu daftary. Hani terdaryň ýa Gurban Gullahyň şimdi oturan görýärmi ýok? Ýok watandaşlar. Şu meni goran diýär, ejen halk öldürüň diýär o. Men söýdüm. Meni goran ýeter ki diýär o. Men hayran galýan o bular ýaly. Yine 5 minut bolsa 5 minut zat bar. Ýaşulyň göwüni galmasam edelle da kansa wara. Hawa. İçinden halal süýdemen. Watan haqqylykdan söýýän. Watan haqqylykdan gulluk edýän. Gahrman arkada gahrman serdarym ynamly öde kanun sanan adalet goýan ýol başlaýar men gadymda. Kim bilse şey arkada gahman serdarym siýasatyna garşy diýen ýol başladyrsynız siz. Ona men ondan aýdýan size. Watana bolan söýüňiz bolsun, watan arkada gahman serdarym şeýhiperin derine ona gatnaşan organ KD işgärleri. Ine Balkan Vilayet Prokuraturynyň Jenaýat işleri oýunçy Ornaz Aliýew maksat Balkan Vilayet polisiýanyň Jenaýat işleri garlyp çağırdyň. Prokuraturynyň prokuraturasynyň edarasynda başlygynyň kabinetinde yüz sataşamda Tağan Mehmedow, prokuraturynyň prokurory ikisini siýlemany papkasyny alyp çıkıp gidýänçe bölünmenden aýryp gözläp çykýanda gatlygyna süldürdim.
Alif maksadı yüzlenip, Alif maksat. Sen kakrıma arkadamı anamını ödep bana pullun açar çıkarıp verin. Men bolýa sen dogurdan edeni men de jenayetin ahyryna çel açardan pul tapyp berýän men sana da kazyn diýip beren sözüne tapyp berilen sözüne tapylmany. Giýýän eşiginde näme alamatyň badyny men haramlady. Soň aýallygyny maňul aýallygyny nur berýär akdyp ýörsen dogurdan edeni etmän de kaza edip beren. İki dogurum getirýärler, getirip diýeni iki dogurum aglap ejek bir aýallygyn bir edem wagtslady. Näçe aýdýar dinleýän akla biz ýöne urup öldürip barýar bula diýdi. Ýygyna gidi Alif maksat size öwredilmedim diýip bara iki dogurmady da aýallygyn gözüňde bir haramladan etip berýärdiň we arkada rahmat ederim. Bu tonjo bu Alif maksat diýeni biçmeli maçeşeri. Maçeşeri maw goýunyň içini ýüküň götürýär. Maçjol. Garly Şarif we udu maçy. Maçyň da maçjol. O ýerden o Orad Muhammed Berdi Muhammed ba prokuror çykdylar etrafyny. O 16 ýyl çalmaly ba serwederi mektepden alqalyp onu aşawada aktyp gorkulyp soň bärde mamalaryna aktyp gorkulyp onu gördüm etdirip 16 ýyl polisiýa agzyna getirene döwlan awru getirene ylgap gelip aýallygym altına guzoklap biri meni gorkulyp gördüm etdirdiler diýip aglady. O ýerine polisiýa mörüne var, kakasynyň ýanyna var ya, kaka diýen meni gorkup gördüm etdirdiler, men göremek diýe. O Oraz Berdi Muhammed o Sar Helewa prokuror tuluşdy. Maçeşek. O aňa kabinet akdakan ýene gorkup şyhyp altyň öňünde gördüm etdirýär. Şowa şyhyp altyň öňünde on näşula futgally. Opşy biz dargatdyr arkadaşlar bilen etip beren wagtlar biziň aklymyz syganat arkada rahmat ederim. Buların eden ladı boş, bizim içimizden çıkmaya, bula kanxor bula. Kanxorun duğa, bula ne vatanını öndürür bula. Ne halkımızı öndürür, min yarakları. Hiç yalançı adamdan himmela çıkar, arkada rahmat ederim. Gayrat edip, bizim iş arı şikayetim, kanun esasını adalatı koyup verin. Sizden luhaş ediyorum. Arkada rahmat ederim. Bir neçe arda yazdım, arkada ederim. Hiç yitirilen aktı. Aşağındaki yalancı olması iyisine cevap veriyor, hakimlik cevap veriyor, prokuratura cevap veriyor. Bu tonzo, değişti olmasından ağırını kavul edişiklerine olur, ne diyorsun? Beyitmeyin o bir. Arkada sevdamın siyasetine karşı gitmeyin. Bizim hukukumuz olacak böyle sevgili vatandaş. Beyitmeyin, yaşlı, ne yapayım biz bir kemikten sevgili vatandaş, bir nece düştüm. Hiç netice yok. Toncu yok bula. Kafamız andıştılar abi. Halk vatanın uğruna, halkın uğruna. Kahraman arkadan bunlar yargı toğunda takdim edip vatanıma, halkıma, belin terketi başçıma kulluğu ediyorum. Kafamız andıştılar bula. Sizler yalançı olmuşlar. Biz yol vermeden gayret et arkada mazerdarım. Men giyeceğini yatamak, 5 yıl oldu. Elim bir iyice baranak. Yatan çöpü kaldıramak. Giyeceğini gayret ben ne azap diyorum. Men opşu bir ýagdaýa çydamak, ýarylsyz galma. Bir imany udan uzdanyla öýdany edeni etip, meni mäz edeni iş üçin men de gaýym menen başçak bolup neme derler, anam benim biýuna başçak bolurlar bular. Bular elinden gelmejek zat ýok bular. Täp kanunyň garşyna giden bular näme watan döwle bolýar. Işden orman, edin arkadaşym diýip arkadan işden bolýar berýän benim televiziýadyna ýören bular wujdansy bizim watanymyzdan satar arkadaşlar. Gayrat et bir wagtda video kabul etme gaýet edýär. Telefon nomerim 61 25 52 85 71 25 033 Ýaşan ýerimem 211 1345 Şeýhim Bolsadurdy. Kimge ýol başçy gelibermer gafymdan. Ýön eçesine tüýdüm halan emen. Watan naklykdy, watan naklykdan guruluk edýän. Ahyrma arkadan da anam öde kanun esasında adaleti koyan yol başkanın arkadan sevdar. Burada meni bir namatma hiç artça görmüyor bula. Bula bir namaz. Prosto bulur yaraktı. Selamun aleyküm. Men birazcık işirak son cevap verecek. Aman sevdarım. Biz Balkan olay, yerine gitip batika Balkan olayından arda katım tutacak olamazdı. Sonra etilmemme kim alıp var ya derine öden etilmemme edip durdu diyemizde o haramlarda dedi vurup adamdan boyunu biyuna adamlar basya deyip
hiç gaýdy etmediler. Soň biz Aşgabatdan 2 tane advokat turupdyk. Eşdiňizmi? Nuri eşdiňmi näme diýdi? Nuri. Alo. Hawa eşdik. Adam urdurup boynu alır ya diye görýän vatandaşlar. Täden goýun, täden diňleýän vatandaşlar. Sereden advokat tutjak bolamda, advokat ya iş boynu almadı diye. Sebäbi diye ol adam urdurup diye boynu alır ya diye. Görýän vatandaşlar. Pakazanya hasaplanan o kanun esasyna, konstitusiýaň esasyna urulup birini urup zastavit edip pakazanya alyp bilmersiň. Pod воздействием физическим. Arkadaşlar, kahraman serdarım. Biz Balkan olay, derine gitip batyka Balkan olaydan advokatını tutuşak bolamızda sonra esilmemme kim alıp bara derine öden esilmemme durdu diýemizde o haramzada dedi urup adamdan boynu biýün adamlar basýa diýip hiç gaýdy etmediler. Soň biz Aşgabatdan 2 tane advokat turupdyk. Advokatlığımdan kızlar öde travynyň posundan geçirmeyeni Balkan polisiýasy prokurator öňünden çykyp izine kawdular kösep advokatlığımdy. Soň ertesi gelip advokatlar täzen gelip kızlara da tam polisiýa bölümine geldiler. Sonra dogurlyň äkirini dinläp aýdanlatdyr, dogry bolsa da advokatlar hiç dinleýän polisiýa, prokuratura kadet işler bağımsızlıkla diýen olar siýle hormat doýok advokatlar opşy. Var arkada kahraman serdarym şonu kızlara getiren polisiýa bölümine advokatlaryň ýanyna 2 dogan çagyrany polisiýanyň sözçüsü Murat 2 dogan bilip Aşgabatdan nähli urulanyň ýadyna düşýän diýip gorkup haýwat atyp çotady atkal etmediýärlige diýip yalan tutnamalar ýygnaýarlar. Bu gorkup Aşgabatda urullar bir Merdan Muhammed Muradov İçerişte müdürün başuvat, Aşgabat polisiýanyň şäher başlygy boldy. Ornmasar Ali Tuwakov. Döwlet Aras Serdar 4 güli Döwlet Aman Muratov baş prokuraturydaky deriniň bölüm gözüniň oturup 6 sany amonurdur ya. Ýene agam bilen agla bir edem wagtda ýene kiçinim şyhmeli alyp ulaga murdurup ýaly otady gözüniň arna oturup bir etip gören zatlar haramdanyň bolar ýalykda arkada kahraman serdarym edýän zatlary. 2 doganın yalaňaçlar namysyny diýjek bolýar, bir namys haramlady. Bu badjinski näger insanyň men janyny paltalap öldüm, dogry jok bolup şoň üçin. Arkada serdarym gayrat etdiň hukuklaryny gorap bermeden başga çykalgamyz ýok. Bizim biz jem 10 oğlan 6 oğlan 4 bir bolup bizim namysyny ölmesek başga çykalgamyz ýok. Diňe bolly. Namysyny ölmeli söýgüli watanymyzy hukuklaryny gorap bilmejek bolsak, diňe şunu kırılıp tutmalı oluyor. Bu Badjinski'nin maç eşeklerini gayrat et, arkada ağzlardan biz kol oynatmayacak bolun, gayrat edin, sizden ulukaş ediyaz. Biz nümdöbür radi. Arkada kahraman serdarım, yerine döwürüne polisiýanyň bölümünün, yerine bölümüne şyhyp aşyrdyr, boyun alma çağalaryny, ýaş etmek çağalaryny maşgalaryny gözüniň ardyna urup, horlap, boyun aldyrdylar tükem esasynda. Aşyrdyr gözüniň ardyna. Ýaş etmek çağasy var, 10 sınıfda okuyan aşyrdyr çağım ödü yalaňaçlar jyn sonu bolan tok tutup orazyp berdim Muhammed. Esen Mehmet durdu, urup bu çağany emnamyna gök saldylar. Men balnisadan geçirdim. Balnisadan geçiren kagyň polisiýa elimden gaňryp alyp gayrat et biz bitmedi diýip ýalvar butonma biz bulan etmedik işi ýok bu haramzadalar. Bu Esen Mehmet durdu agamy aşyrdyr 220 toga tutýar. Polisiýa bölüminde. Tarap inim gawum sagaman turduňmy ýa ýatýňmy? Toga tutýar diýdi, gördüňmi Nurişka? Men aýdyşym ýaly watandaşlar, inäsde Allah Taala gözü görükedi otyr. Bu ýaşly men öýde çykdy. 10-njy klas gyzy diýe tok tutup ýalaňaçladylar diýe boyun aldyrjak bolup gördüňmi watandaşlar? Näle pitkalar etip gör haramzadalar. O amonlar urdurup balniçeden geçirdim diye vatandaşlar 10-njy klasda okuyan çağan tendine şirket bağdığını balniçeden geçirdim diye haramzada organ işgalini edýän zadyny görýän vatandaşlar. Kim o bular haramzadalar şuraya zat edip böler o?
Nuraga son var şu efiriň şu bölüni ma oklay da kesse bolýarmy? Häzir ýene 3 minutlyk bir moment bar. Onu goýuly tutorial alnasyň ha. 3 minut ýene. Böyle. Arkada gatnaşan organ hukuk kadet işgärleri arkamızda arkada hilemadık imani udan vicdansızlar kanun saýlama kanunun aslı vatan önüge edil arkadamynyň koyun wezipelerini dogry ýerine ýetirmän işlerini oňorman wezipelerine hyýanat peýdalanıp başga huknama bolmasazdan gelinimin ölümine sebäp bolan 80 manat bilen 3 halkar atşaryny ortadan aýryp iki doğurma sütünmarını edip büyüğünü azatlıktan mahrum edenini, vatanını önüne, halkını önüne, kahraman arkadamının gözünün anı yaşıl toğulma tağzim edip, vatanımı, halkıma belen serkerde başlayma kuruluğu ediyarını, kasam etçen, yalancı olmuşlar, anı aytacak. İçeri işler ministri olan Şakif'in esasını yakarıyor başları aytacak. Orun masal içeri işlerde müdürlüğün başlığı devlet Merdan Muhammed Muradov. Orun masal Alik Tuwakov. Müdürlüğün avurlar Serdar Ara 4 gri maksat. Balkan vilayetinin polisyan başlığı Abayev Yaz Murad. Cenayet işlerinin orun masalı Qarlı Çağrı. Avurun başlığı Tanger Uli Süleyman. Avurun orun masalı Esker Anna Durdu. Avuru işgär devlet patan. Hacif Khan avuru işgäri. Balkıllara da Trav'nın polisyanın müdürü Atabayev Perman. Cenayet işler boyunca Musaev Merdan. Avurun başlığı Esen Mehmedov Durdu. Baş prokuraturan başlığı minister olan Batır Atayip Tağanoviç. On imamdar işgärleri. Baş prokuraturan Derneğin başlığı Devlet Aman Muradov. Balkan vilayetinin prokuroru Kakazan Aman Muradov. Cenayet işler boyunca ormanları Alimov Maksat. Prokuror sürücüleri Berdiyev Meylis, Hocaev Atacan, Serdar Oraz Berdi Muhammed. Balkan vilayetinin kadetinin başlığı Güç Murat Çarif, onun ormanları Tağan Mehmedov, ikinci ormanları Khan Yellis Merdan. Arkada kahraman Serdar, bula kahraman arkada alıp barayan siyasatlarına karşı giden vatanını öyle, bula terörist. Bir imani udan vicdansızı bizim vatanımızdan satar. Arkada kahraman Serdar, şulan hiç geri pagon oturmayan hukukları yok, şu haramlardılar. Bunlar ecelerinin, vezipeler için ecelerinin bir yüne basmanı hiç tartışa görmeye. Arkada kahraman Serdar'ım. Meniş akloktan çıkan sözlerimi bir dinlep, gayrat edip, bir kanun esasında kepiylendir hukuklarımı qorat vermem diye. Hak hukuklarımı sebep, kemtidirli sebepli. Başka çıkarga tapma, bizim başka çıkargamızı bu ayakta düzenlerimizi karşımı doğru yetirmenizi sizden kaş edeceğim. Arkada Serdar'ım. Kanun esasında adalet yerini tapar. Gayrat et, arkada kahraman Serdar'ım. Şihifler yüz kabul etmek, yine bir de kaş edeceğim. Nomerimi ettim 61-25 50-85 71-25. Bolly, tordy. Görüşüňiz ýaly vatandaşlar, pitkalar dowam edip gelýär Türkmenistanyň öňünden bäri we pitka edýän hukuk goraýjy organyň işgärlerini hiç kilik çäre görenoklar. Öňüm aýdyşym ýaly Gurbanguly, Serdar bularyň arkasyny ýapyp otyr. Hani görerse dördüncünüm ýygnak bar. Näme bolarka geçen eden jinayetçiler barada, prokuror barada. Onlar kaziyalan kılar. Näle çäre görürlerkä? Döňjüň ýygnakda biler sonra ýygnakdan sonra. Horoz hem yerde deňeýre görýän vatandaşlar. Biz şuna çenni Mar vilayetde, Balkan, Lewakda, Aşgabatda, Balkanda şunýalar. Hem yer bir adamlar. Mert olunur tapılarım karay talip näli bir mert olunur galandyrlay badyrlay ya. Bar. Yankı ýaşulýalak. Yankı ýaşulýalak ejir çekenler bar sistemada. Rejimden zatdan doğun garnaşlar bar, zatlar var. Şol adamlar çyksa ýetiyor nuri. Käne olar ýalak. Yurtda üçün bir ejir çeken ho. Yurtda üçün bir ejir çeken. Halis ýöne ýadydy halk. Şunu ya Serdar'ın özü etmeli ya da halk etmeli. İkisinden birden ne? Serdar öder mi kabızatları? Öder mi kabı? Menara. Yine seyret içeri işlerine başlanı oyuyorum. Ara içeri işlerine var şunu ya kemçilik. İçeri işleri birim prokuraturan işlerleri.
Doğan garnaşlarınam yol açıptır. Gurban gulu. Indi yegenler zatlar arkayn çıkıp gidip bilýär ýurtdan. Näme üçinki? Kaçma, tayyar Aşgabatyň nemesineme käbir köçelerine sen çağırın 18'ine çenne diye yap başlattırlar. Niyazov köçü, Atamrat Niyazov köçü, şu neme taýynyp görýär diye bir taraply 30 ýyllygyna döz işler geçirilýär. Aylap düretmen kanı. Ay bolýar da 590 adam otyr ýanky Twitter akkauntda Kader Sevimli girip şu taýda bir repost etseňiz Alişer Abdullah üçin hiç gelip kyn bolmaz da bilýärmi ýagny nälisem kan bir fake account açda oglanlar üçin bir 10-15 minut wagtdan aýyrsaňyz gaty boljak. Paýşe diýe aýaly çağlary günne gelip ağlaýarlar, daret diýerler, ne vatandaşlar berediňde. Kader Sevimli. Giringde var 90 like var. Şoňa bir basaň da bir like. Twitter näme şu pırlajenýän ady X şu. Ýöň Twitter'de X. O taýda näme üçin Twitter diýilýär vatandaşlar? Twitter'da günümül şoňa jogapkär adamlaryň özüniň şahsy hasaplary bar we siz şu taýda ýazýaňyz, etiketleýäňiz bolan şol görüp bilýärler. Şondan diýilýär ol. Şolary eşitdirmeň usuly Twitter. Şoň üçin Twitter'dan birazjyk like edin, repost edin diýilýär. Twitter'ın ulan Türkmenistanyň arasynda ýok bilen tagam. Birinkiler köplenç ya Instagram'da ýa-da TikTok'da Twitter kan ulan oklar da. Neyse olarny ederler dip umid edýäs bolan. Çıkalgan ýerde adamlar han bir çıkalgan gurun edeliňler bu taýdanny ol şeýle bolupdyr, bul beýle bolupdyr. Eşitýäňiz, görýäňiz we şu bela uçramak ähtimallygy iň köp Türkmenistanlarda bar. Ýani Türkmenistanyň içinde ýaşaýanlarda bar. Düýünmi şuň azatlygy çıkypdyr bir sanak bir ýylleş daşurutdan pul gazanypdyr, jaý alypdyr, maşina alypdyr, soň biznes açypdyr. Innem işini ýöredip bilmän yapıp da sorurda çıkacak bolýar çıkıban bilen ok. Biz şunu 3 ýyl 4 ýyl aýtdykmy aýtmadykmy adamlar? Erkekçe boynuňyzy alyň da. 3 ýyl 4 ýyl aýtdyk biz o şu iş eklenjiň çäre däldigini ýurdu dötmelligini aýdypdyk. Siz henizem köpüňiz bar jaý alsam, maşina alsam, hawon soň ýere gitjek. Hani bada jaýyňyzdan bar, maşinaňyzdan bar, hawon ýere gitjek bolsa. Siz bir biznes etjek bolsaň bilmeýäňiz. Çünkü adam yok. Yani adam bolmaly. Iň gymmatly kapital adam. Adam yok. Sen magazin açarsın ýöne klient yok. Manysy barmy? Ya halk var, halkda pul yok. Sen eşik satsan eşiň alma adamda pul yok. Magazinda produktlar alybilen oklar bol bolany näme bolsa magazinda produktlar. Bol bolanyň manysy barmy eger adamlarda pul yok bolsa? Gözüňize getirin, özüňizden bir iş ýer açdyňyz we siz aylap bilmeýäňiz ki abaroduňyz köp bolmaly, şo siz şo arendany yapmaly, aýlyk yapmaly, işgär tutarsyňyz oňa aýlyk bermeli. Adam yok, adamlaryň bar adamlaryň elinde pul yok. Yani o çıkalga däl o adamlar men size aýdyn. Maşin edinen olmaňyz ýa jaý edinen olmaňyz ol çäre däl o. Ay men bir maşin edinsem, jaý edinsem, ondan soň ýaşap bilen o ýene sen şo zatlar satýaň da ýene daşaruda çykýan bar. Birazcık oýlanaýyn o biz şu zatlar 3 ýyl 4 ýyl aýdyp başladyk. Öň görmeseň de adamlar öňüňizi görmeseňiz kösenersiňiz. Siz daşarurtda pul gazanyp siz Türkmenistana jaý almak bilen, maşina almak bilen başagy bolup ýören wagtyňyz men şo ýurtdaky jaýymy, maşinamy satmak bilen başagy bolup gördüm. Bilýäňizmi şonu? Çünkü men öňüm görüp oturýaryn. Muň üçin birazjyk ykdysadyet, siýasata düşünseňiz ýetdik şo. Men düşündüm, bu idiş gowy idiş däl, bu intam gowy idiş däl we şunlaryňyz siz meseleden gowunňyz şunlaryňyz. Şunlaryňyzdan gowunňyz egerdem otursaňyz, eger hiç ýere herekete geçmeseňiz, şunlaryňyzdan gowunňyz, şunlaryňyz gözlersiňiz meseleden. Mundan has erbet satlar. Kelläňize gelip biljek iň erbet senariýany düzüm kelläňizde şolam bolar. Bolmaz diýmän, bolar şolar, şo taýda.
Eger siz boluşuňuz yani siyasata goşulanmak, ay men öz durmuşum bilen, öz eklenjim bilen, öz eklenjiňi de oňort bilmeýäňiz men size aýdaýyn. Oňort bilmeýäňiz. Buň üçin palçy bolmak gerek. Ýa-da o adamlara birazjyk bar, ykdysadyýet bilimiň bolmaly, birazjyk siyasata düşünmeli, nire bar ýa-da düşünmeli. Siz geljekde şu düşüneňizse Aşgabat'a gitmegem ullukan bagyt bolar size. Men size aýdaýyn. Sizin tek öz welaýatyňyzdan çykmakaňyz Aşgabat'a gitmek üçin şu Türkiýe wiza alşyňyz ýalak. Ba maňa ruhsat çykdy diýip begenip Aşgabat'a gidip işimi bitirip bilýän diýip begenersiňiz. Şo derejäge getirýärler. Otursaňyz oturuberýäňiz, şoňa da uýgunlaşýaňyz men size aýdaýyn. Şoňa da öwrenşýäňiz hem. Nämelere öwrenşmedik ki biz? Nämelere öwrenşmedik ýani? Maşynyň reňkine öwrenşdiňiz o siz o maşynyň reňkine hemme kişi ak bolmaly ýerlerinde şoňa öwrenşdiňiz o onuň beýleki zatlary gurruna metjekkä bara. Öwrenşip oturýarsyňyz, näme gadagançylyk goýsalar öwrenşip oturýarsyňyz. Benzini gıtajaramman öwrenşip oturýarsyňyz. O 2 kilometr durup benzin almagyna namys edeňiz okmaý o. Dünýäniň 4-nji, 5-nji neft we gaza baý döwletiň halky bolup näçe saatlap benzine garaşýaňyz, näçe saatlap toğuňyz ýok öňüzde. Bir ne ýamanlygyny aýdýatmaý, meňe toğum kesilen ok. Maşynym ma bolsa zapravkada doly gallanjada. Bir mundam garaşam ok, baramda boş şok, kaçan bardan boş dur. Siz közenýäňiz, biz sizin üçin edýär, siz hem ýalňyş düşünen bolýaňyzmy? Ya samsyklan gepine giden bolýaňyzmy? Ay bular watan dönemiş, nämemiş bulara goşulsaň näme bolýarmış? A onuň gurbany boly size güldürýärmi, sizi bagtly ýaşatýarmyň soň? Bize goşulmanyňyz bilen. Ya Serdar bu görkezýär, ya men has Serdara ýüzlenýär, bir aç görgüli Türkmenistanyň içinden ýanky ýaşuly. Bir aç olam şoňa ýüzlenýär. Nämesin görgüli, daşyna äjitmäjitler doly iýjek bolup duran. Awuryň işýärler diýe, prokuraturaň işýärler diýe, polisiýaň işýärler diýe töhmet atyp o 10-njy klas gyz aýno tower driversyň 220 bol, tow ýalaňaçlap. Inha nähile kereket edýärler. Siz bolun hiniden mara wyjdan, merhemet görkeden bolup oturýarsyňyz bara. Özüňiz şolar bilen bile ýaşap bile demalýaňyz şu howada. Mene demaljakka şolar bilen bara. Ya olun kislorodny kesjek, ýa-da mekin kes aýtynlar bara. İkisinden biri bolsun. Ýöne deň aljakka şolar bilen kislorody. O nähil bolýar? Bir güne adamnyň üstüne ýükläp, urup, ýenjip, türmäge basyp, öldürüp, o bir gelinmiş ol, sen şey ders beýders diýipdir onu, olam çağır yetim alıpdyr. 3 çüýşan işdi bilemok, okus işdimi? Şu käwir dinduklar var da ýurdumyz asuda asman eýleň beýleň diýe bolan. Şu ýer ýüzünde da, şu ýer şarda uruş hemme ýurt parahatçylyk bolup, o Marsda da bir ýyllar çaklaşyp gördüm diýermika diýen, o ýene Marsda ýyllar çaklaşyp nemedip ýurdumyz asuda diýermika diýen bar. Şo derejede güňe adamlar gaterbat. O uruş diýilsek, man şu Ukraina bilen Russiýa uruşupdyr, o Palestina bilen beýleki ýurtlarda uruş ýok. Asuda asmanymyz var. 2 sany ýurt uruşupdyr, biz hem şo näme salýaňyz, şo biziň ýurtda uruş ýok eken ýöne serediň bolup geçýän atlar. Ýurdun halkyň ýarty daşary ýurtda gul deýin işläp ber. Integam şu daşary ýurtlara gaýdyp işläp berenler, şu wagt ýurdun nemesini ekonomikadan azyk hojalygyny ekläp saklap şolar dirap durmka diýen. Asl bolmasa bu ýurdudan göý daşyna çykmasa bu wagtda çelmoj ölüp diýmem bu da mümkin. Salam aleykum. Talip Nuranna sizi işinizde ulustillik. Bu ara doğunun siken küyürüp tokumlan derdinden mara. Halk vara dımgıynal yaray. Şu aşakda bir ýerde de haýsy döwletde ýurtda işleýän millet, daşary ýurtda işleýän millet ýok diýe. Bar, hemme ýurtda da bar daşary ýurtda. Meselem
Özbekistanyň halkam daşary ýurtda işleýär, Täjikistanyňklarym işleýär. Ýöne olaryň halky 30 milyon, 40 milyon, o 40 milyon 2 milyon daşary ýurtda işläp ýör. O biziň ýarymy daşary ýurtda, ýarymydan köp bolma mümkin şu statistik boýunça. O bolmada alır ýalak o. Sesin ýap, Talip, sesin ýap. Ondan ýene Özbekle gelip işleýär. Türkmenistan'da ne Daş Uzulat, Leva Pelayet gidip bara Özbekistan'da işläp. Hawun Özbekistana da geçip işläp başla, Täjikistanda işläp dururlar ama. 340 milyon adam yaşlıyor Amerika'da. Şunca gördüm. 4%, 4.2% işsizlik probleması var. 4%. Şun yerden gittim. Foodbank diye bir yer var. Karoçi şu tayda yeter yetmez maşgalalara produktlar paylayalar. Barıp şu tayını gördüm. Futbolkalar paylayalar. Şampun hiç de soran oklar dokument barayan utanmalılar dar etmeli içine Müslüman doğanlar var ekan. Bardım gurulöştüm dar ettim. Bir video çekelliydik var maslahatlaşıp eder. Şu tayik barıp gurködeýin ne hakykatdan hayt takabat näle edilýär. Bir görsünler de adamlar yalandan ol televizorda çıkıp çağırır gaçlarını alıp. Olar ýaly gediren o hayır takabat. Hükümet tarafından sponsorlarım var. Sponsorlarım avialiniyalar, käbir zatlar. Nerden gelýär şu ses? Hayran galyma vatandaşlar. 5 milyon halkymız var. Ne kömek edýärler? Yeter yetmezlere jay berýär diýip ağlaýarlar. Jay beren oklar. Adam öldürýärler. Hemme haramçylyk bar şularda adama bir azyňa pida bermeýärler, bir gramy. Gurulanyda diýär arkadamyz diýär, ehtiyar diýär. Adamlar söz götürdüler ya. Vatandaş ne düşünmeýänem mara. Täze TikTok açdyma. Täze TikTok açdym vatandaşlar. Wallahi uje 407 SMS adamlaryň ýazan SMS'i. 400'e her kimin derdi var. Uje 400'e bir täzelikde açmadymy Nuri? Wow. Uje 400'e etdi vatandaşlar. Prosta pikirleriň Telegramda gurulajygym däl. Tan tajagy ýok adamlaryň. Jogap ýetişe berip ýetişem o. Dertliken. Siz bizi dinlemeseňiz Talipçan, şu aktivistler bize kömek etmese, bulardan alaçy ýok diýär adamlar bize ýüzde otyr o. Prezident eşdirjek bolsaň aktivistlere baraýmaly. Vatandaşlar görýäňiz da bular işläp gelen ok, hiç gelek. Algy berme mesele diýdi problema, ol bul uf. Karoçi problema. Germanyň içinde wagtyň töýjük ýok mu karay Talip näme bir miňdeş mi karay bar birlikde daýlanaýdym karay. Bulyň içinde nujeli bir adam käçiligi wyjdany oýunun bir öýüne baranyna çağalaryna tereden şunky günnüz bolan zatlar ýatlap Vay şolun birinin çağlasy daýna şu men çağam bolşýarlyk diýip ne çağırıp ya men ýalak ne edip bolýar adam sen günnüde 10-njy klas bir gyýjagady togo tutup boýnuny alýar ýaňbyrda akşama öýüňe baryp öz gyýdyň guçaklap bilýär ne edip bolýar men aklyma sygana o şu zatlar bar Hudaý wasygana ama onları urdurup näçe ama onlara Nura gördün mü ama onları urdurup boýnalar otyr. Bizim hemme diýenimiz çynyp durup adamlaryň bilýär. Ýöne prosta bilmeýänler var. İçinde şu oturanlar näle bu hakykatdan buraya dat bolýan eken aýdyp bilýän. Sebäbi köpsi gawatlaşyp ok bu situasiýa. Vatandaşlar türmede oturýanlaryň wara 70% biýüne otyr o. Mesele seriýoz aýdyp otyr. Biýüne otyrlar adamlar. Biýüne adamlar otyr. Adamlar da şoň diýýär biz o. Türmeler boşatmalyk şoň üçin diýär biz. Haramzadalar şu 5 manat para soraýarlar, beren ok bolýan boýnuny urup ýükleýärler. Ýa dün öldürler şu Süleyman diýilen ulan näme şoň ady? Süleyman diýilen şu suratynda Süleyman. Aşolam şoňa da ýüklejek bolanlar olan boýnuny almandyr, öldürseň öldüräý diýipdir, ölüp durýar ýöne boýnuny almandyr. Ana. Öňde tirek bar diýär. Tirek bar diýär. Tramadol çykýar öňünden. Bar diýär tiregem bar diýär. Ýok tirek diýär. Bar diýär. Ýene urup ýene toga tutup gördüňmi? Ýene toga tutýarlar. Köşeli pakky.
Oğlanny diýerler o adamlarla. Ay nälen tramadol istedi, nämen tramadol edipdir diýip nämen ölürmeler. Basmalam diýer Tramadola aslında oraya basta- adamlar bir şey. Tramadola başta kadar. Bir şey ya, Bak oğlum. tekrar berliye de al hava. Ava, Başta. yo, basma lel ağam. Ulonyan adamlar basma lel için etmeli, liçid etmeli. Basmalı bilýär kim ulu mukdarda ýurda getirýär şolar basmaly mesele däl. Onu öz ýegenlerden başlasın, hacıdan başlasın, o Ebu Bekir'den başlasın, kaplyaları doldurdular yurdun içinde. Şoları basın da o. Azat fonu Hacının basın. apçı. O azat fonu Azat. basın. Çereleri basın onu. Basın şolardan başlan onu beylekler oçur yeter mi ki? Olur basta tam şol atlar deyin ya. Ha guru ya. Ha. Başka getir yanım yok. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Yertullumlar bağım kara. O dermany getirmeli onu aslında hem medisina taraftan paylanmalı derman o derman. Ay onu bilen bu paylan. Bir adım var. Hastahanada yaralsızlar var, rakıbı keseller zatlar. Şolara da aşı derman yok. Balnoylar var, ağır balnoylar. Şolar kösenýärler. Ana şolary. Hakikaten gerekli adamlara derman beren oklar. Ana şolary ýörüýdi, şolar üçin çykarlanýar ýanky. Tramadol. Biz bolýaşy da, silna biz bolýaşy. Ekstrem ýagdaýlar bolup bile awary bolup bile ýene bolýar. Üçin gerekdir bolýany. Innem daşary ýurda çykyp işleýän adam ýokmy diýip sora görerler we ben şoň üçin ýerine ýokary kandym. Doňar öýdýär. Yok gelýär gowsy. Gelýär. Biraz. Normalni bilemok sizinki. Türkmenistan'da 6 milyoncu halk var bolýan. 6 milyon sanan problemasy var. 6 milyon sanan problemasy var. Näme TikToker bir video goýupdyr-da, bir kunlukda. Halkyna zulüm etýän ýurt diýip näme Dubai goýupdyr. Halkyna zulüm etýär diýe aýda diýe näme ýaşatynjalar diýe aňyry baş elitka alyp diýe hukmansy naborot edip aýtýar da tersine kaktyryp diýe. Daşary ýurtda diýe ýylda näçe gedek 4 gede gitmäne puçowka berýär diýe üstüneden aňyrda soğumak üçin diýe zulüm edip diýe pul berýär diýe. Ikinci Dubai bolup ýaşamaly, biz Dubai'den hem geçmeli hatda. Dubai'den hem has bir näme ýagdaýda ýaşamaly. Hatda şolardan bir diktatora bolanýany. Halky şeýle urup näme ýaşaýar. Gowy ýaşaýar. Diye gep süýüjü güýjü tamança ýok diye olunla bir daha etmesen iş sadı ýok. Organizowany bolmaly, aň 20-sine garaşmaly, organizowany bolmaly. Ondan soň gidip talaw, näme şol hakyny talap etmek boldy. İstade mereka uruşmakdan gereka prosta çykýan diýen neşler ýaşlar üşýäs diýäs boldy. O ölükle gorkkan olsa maşynda daş töründe durursun birden panika olsa gelip koşulup gider ýalak bilen tutda basılıp. Ba istade mereka men prosta hakyny talap etmem. Men prezidentin ýanyna geldim boldy gepleşjek sen kim? Bir arada komentar ýazypdyr TikTok, YouTube'da video maşanyna. Ey bizim halkymyz diýe bir awariýa bolanda diýe köçe çykyp oturan adamlar o diýe. Awariýa bolan her kim işini taşlap köçe çykyp görýär diýe näme bol gowçuluk mı zat. Bäzir bir aýaga alyşyk bolsa diýe izin sil bolup ak diýe dogry aýtýar. Vatandaşlar garnaşçanyň ýoluny açmagam şoň alamaty ýani bulan gorkýarlar, bilýärler halk ýakyn wagtda aýaga aljakdyr. Ana şu Hacı İspanya'da gezip bör, İkalyk İspanya'ya gidipdir hacı ýegen. O, nire gittik ha, barka demenim. Bu yönetimlerin bıçak oldu İspanya. Suratlarını oradayın görsen tapma. Vallahi, koyan suratlarını. Var iyi, otayda İspanya ne Euro'klen girdik ha, otayda her kime giriyor nok. Yine dünyanın pulunu girendir daha angarikla. Galip Seret, yine vatandaşlar dinle. Yine bizim Baltiyar durmuşluğu vatandaşlarımızın
Daşary ýurtlarda düşen günleri seredin vatandaşlar. Selam Hakan Dubai. Senden $6,000 istedim. Çok sağ olun. Entliği veren $6,000 aldım. Çok minnettarım. Muňa video çekip bilýärler. $6,000 aldım diýip bina. Baram türkmenler. Halkan abi hesabıma $10,000 geçti. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ya. $10,000 alır min diýen söyleme. Ýalygam satyn alyp geçişmezdiňin tak. Ha. Merhaba, selamun aleyküm Hakan abi. Parayı aldım. Hesabıma yatmış para aldım. Çok teşekkürler. Parayı veren düdü Gucci'yi alır yani abi. Bir maşenlik video çekdiseler 5,000 6,000 verecek diseler çekýärler ýöne seret. Selamun aleyküm Hakan abi. Gönderdim parayı aldım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ne muradım var yazıyorsun abi. Teşekkür ederim abi. $10,000 aldım diye arkasına isteyen var. Aboyu yok, aboyu. Çılık yine. Harbiden nasıl diyeyim da. Selamun aleyküm Hakan abi. Gönderdim parayı aldım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ne muradım var yazıyorsun. Bina. Selamun aleyküm. Hakan abi para geldi hesabıma $70,000 parayı çektim. Allah 70 senden bin. razı olsun. Geldi. Türkmenistan'da. Türkmenistan'da aylığın 3 aydan da oradan Allah'ın bankomattan çekip. Anneme gönderdiğiniz $20,000 hesaba geçti. Allah sizden razı olsun. Kardeşlerim çok beğendi. Ev aldık. Bak da yüzüne de düşünüyor yani. $20,000 dedi mi Nuruşka? Avo. Hayırdır abla parayı nerede biz mi göremiyoruz diyenler. Hakan abi selamun aleyküm. Ben $50,000 gönderdiniz bana. Ben bankanattan çektim. O kartımda aldım. Teşekkür ederim. Bankamat çekip durar o. Allah'tan gün varsın size de yardım ettiniz. $50,000 değil mi? $50,000 adam video çekmiyor o buralana $50,000 soruyorlar. Yüzü gülüyor diye. Maskara. İnhan maskaracılık görüntüler geldi. Yine maskaracılık. Öğren değil mi? Türkmenler o. Padarkat yani. Hakan abi Allah senden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Nerede bile? Bulur ya al. Mene var vatandaşlar. Sen kim bilýän mi? Dedim bu toran yeri var. Sancar. O Akmay Kanver olunma. Akmay Kanver Hakan abisini gör közce gaýdyr. Hakan abi tam şu. Ber şonu hawa. Hakan abi. Kardeşim sana $50,000 gönderdim. Kabul kardeşim al. Evet, hediye atalım arkadaşlar. Hediye atın bana hediye. Bana hediye atın arkadaşlar. Yüzüňe yap maska bilen kara maska yüzüňe yap Nura. Bana hediye atın arkadaşlar hediye. Bana bir tane kaplan atın, arslan atın. Ben size $50,000 göndereceğim arkadaş. Tam şu oturuyor. Buna inanan insanlarımız $50,000. Ulan buna inanan insanlarımız var ya. Ben ya. Ulan $50,000 para gönderdim. Nerede lan para? Lan $50 Ay peşi vurgun o ya o. Görülü tamam efir dinlep yazdı bul görülü var ha. Değil mi kızı? Bugün nerede olan çıkıp başına zaybala haram dağınızdan deyip diyen. Aa bulam aktiviste değil mi bunu var ha? Hey bugün bir gün gelen olayım. Köçeğin arasında bir topa pişikler razbork et dur diyen. Hey. Şu kakta burada diyecektim ha. Talip çağırış edecek pişiklere, hayvanlara, zatlara. Belki hayvanlar eşittir bizim çağırışımızda. Olur koşularlar. Nereden bilýän dostum? İnşallah. Hayvanlar dilini gurulap bilýäniňiz bar mı aranızda Hakan Bey ýaly? Düşünüp bilýäniňiz bar bolsa gelin vatandaşlar koşulun. O yana burada diyecektim lan şu arada dünyada oğlunun biri. Şol bir hil oyun çıkıptır Türkmenistan'da internetten bardatlar ediyorlar mı ne mi pasportun danlarını koyup hasabına $10 $20 yüklüyorlar deyip para. Короче, aydip şu hasabına zadına pul gireyse
pul girmekde değil de size pasportlarınızı uğradığınız da ondan sonra siz yurttaşına çıkıveriniz yok. Şona maydayın. Şu oğlanlar kim şu zatlarla meşgul. Yani o aksa deyip bir topar Hindistanlı, men London'dan, men Philadelphia'dan deyip aldılar iken adamları. Pasportlarınızı uğradaymansa olur какой-то красный крест, hem bir dat krestin adına men bejins deyip sizin pasportun daninin adına hasap alıyorlar. Ondan sonra siz gönümen çorun spiskte olansanız havarınız olsun. Yo, bilýärmi ýene bir zat bar. Dün biricen etýär maňa Talip aga, maňa miras galypdyr diýär. Menem bak ne etdiň diýdim. O näli miras? Ay, meniň bir familiýadaşym ýok bolupdyr. Plan ýurtda diýdim, menem şu garyndaşa kenim. Familiýamy deň diýip maňa şol 250 000 dolar pul galýa diýdi. Menem bak ne etdiň diýdim. Menem dedim бесплатный сыр только мышеловки var. Ay birazcık büyük işin gurrun berdi. Menem mektepde okuyakam 2009-2008 ýyllarda o wagtlary Mail.ru agent vardı bilýän bolsaňyz. Mail.ru agent. Şu agente hat gelýärdi şolar ýalar. Menem dedim kardeşim 2009-2010 ýyllarda bu oýunlar dowam edip gelýänler. Ey ne etdiň? Şonu da maňa pasportny uratýar. Ýok agam. Barlak göre şu bankda işleýär etýär diýip. Inanypdyr da bara. Inanma vatandaşlar. Ana näme? Men inanırşym ýalak. Beýdi başgalara. Analym oturam. Kiber prestuplenini niye serediler Talip? Kiber hopuluk kulloy. Diňe bize garşy videolary. Biziň videolarymyzy aýyrmaklyk bilen meşgul bolar. Adamlara işe berýän da töle maýlyklar türedi. Kiber hopuluk, milli hopuluk, polisiýa, bulun bary bize seredýär, bize aňalýarlar. O yurtda jenaýat bolýarmy, korrupsiýa bolýarmy, o zatlar taşladylar, o bolun 50 ona kozatlara. Taşladylar. Diňe biz seredýärler, o bir kim görüpdir, bir kim video uratýar, material uratýar. Diňe şol bilen bar derdi. Başga derdi ýok. Kiber hopsulukmuş, ýene görmüş, ul lokal edaraň adam ma bolmasalay, boş edara. İçinde boş adamlar otur. Vatanynam söýenoklar, halkynam söýenoklar. Diňe özleriniň göt açylmasyny diýip ala edýärler. Bar alada şol. Özleriniň götüni alada. Hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Alo. Alo. Hoş geldiniz. Haydi verin. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Nura bir haýy sorlay. Aydın. Ayçak golýanym. Telegramdan ýazyp Aydın. bolýarmy? Awyas polya. Telegramdan ýazsalar. Kuat bir yaz sen mi? Yani şu zatları Telegram'dan yazayın da biz aydık gelip oturuyoruz. Şu ayda bir 570 adamın önüne gelip bara baltını uğurlaman. Gepleşecek zatımızda lişni olsa Telegram'dan kapın el ki şu aydan yazın. Büyük tarih. Ayrıyat yine. Hoş geldin. Hoş gördük ağam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bu adayla O vallahi şükür edin. Tema oyuncu aytacak bolsaňyz gayrat edin efire goşulun. Bolmasa ara başka meseleňiz, şahsy meseleňiz, gürlüşik gadyňyz diýip. Liçkadan ýazyň men jogap berýän emmeňiz dedi. Näme sonra berme lan? Näme mesele, näme mysal üçin mesele ýagdaýlar. Awa. Maňa sonra bermeler, öz fikriňi aýtmaly. Sonra vermelerle. Yok mu ya? Brother hepinde. Ay üçüncü yok diýen. O şo diýen. Näme diýip sonra vermeliýän da. Prosto men soradım da ýa-ni. Sonra berme maňa ho. Pikiriň aýt. Maňa sonra verme. Vatan Türkmenistan barada ne diýen basyp gelýän näme vatan? Begli maşenik senmi? Ana. Kim begli maşenik? Kim begli? Begli maşenik değil mi sen? Estağfurullah maşenik ben adım tutmasana ya ben geldim. Ya şoňa men etdim näsesin da. Bir ba begli maşenik diýip gelýär bir tırtırlaýar adam bir dalaga men telekeçi diýip bir sokýa.
Hemme zada öwrenlikleri uje adamlar. Bäri kelip Yo. käbirleri. Yo, Şeýle bir yo. prawilly urlaýarlar bolen. Bu wagty bar da birazcık wagt gerek bolýar käbirine bilmek üçin kimdiňi. İçine Yo, ben beyli oynarlar kan adım tutmadına ya ben andı. Ya prosto şu vatan idarla ya nara dinga Türkmen beyle, Türkmenistan beyle. Şu niyana ya sotora verena ya mena itkuş. Türkmenistan içindeki vatan idarlıya olun diyemi. Düşünmedim. Türkmenistan'daki vatan havarları şey diyemi. Ya sen adım vatan nip burada sotayda. Ha onu seni şu rahatsız etti mi benim dinga Türkmenistan şeyle eyle beyle diyerme rahatsız etti mi seni? Men rahat ettim diye mi yok gönü. Neyem yamanlık gördüm diye ben prosto men sonra verdiydim benim sen sorum. O zaman Benim bilesim böyle rahatsız bolyanmış adattan ya bolon ok mu sorun cevabı rahat ya yok rahatsız bolom ya bolyan. Ya mena var doğru ayda no menen sen Türkmen olun. Tada prosto on Türkmen olun yoksa menen Türkmenistan'ı neyem yamanlık gördüm diye sonra veren ya. Türkmenistan'a yamanlık görüyor. Bolya o adamlardan yamanlık görüyoruz. Türkmenistan'dan yamanlık görüyorlar. Yok gerek. Organdan ören yamanlığı. Organdan. O doğru. Yapayın o mikrofonu gayret edin gürlemeyecekler. Prosto mena yamanlık netim yok yani prosto sonra verdim da ya mena. Yamanlık netim yok olsa nem şu vatan havarlarını bir taraflayın dinge doğru olsa yanlış olsa dinge öküp otururlar. Onu nem için görün o vay onu nem için rahatsız No ben olun. görüyen vak ağamcan neme de no ol nelem olsa ol Türkmen iyiliğin dağdın vatanın nelem olsa barma liyerin dara vam şu tay çağılan vardır mamasın vardır bakan vardır zidon vardır adı bu barma la şu tay vam sen. Brat, eştem selam aleyküm nokot. Eştem brat, men seninle hiç problemim yok. Sen aşkavat ol, akal ol, men sen ara canımı al goğuryan. Yani bilen yukarıda oturanlar, bilen bradrak nemeler var da o. Onun eşmanında satılan durukisler bilen mi? Sonra beterrak da şonun için canım men ya adamdan la ne açık şu kösen otur da bilen mi? Sen özüne bil otursun la yüreğine cünk korktu prosto yurdun içinde olansan risk al etme diyecek kolanda. Yo mena yurdun içinde de mena prosto Türk'tü men öyle Türk'tü öyle diyecek koyan vatanım diyana can ba öyle diyecek koyan maşenlikler ba etken maşenlik Amol var ölçün maşenlikler odatları boş ver ho ama beydir odatlar için Yani kıyasılın aydanlar ne görüyen Balkanlar kıyasılın aydanlarını birgiden polisi prokuraturan işyerleri kanunu yerine getirmeli adamlar kanun bozup birini vurup korkutup seni var men lişni eğer men şolun yerine olsam da sana da misal için men maymundan doğullum didirip bolya sana şu tayk salıplay men maymundan doğullum men adamdan sen men maymundan doğullum didirip bolya sen vurup bitkedip sana şu didirip bolya yo am dingde burmun teret eğer de men günahım bağ olsa da ha edile ölme maymuna bir didirtmeyen ha biram su toyma ettirmeyen ha içe kim molaytın abine bereket kurgan canma ölüyorlar şonçunum ölüyorlar şonçunum ölüp gidiyor şonçunum no su toyma yetip ya men maymun ya köpçülükte men maymun o ne bu me Nokot didir yerler ho sen şu an diyen ho Serhat oğlanlar düşünmedin mi? Aleyküm sen var ölmedin şu. Siz diye yine bir yurda gelmeli diye bilen mi? Bu on diyecek kolya bir sana eret ütkeşik tat diye ne oradan? O. Prosto diyecek sen yurda gelmeli diye yani braton gatır mı? Hani biz yurttan korkumuz yok. Hani hükümetten korkumuz yok. De korkan olsak bäri çıkıp gürlemez dedim. Diyan olsa elinin asman yere çeksin lan. Yo am mena var. Teret am sen yine şu tem diyan doğru test düşünme. Yani prosto diyecek kolya da adım da yine var yine doğru bir kan yine tam vardır çağılan vardır. Opsiyon diyecek kolya var mı? Liyanlara onu bir direkt. Düşünüyorum brat. Ne şu tayda yaşanı mani. Şu tayda yaşanı mani. Sen berden alıp uğra diyen maşinin hadavoy bir yedek mara var kaydar yalı yok bilen mi? Doğru. Ava ediyen biznesine
3 aylap adamlara yazgy, ondan soň ýene bir-birine düşman. Häzir men magadyny açdym, bolýa sen magadyny aç, bilýärmi sen bay, sen malades, sen gowy. Men hem geldim de, bratok, mende pulum ýok, ýazyp beräy diýip ertirem şam, ýara maňa siz ele men üstüme sen gowmaş ol. İkimiz dawat kursak. Onuňa dogram sen şu wagtlara sen kim bolayam, kim bolay, dostuna mysal üçin sen dostum bolaýyn. Pula berek galan neçe ken dostum bolsa taýda dostlukun aýrylýar da şu taýda. Onuňa düşünýär, onuňa düşünýär. Şol Nuraga da şu halk bilen niçe il problemam Şonun ýok. közelme diýip. Şolatlara nokot şolatlara kim günakar? Bolup geçen şu ýagdaýlara, şu adalatsızlyklara, şu daşary ýurtda adamlaryň kim günakar? Ey baş bolmady gowreläs diýem, türkmeniň aýtmalyk sözi ýoklar koýan adamlaryň. Doğru, şoň üçin şu bir jemlenip bara bizem ýurdumyzda ýeçikjek bolýarsa. Bar alada şollay. Onlar var. Tanıyan oğlunma hani gep gurrun ediyorlar. Men de ahallı olup ya näme diýdi, bawarap diýdim, bir ýerden diýdi. Benim de hani kerke onun kuşkada da gidesin melli diýär, ne çekinýän şo taýlar gitmene diýär. Adam dogrusyny aýtdy. Se diýär millet paraçylyk gatken diýär, men çekinýän diýär. O gorkamok diýär, onu çekinýän ýüzüm utanýar diýär, bilýärmi? Bir-birimize düşman etdi da, brat, düşünýän şonu? Ya bilýän, ölüm seret, meniň ölmem bayram alyň oğlum. Naho, serete plano bar ýa, sen plan ýerden ýamyr taşyn. Bara şeýlerini ýa baş şäheriň önüne gelýän ýa, opşam gelýän da plan ýerden gelýän aýtyn näme sen bizde sen öýde wagtda ýetýän, beýtýän, bärke bizde bolýan. Oğlum, hakiki ýöne men gelenme de bir ýyl bolup gelýärler ýa. Erkekler näçe çıktın yurttaşna? Bir ýyl bollam. Yo, näçe pul çıktın? Ha? Näçe pul çıktın daşaryk? 50 000 manat. Ey, skitkan goken onda maňa da sana şu skitkalardan. Ýok. 50 000 skitka, ma 250 milyon o 50 000 mandy. 50 milyon bolýar o. Ne prosto Türkmenistan puluna havarım yok kaç ondan. Ey kenna ölçül bizem şo garama ýaklaýo, bizem adalet jemläp gaýtdyklaýam şondan. Allah inşallah hani bu dünya sonu gelecek. Hani dün havarlarda da diýdiler. Orta Aziýadan Orsadan pul widýa, Orta Aziýa neft gaz kömek edýär diýip. Çoğuta men nara dünkü mardaky ýarlar nemenem bir hile görmendirmek şu yurttaşynyň edilen datmyka diýen mene wara şonlay. Ýar, gat bolupdym. Ondan soň ol kriptovalyutany açdy, adamlarda internet ýok, normal banka Orsun edip duran işe diýen, pullarını nemetmek üçin. Ey görür turatlaňa soň açyk gider. Nokot dostum at beräýdi bir ýasamat berseňem ýüzlenir ýaly bir ýyl nokodan bir hil etdir. Ýa diýer nokot. Bolýan Türkmen. Beret dostum Türkmen, men sana bir zat aýtjak. Şu ýurda barmaly ýa aýyn soňunda netijede hago ýurda barmaly ha. Sen maňa şunu düşündirip ber, menem barjak. Ine şu ýanky polisiýa edenetlik var, prokuratura dediň, bular öz arasynda da bar, bir-biriniň götüni ýapyşyp, bir-biriniň arkasynda duruşup edenetip görler. Prezident ýa-da nardan oňa baranok, prezidente baran bilen ol çödenok. Yani çözmeli adamlar, yine bersinler adamlar. Sen öýüňe barýan adamlar, çözmeli adamlar. Olaram çödenok, ýapýarlar meseleni görmedikden öyle. Ne Gurwan guly soň sen öýüňe gelip ýa serdar sen öýüňe gelip ýa saňa jaň edip näetdiler şu meseleni diýip soraýam ol. Ýok, soran o. Şoň üçin indi bular şular ýalak ýurtda ýygyňa barmaly, barp ýaşamaly ýerim diýäňe nädip ýaşamagy gödüňe tutýaň. Maňa şo jagaş ýerini düşündirsene. Kanun ýok, adalet ýok, edenetlik. Pitka bilen öldürülüp ýatyrlaryň ýurtda nädip ýaşamalyny gödüňe tutýaň. Şutaýdym käbir adamlar aýdasyn melýandady. Ýarag berjek, ol berjek, samolyot ýasajak, podvodny lotka arenda alyp bolýarmy? Meşkinçin tane balistiski raketi bilen urup bolýarmy? Olanlar birazjyk realist bolaňsana gaýrat edin. Ol ok bilen sizin ýarag bilen näme öz halkyny gyrjak bolýarmy? Be hiç kime atylyp ölmeli razy däller. Ol oglanlaram, ol waýenlerim, çyk polisiýalaram hemmesi biziň öz doganlarymyz şolar. Belki şuňalar zalymy
Ýanyna durarlar, ýene wagt sagy gelende olar halka ýaragyny halka garşy ulanmaýarlar, watandaşlar. Şo zatlaryny bilip goýmalar. Assalamu alaykum, rahmetullah bereketü. Wa aleykum rahmetullah. Dron berjek vertolyotdan, vertolyot alyp bolýarmy? Istribitel arenda alyp bolýarmy? MiG-29 F-16'lar bar watandaşlar Türkiýeden. Türkiýeden uçurup gidip bilýärmi Türkmenistana F-16'lar bilen? Türkiýedäkiler meňle habarlaşyň. F-16 alyp bilýän bolsaňyz meňe çykyň. Mesle nämet bilen aýtjak. Diňe F-16 watandaşlar. Durýan ýerden aýtjak şu istirbitler bar ugon edip bilýän bolsaňyz. F-16. Aymana vara. Erkek yalan var. Kakwe semestr ýaýýarlar watandaşlar. Yarag bermeli, zar etmeli. Näme yarag almaly diýip aýtdym men. Watandaşlar Yumruk. Demokratik protest diýdik biz, mirni protest inşallah. F-16 bilen gelmeseňiz gelip oturmaň watandaşlar. Podvodny lodka, strogo F-16. Miskitlenýän raketalar boldy. Onun aşağını radylaşamak vatandaşlar. Vatandaşlar sizin ýeke täk ýaraňyz näme bilýäňiz maýdaýynmy? Telefonuňyz, internetiňiz, kamera alýaňyz, şoň biram Allah'ın beren yumruğu wa eliňizde yumruk. Allah'ın beren yumruğu. Ana şo bar ýaraňyz ana. Şolarda da şo wa. Şolaňa ýanyna şondan ütkeşik zat ýok. Dawa yumruklaşyp çödeliňle şu meselem köşede. Bari edibiljegiňiz şo bolsa şonu edeliň. Onun beter rad etse ýam ramkadan çykan o bolýar olar. O watan ana bilýän mam, bir munda watan sözüň welýanam bary. Sol Belarus'dan den bilemok, nireden bilemok, Türkmenin baydan bas. Men şonda gördüm den. Beýle bizde kän video çekdiler ha. Bizde komentar ýazdylar, men okudum. Yani video derler 6-7 sanak video çekdiler. 6-7 sanak video. Awa men näçe Türkmen öňüne abi 6-7 däl o men 10 tane öwrendir näden de bara. Ay bar 10 Doğru olyam 10 tane video bolsa. Doğru olyam asan. Bağışlarsınız. Bir zat ýatdan çykdy. Ýa F-16 diýdim bolýan. F-16'ňa bir renk ak bolmasa näde tarjaksyň bu ýurda? Renk ak bolmasa. Killeden gidip duray vatandaşlar. Gülcüm Hasan Göktepe kömüğü atla kara olanın yine uğrattır diye de öpür konuştun şu an. Halip dostum prokol tutam sen ya dostum? He? Prokol tutam sen dostum? Prokol tutu. O prokol tutacağız. Bam sorun vam. Prokol tutsa prokol tutsun. Onam soruşmalı mı ya? Bu sadar koraýa mı? Bolmasa söyle otur. Hangurlan daýaş näme diýen aýtýasyň? Türkmenistan'dan bir sana olun çıktı. Men diýä barlak görjek diýä öňe göwniýet diýä bilemok näme göwniýet diýä tanış oglanyň biri. Men diýä gaý saklajak diýä gaý ýürüýte saklar alyp sürjek diýä ondan soň video çekjek diýä Talip bilen Nur Aydaryn diýip diýä. Nädir ka? Dayanç kime dayanan bolsaň bäri sana dayanalýan ýer derler dayanç. Bolýarly. Vatandaşlar men çykaýyn Allah razy bolsun. Nur aga soň şu efir ýanky momentin maňa kesip urada Telegramdan bolýarmy? Bolýar. Bor. Sağ olun vatandaşlar, Allah'a emanet olun. Boram tamam Cevdet. Menem olanlar sağlığınız havarlaşırız. Bor bolýar marat ýaşy. Neme nokot demokratikdir bolýarmy? O uruşmaly dawa ýok. Gelde ursalar urmaly. Bolmasa diňe talap etmeli. Bolly başga ütkeşikler ýok. Olay brat. Havarlaşar tamam aziz amca. Bolýar. Sen näme pikir etdiň olsaň şu baýdak meselede näme pikir etdiň olsaň? Haklymy men, haksızmy men? Ey menam mara. Ha. Näme görýän olsaň? Yani näme üçin basanym? O adymy YouTube'dan oturup gördüňmi ýa ýöne diňe şolaň goýun turutyny görüp ýaşak gezi berdiňmi ýa kelläňde bir soraw döremedimi? Näme üçin etdik ha buny?
Ay mena soro dedim ya. Mena var doğru mena şey işte kan şey TikTok koran zaten sonra video çeker mena sonra orkestra ya. Ne için beytik zaten. Kendi şu soro ne için beytik hadi soro verdi adam. Menin kanalımda bar da şu adama hormat olmasa deyip yürütü koydum da ben sonra. Baydanam hormatı yok deyip. Ya bağımay misal için men mar velayet. Sen hayti velayetten sen? Benim vardan ha. Senin mardan. Sen mardan olsandan çim bolu bilmeli ha. Sen ikinci sort yerine oyluna hem sen baydan nerede ha? Baydan var olsa ne için Aşgabat'ta maşinin bilen girip bilen o. Ne için Aşgabat'ta işe durup bilen o, propiska durup bilen o, zayal bilen o. Bu ne yurt bol ya sen baydan var. Yöne sen İslam yerinde yaşap bilen o, İslam yerine gezip bilen o. O ne yurt bol ya ba. Amon ya yurt bol ya. Aman propiska durup bol ya. Nerede durup bol ya? Aşgabat'ta durup bol ya mı? Yani 23 avlonda durup bol ya. Bakatın. Ejama doğru nasıl? Durmalay, propiska, Aşgabat'da öz yurdumda, paytaxtımda. Yo. İstedik vaktim benim yaşap bol yere. Yaşap bilmem hakkım var. $10 $20 dolar versen bolýar diye. Hele daha Dura hele daha öyle ama bu işte smartta men neresi 2018'in gurruna 2016'in gurruna aytjan şu 16 17'in gurruna aytdı şonu palta kemirler var indi moda or passadılar hadi ya. Şonu inton fumati öyle kakadan kim beni Aşgabat'ın propiskada salsın. Asinin asarı inedi. Erkek yalan. Gol yamakın. Selamünaleyküm. Ya bol. Propiska ol men hakkıma ol. Ne için men maşini salayam. Ay opsiyon Türk. Salam. Bir karşılık korkasa bolan olmadan Şuna katlayıp beş bolýarmy? Yo o vardı. Söylüyor Dengan pasal nulen yang harus deret yek. Buah opsiyon diyen. 10 tane var giderdi 100 tane adam var pasal nulen. O giden halkın durmak gerektir o. Mena son. Sana o. Bilem o kalan nel fikrin o mena bilem o. Nakot. Selamünaleyküm. Turay tao. Waalaikum Murat. Koyam setngi. Sen mana guruluyang ulin maktadyň näme obrazowaniýaň näme tema näme diýen bilýärmi sen o? Ya Nura yani adına cevap veren Murat men başka da cevap verem. O men tema. Bolya sen cevap gözlemede gitsene sen bir mut. Sen cevap gözlemede var eden men teňle peşe gurulap bilen adyňam ýok. Temaň içinde de adamyň wagtyny alýan sen o. Çykdy oturup görüşdi düşündiňden. Seret Nura tırnak üçün kiçile o. Näme gurulaýan bilen aşk. Turay o. Murat ton. Dura bir teklif var. Düşündüm. Aysam bolam. Havaydın. Kimden ses geliyor ay? Menden geldi azdarda. Ayda. Maňa şol indi diňe ýurdun kemçiligi düşnükli dä bilýän kanunsuzlyk gene barda. O nemme kim bilýär? Bilýär memme kim? Ejemizden kakamyza diňiş bilýär. Açak golanyp ýurdun çykkan önümler nebit dolýamy. Kara Türkmenistan üýtgüt bolajak tasarruftaky täzelikler var. Şol Türkmenistanda görkät bolýamy. Nur men jogap berýär şunu. Şonu ver. Etip görkezler da halkyň gözüne salla. Bolýa. Şu kim sen adym? Bular arkadadan başga problem var, bular arkadadan başga problem var. Biniz neft kimya pakta Türkler paktan alıp o ayal gylymyzy işlep berä bular o. Hemme döwlet bizden üstümizden pida berýär. Xitay hiç kim demokratik kolma hiç kim istan ýok bilýärmi? Ol bir. Hani ýurtdan çykkan zatlary Türkmenistan içinde öndürülen yani görkezler
Halkın göz açılsın da. Men şoňa janmanya da. Paket çıkya, otayda Türkmen ayarlılar isteýär. Yekan çaňy çykan ok, hemmemiz agdy bir bolmaly adamlar ýani şu wagtda Alişerlen Abdullah bizim üçin görüşdik. Bu olarak barun bidemdimdir diýip mysal şu Talip ay birden ýoluny gidip baraka öldürdüler, atdylar mysal üçin. Bizim videomuz taýin ýöne o zatlar üçin hem. Siz o zatlarda bizden video görürsiňiz. Eger şu videony görýän bolsaňyz diýip. Biz ýerhile kişilerimiz bıraklar. Yani siz vatandaşlar şonda da duracak mısınız? Siz cevap verin o etrafı. Biz değil. Men durýan, men özüm hareket bolmanda çağırışda, grada duracak bolsaňyz bara. Şeýle de padwalın, o polisiýaň, jitnikden ýa-da embedən padwalyny urlup öldürýärler. Terona. Çağırsa ýeradir agam. Şolaplar Türkmenistandaky öçjek derecede görkezleri ondan çağırsa eder. Murat Kurban bolýar telepeteler bara. Taýgan ýurdun içinde asyl tasman bulaşdy. Bilýärmi? Asyl tasman taýgan bulaşdy. Näme? Ýurdun ol tarapynda atam bomba ýarsa baram gitýär. Ne azyk nemes var uwadan. Ne azyk haredy var. Ne bunker var. Sibetariýatda 366 tane bunker var. Adam ýaşamak üçin. Arkadaşlar, eşitdiňiz şonu? Başga da bilmeýän zatlar gatykany o. Aşgabatda bunker barmy o? Böyle esasy mertlerimiz barmy adamlar da var, şu mert guruna çeliňler, ýurtdan el mertler barmy? Ajdar ýanadyň kim aýdar? Men şol. Ajdar mı? Owa. Sen başarýanadyň näme? Başarýan zadym bar, daşar tapylar, täzelikleri Türkmenistan'a getirmek başarýan zadym şol men. Türkmenistan öňe zat bagda. Onu bar Hytaýdan almaly alo. Şem onu bar ya Türkmenistan'a getirmeli onu. Dinlemeni oňurun esas oňurun bilen öperdi. Soňurun ya sol tarap bilen biler ýok. Murat, teň başarýan zadyň näme? Murat, teň başarýan zadyň näme? Aýtjaýardyr men. Başarýan zadym ajdaryň seniň ejeň tikip amyn döretmek fabrikan bar. Senin ejeňiň amyn döretýän fabrika. Ýatak bolýarmy? Şonu Türkmenistan ýaratmak. Haramlar ejeň tikip watan dönükleri. Allah'ın o senin ejeň. Çort. Ey durak kim aýtsa? Kurban olan çıkartılmadı. Gaharım her tarayına doğru. Ayardan aşağıdan listeler. Yok aşağıdan bir yürüdüler oğlum. Bizim kaçmana gerek yok. Onlardan da yok. Çortlar. Bir tek gürlemeyen. Başarın okun tek. Bir aldığında çıkın gitmedik. Öllü oturalım. Oskiler. Nuri. Hay Nuri. Nuri. Haydi. Alo. Yankarlı lişini getirir yok. Sana da varatın alalı. Düşündürecek bunu düşünen ol. Nema da edeyim lan o. Ne kelle var, ne düşünen adı var. Plan etme, ne etmeli o. İlki yanki ayağın üstüne durum olduğunu ne kadar düşünen de. Bolýar Murat, sen aýtda bol, sen başarýan zadyň aýdanmy bol? Men başarýan adammy? Oo. Sen ýaly bar. Birinden ýerine otur diýen men. Sen temaň içine girip bilmän gurulmalar. Adnan çykmakka bilmeli diýipmi? O diýeni sonra görmeli onu. O diýeni var, ba, düşden jettar. Olara men oturdu bilmän hiçem am senni. Ya sen şöyle men dinle, men sen mesela hoş yapamazsın. Sen Murat, sen Nura, Toro, bağlan son geldim ben de vapse men sen. Nura Toro bağlansa, doğru Ukrayna'da onu gördüm diye, gören oradan sen. Ne hareket edip görünen düşünüyorsun ha. Temandan havarlı olup onun yüz Toro vermekini. Men havarlı. Canım Murat, Nura Toro vermekini. Yani sen arasında sokulma otur. Cevap vereyim sen Nura cevap. Sana Nura cevap vereyim abisi. Murat. Cevap verme için nerede var ha? Dinle, cevap. Bana var ya doğru aytja Murat. Murat sana doğru aytja. Temanı öwründe geljigi. Ben Murat düşünürüm. Yok videolarını gördü gel.
O Hoş. bilip gel, bilýänem bolmaly sen. Nuri, Öyle Nuri. bir salyan olmaly şu. Ay dost. Şoň üçin Menden Nuri ne doğru yapsam ma Allah ýarat. aşkına. Kän videolan goýan o. Nuri Nuri. menden gat. Kän videolan Nuri. goýan. Nuri Seňem ýa-da diýýän sen ne? Bol ýalay Murat Ne gurulma. biçim? O, gurulma, gurulma. Dinle, Burada. Nuri men dinle. Dur men dinle onu da aydyr ne amaçı dinleyecek men ertesi sen. Sen şu var Nur'un tarafını tutma diyen maksadıma bir yön tarafını tutmak esası maksat. Sen ne Men anlat şunu Nuran temante. menden de tanak geldim tanak gelemok diýän o men Nuri tanak geldim diýän. Menden wapsa menden onu arap men pat bas. Wapsa menden wara wapsa menden hiç tadım tanam o. Nuri wara men kida abi videodan dadım görýär men Nuri gam diýän jan bady. Dinlemen ýöne bir ösüň wara dogry etjek bolmasyn. Ha, ama Dinle men sana rahat düşündürjüm. o Sen dokumun heykelini oraya. Ayaktan ayaktan. Düşündürmek. Teredin. Taraftar kimden gelýän olsa mikrofonuňyzy ýapaýyn bir hili ýanyňyzda hakda bir bar ýa-da ýatan biri. Ben kimden gelýänim bolsa men bilmedim şu an. Teredin bir da etjek olanlar. Действительно şu an tarap tutulmaly wagty. Tarap tutmaly hakiki. Biz şu an tarap tutmaly, birek tarapyny tutmaly. Tarapyny tutmanymyz üçin Esasy maksat. Tarap tutmalı vatandaşlar. Kurban olayım tarap tutuyara ne için tarap tutana yok mu? Tutyalar ha bir de şonu yalı tarap tutmalı vatandaşlar. Yok mani turupta bir tarafını tutmalı, tarafını çalmalı. Hakiki şol bir yanma. Tema şovarada öde. Kulun nemeden şunu koy. Doğru. Böyle can. Onu oturup vermedin sen men dinlep gelen olsan näme şunu görmedim diýdiň. Nem görýän ýan sözüňe iki çıkyp dur. Birka görmedim diýdiň. TikTok'ta diňe görendin. Men mesaj diýdim de goýdum diýdiň. Sözüň iki çıkyp dur. Daway şoň üçin. Men beraber Nuri men dinle olar düşünýärm. Bir sözlü net adamlar gerek. Bir de ol üst gatlaran adamlar bilen biz başaracak adamlar yok. Goşulsaňyzam, goşulmasaňyzam Allah özüňizden görsün ýani. Siz ýaşamak ýurtda. Etikun mysal üçin aýag alışykda gorkoklyk görkezseňizem, namarsyk görkezseňizem näme sürünüp ölersiňiz de tapaldy näme. Onuň üçin meni jazalandyraňyz, o özüňiz jazalandyrýaňyz da. Ýani biz siziň üçin edýäs. Meniň ýaşap gören ýurdumda meniň benzin bilen işim ýok, meniň adalet prokuratura bilen problemam ýok. O şoýanyň adwokatlarym daşy hökümet maňa adwokat tutýar, men pulum ýok diýen bolýan. Pulum ýok, ýa-da ýok diýen, men onda saňa adwokat tutdum diýen. Adwokat meniň hukumy gözläp suwda berip, adwokat utup berýär maňa. Öz hökümetiniň içindäki migrasiýasyny utdum men bir gedek mysal üçin. Diýmek, ýani şular ýaly ýurdum men watany özüme saýlap biljek. Aýony oňa seredýän bolýan. Men olam men watanym, ýöne men söýüp bilemok. Çünkü içinde haramlarda dönüklerken ve şu dönükler gollayanken şu arkaya bir dakika gidiyoruz gelen o canı tüyce uyaman ben söyledi Türkmen'in canı tüyce uyaman yankılar var ha ödüm tanımayanlarla dost ödüm tanımayanlar olur yurt näme watan näme gurulýar şu var yankıyalı boş gorunga tema näme dön men ilere mana mene mana diýär şu girmelim ka gurulamelim ka oňa ýatak gelen şu wagtla şoň üçin gurulýar habar ýok ýöne şu datlaryny ýatyp bilmen ýören adamlaryň gadyň bilen okda tarap tutmaly wagtymyz geldi adamlar oýnadymdy istiýsine bir gazetet bolýanlar arkan oňalarny boýny gazetet bolýan delkit образованиýany doğradan boşlaýar olam maýasy ýok. Niseredin Türkmenistan'da olsan şey oturduk mu diye. Biz var ya Seredin. Biz size Türkmenistan'dan şular yap çıkış edin diyem yok. Biz size Türkmenistan'da adinoşnu bir hareket edin hem diyem yok. Edip bilseniz ol öz işiniz. Edip bilseniz o batırlığınız görkünüzsün o başka. Biz masavi bir hareket yanına durun diye. Inni şu an men
geçen 30 Mart'ta çağırış edemde konkretne usuleni ettiler. Yurdun içinde. Doğru mu vatandaşlar? İnnikide de şolar yalak bolor. Ýöne siz sanıňyz köp bolsa adamlar men size aýdyn, siz ilkinji bir sagatda eýem gorkunyň sizden aýrylyp olara geçendi görýäňiz özüňizde. Sizde gorku galan noktadan bar olara geçýär çünkü olar hem köplük bilen şagalýalak bolup topulýarlar size. Yankı urdu diýenler näme ýekeje adam eden o edara salan padbala salyary şokkan ýapýa o oturtya o görgülü ozulam sıspes ruhu çökkün men ýalyň biri bolsa da birine düştü. O bir yumruk vursa biriň eli ýarlaý diýe. Bir ýalyň biri düştü, bir ýal däliň biri düştü. Ejidi ýarlarda. Garsana, ýumsana, bir mutlu. Yani adin raşka. Raşka kan. Nuri. Mesela şular ýalak bolon nasıl daşyna köpleseňiz edir şu padbala salyp urun bennesi nähilek bolsa şondan 10 metr bolýar bular men size aýdyn. Şondan 10 metr bolýar şular çünkü bular uje wara bir giden adamyň öldürdiler, özleriniň başyna gelmedi diýip ýaşap berler. Daway görkezeliň o adamlar daway yumrumuz görkezeliň o daway edin çykal diňde maňlaýlaryny yumruk bilen var. Özüniň o Doğru aýdýan. Nuri, doğru aýdýan. Şu ýanky bar, gurlan adam men urdular, tow urdular da. Namysy var orada şu sekundda ýaşamaram däl. 10 tane dowun öyle 8 tane oğluna kenne, 2 tane gyýyl. Ölýän çawuşmaly kenne bir gaýrat. Böyle bir on tarawyny tutur, bir on arkasyna durur. Birinji Allah durmar arkamyzda. Ödüne panyata ýokly. Hat ýazdım etdim. Görüşmeli kenne ne? Ol iki bolsa. Ölýänçe görüşdüm. Bilerde şonu. Iri güç var şu nemäni de bir güne dörer diýip umyd edýän bir gün. Çünkü başka alajyň adam ýoklaý. Şu bir başka alajyň adam ýok ýani. Polaymazlar. Bolsa hereket edeli, şu hereket edeli nesip bolsa. İnşallah. Allah'ın izini bilen. Oňa çelni ýowaş-ýowaş ýa haramlardan ýogatyp başlamaly. Biri artık batırlık görkezse de sırazu agenda çıkarıp otururlar. Haýsy aşa gorkokluk bara. Şo bolýar, mysal üçin özüniň kellesine syganok öz psikologiýasyna syganok mene sıçak diýe özü boynuna alýar. Mene zuwetdin diýe. Bu diýe atyň ýüregini ýdim o bu diýe çykyp diýe hükmü tankid edýär o. Bu gorkonok o kara bu hükmüň adamsydyr o diýe ejeň ama sen de onuň keň çorty sıçak ejeň kenler. Saçak çumo doğanın kenler. Men ölümüne edýär şolady. Bamysyn? Adamlar çıkar ya, efire gatnaşyp pikirini aýdýar bol. Senem çıkar ya. Sen işgärlaý zat diýip. Yo. Bolmanam kara diýilmese men näme kara diýilmese. Näme şin bilýän ýerim. Ýanky ýal boşdur çıkar. Boşdur çıkarmaly. Meniki mutlu şon ýal bar. Meniki mutlu o bulara biz mutlu sonra beremiz. O propiska girip bolýar, diýip bolan. Ha, o bankda dolar näçe diýen? Yurtda dolar näçe diýen? 3 manat 50 diýen. 19.50'den olaýmasyn diýen? Ýok 3 manat 50'den diýe banka barsaňam berilip dur diýe. Näme uruluşyny onu çortlar ulan. Aýdany? Ýa-da 10 ýallara bilemek bolýar. Käme gel öz pikirini aýdýar bolyn, sen çykarp goýarýan da dol dinleme. Misal üçin näme pikirini aýtýar? Näme pikirini aýdýar misal üçin? Men jogap beren soň. Men gelinime maşgalama diýmesin o işi bolmasyn o men durmuşum bilen o. Men ýaşaýşym bilen ol meniň şahsy durmuşum o. Şahsy durmuşum bilen hiç kimiň işi bolmak ýok. Berjekmi? Meniň siýasy hereketime sonra. Şahsy durmuşumda hiç kimiň işi bolmak haky ýok. O dogry. O sen öldürmüş gelip şahsy durmuşum. O şol ýalar. Şoň üçin çykarýan köpler. Nur men jogap beren soň. Murat jogap berdi. Pilotmy? Awa. Çıkarmanyň wagtyny ýetireňe diýýär many. Dinleňde.
düşünmeyen adama diyen. Her kim öz gel öz pikirini her kim öz gel öz pikirini aytıp bilýändir doğrudan. Pikirini ilk öz içinde ödün aytsın o ilki. İlk ödün düzsün. İlk ödün aytsın öz cevap versin. Onu düşünmese bir de cevap ver. Sonra verdin o. Ne daha dediğin pani atana da ne öyle. Onun hakkı yok, onun hakkı yok. Murat, hani açan ağırsına geçen yal et kurlayan Murat sen ödün kim bolýan? Geçen men hemen, geçen men. Geçen son kurlayan ya yalan şurlayan mı? Geçenem bolsaň seňa hiç sözüň de many ýok Murat. Sen diňe hemme kişiden akylly alak kurlayanlar. Yo bolýar da davay onu alak umumy gurulmatlar. Nämçin many ýok, bir de dinläp otyrs. Bir de bilemem. Mene many golamak. Yo doğru aýtdy da näme diýär? Wagt ýitirip oturmalymy diýe, haýsy bir gelen çorto diýe, haýsy bir gelen gara ak diýip oturan, agada gara diýip oturan çorto wagt ýitirip oturmalymy biz. Doğru aýtdy. Birinci pikir. Nuri birminçe ola birinci pikir. Ikinci pikirim o soralyk ödüne bersin. Şo soraw bersin ilk ödüne. Ödüne sonra ödüne kelen işet bilmän birine berýär soraw. Ödýärler baýdyrar o bersin me şoňa soraw. Apşa şu sen ödüne oturmaň ýeri ýok şu başlaýdy. Näme işiň var sen? Biriniň nämetdi hakkymyz ýok. Hakka düşünýärmi? Hakka düşünýärmi onu şu takda dogry pikir, dogry jogap berdiler o. Aýdyljak adamlar aýtdy, ber soramazan soraw, hemme de jogap berdi. Yurtda hakkı hukalym bilip durlar, yurt kalmadı, watan kalmadı. Baydak kalmadı, watan kalmadı, gelin bolup watanmy goran kişi boluşup, baydaklaryny goran kişi boluşup, olmasa watanım almadı, baydağım almadı yurdun içinde. Watan galan bolsa halk taşar urdalama da beydi o. Yani baydaklı meselede baydaklı meselede aýtman uğru, baydaklı meselede bayda o taýda diýýärliňizsen ki näme üçin ýalňyş? Sen baydak bilen uğraşaň ama sen baydak bilen uğraşýanmy? Baydak ol hökümetiň tuğul. Doğru däme? Sen hökümet bilen uğraşýaň. Hökümetiň tuğul. Yok. Men şu baydaklyga gan görýän. Galymlyk görýän. O baydagy arkada duradan ama baydagy. Şire paralyk görýän. Şo taýda. Men halam basma hakymmadyr. Näme üçin Iranyň opozisiýasyny basýan? Baydakda tire paraçylyk ýok. Baydakda hemme welaýatyň hemme tiran göl dur. Näme üçin tire paraçylyk baydakda? Näçeden göl dur? 5 welaýat bar, 5 tanam göl dur, doğru däme? 5 welaýatda diňe 5 tanjak tire barmy soň? Ýok, hemme tiran sygdyryp bolmaz ha, näme Amerikanky alak 50 tane ştat sygdyrsak motoy. Yo 24 tane, 24 tane. Amerikanka 50 tane sygýar, näme üçin biziňki 24 tane sygýar? Sygdyray, sygdyryp bolýar, sygdyrjak. Ýüregiňde orun tapsaň, matada orun tapyp bolýar, sen onu gaýg etme. Onu goýup bolmaýan onu bir tire. Yo Nuri, bilen siyasi etmelerle var. 2 tane renk. Hökümetle görüşýän, doğru dämi? Sen maksadyň hökümetle görüşýän, şeýle dämi? Men hemme zat bilen görüşýän. Hökümet bilen görüşýän. Tire paralyk bilen görüşýän. Halkyň içinde düşünjelik bilen, jahillik bilen görüşýän men. Hemme zat bilen görüşýän. Sen arkada ulen korrupsiýada alyp beren hökümet nemeler bilen görüşýän, şeýle dämi? Olar döreden ama baydağı sen baydağı depkiler ýaly. Baydak sen ötükmeli. Ne ola tutmeli. Men jogap berýän. Men jogap berýän. Adamlar var her gün adamyň hukuky her gün başgalak gezýär gaýtar. Adamlara her gün birini başgala diýe gaýtar. Yo sen Türkmenistanyň baydağı depkilerinde Türkmenlerim adalada çağırýan, osoň bolýarmy soň şo? Ay ýokardaky oturan eýan depkile koydu ho. Düşünýärmi dogun? Mene düşünýärmi? Mene şuraya diýerler, öçürden şonu. Ene bir mazgiňi bir aç, şahat ettirsene dogun. Näme üçin öçürsin Murat? Gurwan näme üçin öçürmeliligini näme? Men gördüm çıksa Murat. Sen bolýar tamaklap bolýar dinle. Men gördüm çıksa ko, men o durjak da berdi. Bolýar tamaklap. Men bu oryan sen ýaly. Maksadyň näme? Geri dinle. Men hökümet bilen görüşýän, dogrymy? Sen meniň sorawma jogap bermegiň üçin ilki seniň pozisiýaňy bilmelimen. Sen şu wagt hökümetiň tarapyndan adammy ýa-da biziň ýanymyzda adammy? Sen ilki şoňa jogap ber. Şo soraw berjek bolma, şo soraw berjek bolma. Gowy soraw berdim şu. Malades. Sen şoňa jogap ber, tema pilot beriljekmi? Seýle bilerler, näme jek bolan?
Yaman kendi fikirlerinle. Yo, men sen klik ya hökümetin klik deyip berde men zady görem men hökümetin hem Yo ýalňyşy bar. halkyň tarapyndan sen. Men sen ýalňyşy Var aýtdym. gaýa çatak. Sen halkyň ýanynda ya da hökümetin ýanynda bu politikasyny gollaýarmy sen? Bana sonra versen durmuş ben jogap beren teret men hökümetin hem ýalňyşyny bilýän men sen hem ýalňyşyny aýdyp otdym şu. Hökümetin hem ýalňyş ken. Yani sual telo bir de hökümetin ýalňyşyny sen özüň aýdyp berip otyrsyň o zatlar. Men näme gaýtalamak gerek gel. Yo gaýtala. Yo onda bolýar tima pilot. Sen şu hökümetin ýalňyşyny nuraň bir ýalňyş ekenda şu nur baýdak depen bir ýalňyş bar ekenda sen gelip aýdy bilýän näme gidip Türkmenistan aýdan ok. Ödü näme talap eden ok meňki minuslarny aýdan ok. Ajin goýdy. Eliň tutan ýerin gopup durar o eliň o. Böyle öz ýalňyşyňy aýdylýam da sen öz ýalňyşyňy. Öz ýalňyşym meňem ýalňyşym ken. Aýda öz ýalňyşyň näme? Ýöne edil häzir näme ýalňyşyny gördüm bilem ok aýda özüm. Sen ýalňyşyň Qara dipilýän. Yo durun gaýýar sen durşun çatyrda durdun bilen şu. Barman sonra var. Ama yukarı kalansan. Doğan. Bravo. Murat konkretni sonra ver Murat. Konkretni sonra ver. Neme vatan eşcanı tire parasını dedim bolýan. Näçe sanak tire wa dedim ýa-ni? 24. Näme tire 24'ün içinde haýsy tire wa? Vay. Ben arada Taňa açyp okap berenmi tärdin ýa? Yo sen maňa açyp okap bermedi. Dinle de. Sen çoğdury tarıgy yeke şey dip ýazman. Hemmesi durdadın da yeke näme sen näme baýdan içine sagdyrjak diýen sen onu. Bolýa 5 vilayet aýraýdym göl aýyrdyň. Bitti. 5 vilayatyň gölü tirelen göllem şu. Nämen göl şu? Ha? Sen gölli mesela sen men göl gurlaşamak şu wa. Sen baýdag dependen sen ondan kim bol galy? Oğuzdan başkan, barin, kulumalin, meşguliyama. Gatmurtiva men zeyama kelle sen. Çağa ýaly panya taňyla näçe näçe sen için. Näme urlawa tirsiň aýsyn Samsygy olmaýa samsygy. Baýdak diýip elektra trapka ýören ol. Baýdak seniň baýdaňy başbakanyň depkileri. Başbakany giri bilýän başga. Sana bermän çuwakki sen özüňe sana ilko. Sen paradyňy otursyň tire diýip bilýän şonu? Dinle 24 sanak tiren. 24 sanak tiren içinden bir teke mi adam? Galan adam däl mi olam? Kim teke adam diýip sen ýaşaýan ýerindäki adamlar ýaşanakmy? Ha? Ýaşaýan ýerinde. Näme diňe teke şäherin içinde ba marda da teke ba, emmi ýerde de teke ba. O mardak tekelere gelmeyecek. Olur da diýeler. Olur da teke adaplar. Nakşa gurwan. Emmi ýerde de teke ba, näme? Sana diýdimi? Olma dostum, eden işin ara gelip diýdimi diýen? Sana gelip diýdim şol. Teke ýok. Hiç ýerde şäherde diýdimi? Nuri. Jogap bersene sonra Murat. Nuri eşdeýärmi? Nuri eden işin ýalňyş o dostum. Ha? Maňa gelip diýme gerekmi? Maňa kakaýa razniýetsy menikin vatandaşlyk goýulmaly. Olar zato diýenok. Olar diýenok zato sen diýip otursyň. Nirden bilýän diýenok. Ýatyp durýanmy hawalar bilen diýenok diýýän. Sen näme? 24 saat ýanyňda mı? Sen barda oturup taňyrda oturma sen hiç Yok. Tabletkadan doýan. Tabletkaçy. Ay, fiýegeniň oýuny şoňa. Wagtyň ýetirýäňle. Süplük. Wagtyň ýetirýäňle. Üniversitede ýürüýse okap berjek. Türkmen tire taýpalarynyň. Ýok, okama gerek da öler okar tarih kitapda dogry.
Fayda var ha. Alili, äneli, garatili, hıdırli, mehinli, mürçeli, nokurli, yemreli, darazgeyli dip gidya. Onun aşağı bir gidene var. Onun aşağında da bir gidene nemeler var ha. Tayfalar var. Nura olmayan bejanda mı? Kan tire tayfa kan. Gurlap bolya mı? Arka dağları var ha, Gurlap bolya. Arka dağları Türkmenistan'ı hem kişi bilýär da vilayet yol başçılarına köp berlerik Aşgabat'tan belli özünün teke tayfasından özünün daştoruğundaki kovum barnaşlarından belli avatır beylekilere yurdu ınanasam gelen ok, olary adam yerine koyasam gelen ok. Şunu görüp gelip mara sana diýämi, sana diýdimi şon ýalak diýär. Meýän şoň enni, şoň nasis şollay gurban bolýar. Bolýar şonu baskılasana, şonu baskıla baýda. Näçin baskılaýan Nuri? Baskılacak, şonu baskılacak. Onun baskıladık, bunun baskıladık. İkisinden baskılacak. Çünkü var ya Seyret, Türkmenistan'ın içinde 5 tane kiye tayfa yok. Dostum. Baýda baskılaň üçin. Bolya, sen yüzün açta görkün, men sana şu oturan yerimden baskıladık görkün. O adın familyanla çıkýarlar mı? Ay dostum, sen özüňe jogap bersene, sen Alişer bilen o kim o beýlik Abdullah jogap berip bilen ok, sen näde ýanyň adamlar tirkejek o. Alişer ne jogap bermeli o dursana, men näme adı jogap berýän. Men äre was ýok diýip çykdym men bu ýola. Näme diýip çykdym? Ondan näçin halka çağırýan o, halky bilýän ýakyp barýan o, bars gitdi. Halkyň beýnini üýtgetmesen onu jogap bermejek bolsa. Bollu gurban bolýar. Yurda git. Bir işaret etmede goňur berýän şonu. Sana diýän soragma jogap bersen gurban bolýan diýän biz görüşmede goňur berýärmiz. Suatlar goýamyzda behdemizde. Men hiç il karşı däl senin bilýänmi? Gurbanulla karşı çykýanyňa, ýöne baýdagy basanyňa diýän düşünýärmi Nuri? Bolýar baýdak şol şu wagt rejim baskıly. Bolmy? Ýöne men baýda baskılaw diýem o. Bolýar baýdak şolar ýalky baýdagy dostum. Nura kımradan sana. Yurdun söýýän baýda söýýär ha Nuri. Yurdun söýýän baýda söýýär ha. Men soraýan jogap beren o, näme üçin jogap beren ok şu wagt? Baýdaň söýýän diýän o. Yo, sesini ýapmaly. Vay. Özü ýapyp özü açyp oturýar. Açsak mikrofonu, 07. Görýäňizmi bir gaýrat. Tiktirejeň. Vakan dönüňi ne şulam? Men sana 100% aýdaýyn. Haramlar. Nura muradan bolýar aýtadyn. Yüzü belli, zatı belli däl, ady belli däl, yüzü belli. Şu wara Seret näme diýän Seret? Gurbanulla garşy gitmeden garşy. Näme üçin şu wagt men soragma jogap berilmedi? Ana şoň üçin. Ýa, indi hökümet Gurbanullam aňarda goýup bir zat edip şu Nuryny ýigrenjetmeli, bir zat edip. Näme? Ali, Gurbanulla gorap indi ýigrenjet bolanok. Bilýärler. Mümkin bolýar. Göterýärler daşyndakylar var, haramlar. Aleyküm selam, hoş geldin. Aýt senem. Baýdaňyz, olar ýa-da bolsaňyz, ýurdun içinde bir güden adamlar öldürmüş ýatyr. Şolara da ýetsin bolýarmy? Şolara da video çekýärmi? Diýilen gopmy? Maňa gelip baýda bolmagy. Nuri, şo habarlar ýetirýän adamlar bar ha sana. Näme üçin olar çykan okkany? Ýa-da sesi bilen ugrady oturýar, ýa-da ýaşy. Adresini berip oturýar. Adam, Nomerini çalaýdy oturýar. Normalde şunday da oturuyor, onun arkada şehirinde kullanlardan ayalmasını tutup ötesi bilen video çekti, uğraştı. Yani özün içinden çıkılmayanlar, özler çıkılatıyorlar. Yo, köçe çıkıp, hukukunu talep edip de bilen okuysa şol adamların nerede? Ay, köçe çıkıp böyle etçeğini edip durar, ye ködünü alıp durar, bari hocalığın, 10 kırar gıyına çel öňünde yalaňaçlap pitke edip bilen edip durlar ha. Gör eşitmedin mi ya?
Yo, esmek var, görmek var, ol bollu mu? Kuday var ey. Ey, görmek var. Bar kuday var seret. Ya protest etmeden okuma diyen de. Yıkıyor var. Adam Almanlar da yanında durdu. Sen gelip beni son meydana çıkıp protest etmeni isteyen ha. Bu Almanlar gelip kesin ayda oturuyorsaydı. Lider sonra yürüsen ustaydın lan. Nura Murad al polyama. Kim Muraday? Ya çık gitti sonra al polyam. Bilem o. Bu da yok. Ya problem içinde yok. Min hayran. Assalamu alaykum Nura. Salam. Nura şu iyi şey edip böyle ne şey oldu sen? O laf bir şeydi. Kırdık açarlar. Öyle. Bir şey öğrenmem 3 yıl oldu. Şu efir açıp şu temada gezip öğrenme. O 3 yarım yıl var. Oldu. 3,5 yılın içinde bir üt köşme taptın mı ödün gerek. Eyda. Bana ne gerek? Vatan gerek. Benim için görüşem var tayda. Ya bir sana ne olur için görüşmedi vakti. Sen geldin hiç Peyda taptık. Nece fire geldin. Gözümüz açıldı dedin. Eyda tapan. Murat geldi. Nuru halkın gözünü açtı. Men bir gördüm ayın O oraya. yönlü halk. Düşündün mü? Yani kaç soru ya? Koro, Yani düğme var. Neymiş yani? Selamun aleyküm. Salam. Miraya tıkanlar. Murat, kovme Murat. Murat'ın yanında ballar var ya. Murat kovme. Kova Kudaya şükür. Assalamu alaykum. Selamun aleyküm kovme can sama. Kova Kudaya şükür. Assalamu alaykum. Da sarurtan gere Murat. Dinleyen dost. Da sarurtan gere. Türkmenistan'da beyde oturmaya ara uladı. Bala ne? Ay nereden girenle ne ama sana uy? Nura al muradı deyip Allah'ını giyip de sana da hiç var mı? Sulu adamın ne mi pazisası vaka sonra yemet polan bil polor mu? Pazisası bile ne mi işiniz var? Bizim yanımızda bolon okmuş. Yo so gurrunglarını kaystara pazisası kaystara va sonra bil polor mu diyen? Barkila kadan ne iyilik ne beylik kurulayabilen mi? Yankı Murat mı? Ayo. Hiç elimden prosto gelen adamları düşünür ya. Boş adamları vaat ayırmalı ya. Normal ne düşünceli adamlarla gitmeseyim olur ya. Onların vaat getirip oturmalı Türkmen'in vaat getirmeni ya da yok diye. Doğru diye. Doğru şimdi. Yani Türkmen'in vaati yok var mı getirmeli o. Yurdun ki manayla ya. Gürlemecekler düşen ya adamlar. Anneciğim. Girenlerini özlerim bilen o koyacaksın var hep yere. Anladım. Murat çık gitti mi yana? Gitti sen ayda bir zat diyecek kolyan mı özel sen? Ya son ulan sorusu kolyanla. Alamu kani Allah sondan. Hava sondan diyana. Gipsi yerinde kenara. Endi beydip birekten Nura. Sizin fikriniz Birekten beydip zat soruş bölmälinde gidelinde yurtdan we hökümetden soralyň adamdan.
Hemme zat ortada lay beýdip görmedikden gelip görmeň hiç nemesi ýok, peýdasy ýok. Yitirýär diňe, yitirýär daşary ýurtlarda gitdi bu halk. Sen wara ýöre ýeke möjek sen o pikiriňi düşüňde de gör beýan. Dogry maýdan men taň. Erkek gurrun men taň. Düşüňde de görmeýän. Men sikim kim? Näme üçin görmeýär? Näşeýdi bilsem. Ýeke möjek aýtdan. Bu der. Sen şonuň kesdiň aýak gerek bolsa da. Kesdiň aýak. Onu ýenesin hem de bol. Mäl ýöne şo pikiriňi düşüňde dedi bilmeýän. Ola bu dünýede kim? Salamu aleykum. Bolýa. Näme ýaňydan taň. Salamu aleykum. Azık savredan. Ajalyňa savredan. Bayağı garan önümüzde duran Kılıç bilen wara kelläň alan wagt bilersin. Kelläni. Kesen wagt. Men azal. Bak o wagt. O wagt bu halkyň içinde bolar bu. Näme? Bilmäne malasyň. Oýdum şat Qur'an uly. Aýda ýa. Bunlar alada düştü. Iyen oğurluk haram pullamaz. Bilmez. Ayda uğradım. Yetik bunu hasap vermeli. Rahat uğradım. Uğradım. Näme alada galyan? Geçip yatıyla mı? Yetecek bolýan adyny efir açyp bara boş bolýan ýa-da. Ne bolýar onu? Ne görýäňiz? 3 bilwollu diýen nemet doran. Bunlar ine aýa galmasaňyz ine şular ýalyk, bular diýe eden zady bolmaz diýip siz aýa galmasaňyz böyle urup ýenjip padwarlarda urup ýenjip öldürüp diýýärler şeýdene ine boýnalay dogry gerek. Bu halkdan ses çykmaz diýip edeniňiz edýäňiz gerek. Boynuň Allah. Ay siziň näme etdiň? Gora Al boynuňa. Şo dayan ýan Gurban ulyň aýt sikim oýdum şoňa sikim oýdum. Serdaryňa Gurban ulyň dayan ýan däm sikim oýdum ejeňiz kiň çortuny. Bular onun sen şonu goýan bolsaň näme üçin sen ýüzüň açyp diýbilen okşony. Sen götür ýani Wagty gelerem. Şu efirde gurlan adamlar hemme ýüzüni açyp gurlar wagty geler. Sen şu adaçaň o ýüzüň görkö ýüzüňi. Sen sika açaň onu. Sen sika Ben siýal ýurda söwnäm ok ýa paşaňa söwnäm. Sen götür ýani Paşaň Esat götür ýani raçmala o. Sen näme paşanyň dolaýmady ýa mamaşyňmy? Paşaň dikulleňle dogun bu aýaty. Öýnü ýurtda Genärim ýa. Yaman. Salamu aleykum. Olur ýaly. Paşaň aýt ejeňiz kerni paşaňa. Paşaň götüne gazyk sokaryn paşaň. Doğru. Haram. Yüzük ertebiruň sen gyzygyňy ýa ejeňi gözüň alynda ýalaňaşa otyrkalar ýüzüň açardyň sen. Ağlap gelir, ağlap taliba telegramdan ses falan uğradır, nomoruna çalıyorduk da onu, kino zayıfı. Haqiqi. Olar ýalar bar. Arkadarym serdarym, gahrman mehriban arkadarymyz diýip. Gaçraýman götür, gaçraýman. Mehriban gahrman arkadarymyz, beýtnäňmi diýip. Mena ulunda begen, ýa ýaman agdyr opsyň da soňky döwür bara. Ýanky bir diýipde ýanda adam ady prosto bir ýandan eşitdim da Aşgabatda bir ganjyk geldi şoňa bir Allahjan bir näme da ýaman niýetlene dua okulyny okuýany Allahjan daňa şelden eşekli kenesi gip soňundan pul bermen öýürsin. Ya bak fikirler. Haqiqi o haram şöýletmeli. Geler ona. Bir tawlet. İngerget götürýän Cemal Parwa bara. Şoň ýüzüne wasatyn bolýar ejeňiz kiň ýartygyny. Aşakdaklar o gullere bravo diýip. Nesip bolsun tawak tigersin Cemal Parwa ýüzüne basyşma seret. Şolar ýaly ulunlar. Birazçyk agdyr olsaňa da goýup. Nuraga sen magzyň açyp diýäň oý 3 ýylyň içinde näme etdiň diýip bir topar millet topladym diýsene ho. Ýangda kim dinleýär diýe 500 tane adam oturup berdi bilet. Kim dinleýär? Ya, şondan götübüş geldi da lo. Şoňa şu ýokary keretdi. Az 500 adam ýerde otur, şoňa biýmala bolup geldi görül bar. Ey,
bilenme yurdun içinden dava çıkarıyorlar da o nemetçi olsun. Yurdun içinde şöyle dava çıkarıyorlar da o olara pullar ya beyliklere beren o ölüşün diye. İnşallah. Gorkow ejeng. Keyin köpsi gelip yüzün açmasa da gep bilenler gorkow köpsi var ha. Edilödi. Allah can emmedat gorkular ağzı yüzüklen emmedat alırsın arkayın olur. Oturup bana gümrüm veremem edersin tek emmedat geç giden son. Kem planlara ba Sikerne oğlunlar ejeng asaktan yazyanlar. Borsa örmesene bu mesafir yaptanlar. Neme diyecek kolanlar işe otu yürüyüşler de atları işle otu mesela işle otu. Çıkan değildir. Şu haramlar bir yok odarlar. Doğunuz ki haram. Eder türmede de eder. Olan ba değil şimdi hem şunda gel aşkı vardı diyen da barsangam da o götüne bile giysen narkotik sakıp günah ne bilirsin da erkek yok ha onda. Şöyle türmede de maskarlayan aşkı Bartan payırnan orada da. Bir günah adamlar yatanlar boşaltsanız da gönül boldy araw ne Ejeng ayağı alır ya şolar. Yo ben diyecek Burturman kapsın aslanız ol ya. Şular şey dik gelýär gel yurdun içine dağıt ya bilenme gel yurdun içine. Ene men 3 ay bunun önüne efire girende men mardadım misal üçün. Gel mara diýse men hiç kim gelmedi normal ama men verdim şu ta adamlara men çağırdım hiç kim gelilmedi bilenme. Yo men şu atmardı ho şu atmardı men. Yok ben diyecek bilen adam. Ne üçündün aşkı vatlı mesele çözülüyor. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bir muntam nazar ne üçün aşkı vatlı ya bilen bunlar sen narkotik satkalardanim. Dinlemeni. Ay döram. Wa alaikum assalam. Sikmemi bilen da onda düşe. Siktir. Nazar. Yüzüne sikerim nazar. Yüzüne sikerim. Arkadan saykaları. Sor arkadan sor. Haram. Nazar yüzüne sikerim sen daha var ha. Hey, ol vara ore jeng sken bolmasın deyip bolan sağa ha wala. Çok bolan Geçen aşağıya gideyim elkin diyem. Keyip çüynediler ne censki. Ay. Siktir doğunuz keyler. Diyecek olan adam şol da bilen din aşkı vada çağırıyorlar şu onun amına triye katıyorlar da mana sen günahkar deyip bilen ma son. Şöytür olur güçlü oluyor. Onu ne etmeli? Size mağdur olmalı. Geldi yurttaşına gelindi. Çağırın heminden korkyandı o. Yo adam aşkı vada barangıda da bular tal pavli yüksek kolyalarla etsek boklarım yok la. Hop şimdiden ne o. Bir maslahat şıda yolu girdiniz mi oturup videonuzu çekin. Hemmengide de Nurun edişyalıp videonuzu çekin denim. Her yıl palançı yılda koyulmalı deyip bilen mi? Belki aşağıdan adama da belki olur nazar ne oledin nemesi profiline suratlar hatta barken screenshot alıp alıp koy men aldım 5-6 suratını. Yer gelenine nemesini kimin sikin sormadı ne olur dersen. Ay nazar işin açtı onda sen. Diyorlar marikin adlı mı nemen? Account'da sen mal tuğun olun şu vattara. Bir mung pak bir şey ettim ben ejeng sıkacak nadan var garasında. Ay onu tanıyan da atba olsa öldürem satarlar la ya. Yani barın omden sıkacak sıkayın. Edilödi. Ay şoň üçün ara olunlar ağzı bir olun var. Näme bolsa da ağzı bir olun. Niye de olsaňyz da ağzı bir olun ara. Şörik geldiňiz menen pikirimçe bir 6 ay önüňe balarýaly patbişik ýokdum kadýan ara Nuriýanyň talibin. Ana 6 ay mundan soň seredinde 500 sana adam. Ulan blog edip da edip accountlar yapanda 500-600 adam opdy bilýärmi? Häzir iş adamda deýmese biz rümüňden geç gitmeli adam o şördäklerler. Вообще Türkmenistan'da seyrediyen bağmayı ne kişi o seyrediyor? Bir adam bir telefonda mutluyum ya, bir telefonda 10 adam mutluyum. Türkmenistan nişanı o haramladılar. Bu peynim Yurtta var ha. Her hocalıktan bir adam çıktı var ha. Her hocalıktan bir adam o. Bir adam çıksa neçe 100.000 tane hocalık vardır bizde. 100.000 tane hocalık diysen de. Yani 100.000 adam oluyorsa o adamlar o. Türkmenistan'ın hükümet organ şahsi düzümlerinin bar karşımızda durunda da biz sanımız olurdu. Bir köp bolya ikinciden hem
hökümetin öz içindäki şahsy düzümem buňa garşy. Bolaňym içinde wyjdanly adamlar bar. Bizim tarapymyzda geçecek adamlar bar. Daşy bir de 100 ton adamlar var. Men aýdyp bilemok, sen aýdy, diýýän adamlar bar. Assalamu alaikum. Orada içinde işler, öyle aýdyp bilmän, öyle şu meselen çözüp bilmän bir de ýetiren adamlar. Eke zat durlayna, çıkçakla ukuyum ama nervet. Yankı gurulayan ki may eceğini tikeyin var açtaydı nesillenler var muğdurda satlıyor eceğini tikeyin yandan şu eceğini amına gurulayan yankı ki may jol. Nadar mı? Öyledi. Vak eceğini yiyem. Anlayacağım şollara. Doğru ya. Daha yere onu kendiler çınar nervin yakına degen oklayo var. Men çağalım. Ara eceğini tikeyin normal nani de mejordu. Ecek may huy eceğini tikeyin. Hanam. Ali hanam, liçkaya men sana suratlarını uğratacak yankın. Uğrattan eceğini tikeyin mraz ne? Onun mali gördüm mam. Ali Khan o yankı nazarına meclisin Putin sikip bör şu at orkestde öden. Ay son var burada. Bir yerden bir dava nani yan rejeni fikin bizden gel o tip bir mudur çok da diýmez bolun. Olmasın bolan olin mara bolan ne ökün bör ha wala soň şun berden gefeler batan görden sıkaya. Rejeni fikin imen nan mıday bazjeni fikin gurulayan zatdan kıllan okluru. Yo men anan ýa-da. Yok olur yürü teşekkür ara. Arkada şöhret bir para bilýän doga. Can ýan adam maro, can ýan görün var. Mene göz ýetirdim şoňa ýöne prosto bir uçgunmy bir zat geçenok ni. Ona mara lişni eger şu wagt bir nemämiz bar proýektimiz olanlar şoňa dogry düşünüň şu çağırışda garaşýan gaty umytly durun. Şu çağırışa taýýarlyk görüliň, konkretny taýýarlyk görüliň. Eger şonu bolmasa başga variant, ýene bir variant ýatyr, onu etmeli, ornuýan etmeli bir zat bolanok. Ay şu iki tarapyny deňlemesek bara erkinlige çykamdyk men aýdaýyn. İki tarapymyzdan deňlemeli. İnşallah bolara. Ýaşaş däl adamlar bollugy däl bolup görüşmez. Çağalar kakasından, ejesinden aýra yurdun içindäkisi hakkını, hukuny ardyny kim açýany bilmänýär. Baran gapysy ýüzüne ýapylýar. Prokurorlar, organlar bir-biriniň götüne ýapyşyp halky edip ýör. Olaň arkasynda durýan ýok. Bollugy däl adamlar bu ara. Konkretna yurt çöktü bara mesela. Daýyn gaçan şu wagt her kim viza centerlaryň öňüne görüň gaçak bolup, gitjek bolup, öýüni, maşyny, muduň wagatyny satyp görün haýsy. Yani yurt görenler var. Haqiqi doğru aýdýan. Tamam karsa 20 ne zat 70 ýaş. Hemmes çykmalylar köçe. Milletler satyp görler, mallarny satyp görler, halk görgül bara. Hawa hemme zadyn satlyga geçýän zat bolsa men aýdyp oturna men şu ilde men wara şu Türkiýede derne gaçyp adamlar çağır erkek bolan olsa Burmut Nura aşak Nura burmut bir şu aşaktan nara bir yaman gowzat ýazdylar. Siz diýe berik bize söwgüňizden diýe gidin de diýe daşurdak adamlar diýe diktator diýip çekdiler diýe olar näşe işat diýen ýok diýe. Çotky ýazdy şonlara. Ya hereket içeride bolmaly, ho daşarda näme gow etseň daýaň peýda. Hani yok al diýär näme şu çüýrükleri bize ýazýar şu söwüp bilen bu boş urlamak zat diýip onda gidin de diýär YouTube orsedin YouTube ýa-ni Ukrainaň YouTube, Amerikaň YouTubeçylar gelip diýär prezidentine maskaralap ýazdy, oňa şu ýazamok diýdi bilenmi? Ýokarda aldyysymyz. Oňlar ýazyp bilmeýär. Dowlet geliriz. Bilmeýär. Olar ýazyp bilmeýär. Türmede de diýişiňe jogap turan näçe tana oglan bardyr o häzir görseňler. Biriniň gapysyny açdan geçýän ýurtdy gowazgalaň tudurýarlar. Assalamu alaikum. Wa alaikum hoş geldin. Nura gomy ýadymy salamlaşyp. Nura açyk döýtden şu wagt. Dünýä samaýdyr näme dalýar. Ýar Fatyma ýazdyňda aldy aýdy. Ha tanadym. Bizim Türkmenistan'ın içindeki agendimiz bu. Öz adamımız.
Estir eskilendi. Näme anda adarır noklar mı? Sen näme açar bir daretler o da var şotay. Allah şükür goy buylar. Özünüzde näme sağma yorsunuz mu? Awa. Huda Näme şükür gülýäri. Aporna çağırıp näme diýerler indi. Indi näme okka tapdylar. Kenzat aýdyp bolan noktadan Sikin çıkaryp meşun alyň diýsene. bolan nokta söz. Dağını çıkarıp koyardım. Stormuş. Oğullarım bala. Bidar ettin la Yusuf. Diňe men. Oğullar bala. Boş gurlayan boş çiçeğin. Çiçeğe gaýban mı? Ýaşdyna geldi. Gitti öýden. Nura. Geldi öýtden şu wagt. Geldim ha. Nura assalamu alaykum bolmuşsunuz. Wa alaykum salam Arman. Bolmuşsunuz. Nura men gelendirin es. Ha geldin mi sen? Nura bir mut. Seredin mena suat video ekran zapis etmekte. Eşkâniz mi? Ava. Suat yanıma bir gün oldu yanıma bir adam gelip gitti de. Ondan? Meni çıkarıp berýän sen neydi? Daşarda çıkaracak diýdi. Yani azrak ummatra sorap durda. Unda öýdäkler razy. Yani elde faks gerekse o dal boyunu çıkarıp bilmese son yana ona pul aldırıp vermeliydim de. Eşkâniz Maňa sen gerek. Gel maňa sen ýurdun içinde gerek. Düşünýän ýurdun içinde gerek. Howlukman ne garaş 2025 şo taýda. Şu 2025 içinde garaşyň o başga da çykjaklaryňyz bar. Bolmaýan olsaň bitýän olsaň gidiberiň nira etýän olsaň. Ondan soň wara 2025'de bir iş başarmajak bolsak goýaýalyň ondan soň wara bolýar oýunçy Bolýar seredin şoda senden indi öz bilen bilmedik bilmese de ýene bilsin. Köp diňe size arz edip çykdym da. Näme bolsa da size arz edip çykdym. Eşkânizmi? Prosta garantiya diýip geldi de, men çıkarıp ýan diýip geldi de. Şenliklerim kän. Bize näme bilýän? Men näme kömek etdim? Men näme diýilýän? Men düşünmedim şu an. Yok siz sizden kömek sorapsaň edem, ok siz prosta bilip goýsaňyz boldy. Hemme zat size bilýäňiz de başta başladym mı? Aýtdym men başga adamym ýok meniň. Bilýän dostum, ýani Türkmenistaň içinde garantiýa diýip sokýarlar ýöne, onu ýatdan çykarma onu. Topanlaryna garantiýa berýän diýip çykarsyn, sokýarlar. Men o zatlaryňy biljekler, kim bilen gurlaşýar, näme diýip. Ýani beş edip göreniňiz, bu warýanyz maýdaşar urda gidip bunu görüp bir ýyl lapdan berýän edip ondan da way urdum dödeliň dara bir ýylyň boşuna gitmesin näme daşar urtdaky. Şu daşar urtdan galanjak puluňyzy ýurtda da alar ýaly bolýar. Normal sistem bolýar. 40 ýylda gerekler prosta ejem maşan üçin çykyp durumda. Başga ýa-da o. Özüňiz bilýäňiz ha. Men şu ýola başladym sizden sana gerek kelam bir de gerek şollar. Bir de gerek şo. Yo bolýar size gerek. Şoň men başga hiç kömek edip bilemok ýani. Bolsaňyz da mertlerçe duruň nemäňizde, ýeriňizde görüşeliň bolmasa da gaýrat ediň maňa başga meseleler şu wagt gazykly däl. Çykyp bilmeýäniňiz ýa Nura erkek ýaly bir aýdyrmy? Erkek ýaly. Yine ýokarda Allah görüp dur, eger yalan görürsem ejem bunu beren haram bolsun. Şu adam size çıkan wagty men näme diýdim bilýäňizmi? Bulan bir provokasiýa diýdim, ondan ok diýdim. Ýok diýdim, men andyşken diýdim. Diýdim, men şu wagt andyşken moda boldy diýdim, ondan ok diýdim. Ýok, men 100% garantiýa men çykaryp bilýän diýdi de. Men şoň üçin inandım da. Aýdan gurulmuş o da. Son. Sağ gözüň aýdýan bolsa da çep gözüň. Ondan mı sağ gözüňe? Garantiýa çykarýan adam hiç
pulun alan o. İşi bitirenler. Yo doğru ağam doğrudur o. Gözün kırp mana allayalar. Ben Talib ağa bilen yok bana 1000 adam Siviyada çıksın men diňe 2 adam bilen derdim aýtganda Talib ağa nora aýtgan. Sen men derdim birini aýtmaly bolar men. Men ýurdy ýamanlarym yok. Tamam arkayın. Yok seredin bir zat düşünün men ýurdy ýamanlap daýdam. Men bir zat diňe nora ağa bilen zatda sabet sorap taň etdim men. Öňem aýtdym ýene de aýtdym. Dostum maňa sabet sorýan kän men haýs birine ýetişeýin. Men ýeke biz şoň üçin siziň hemmeňizde biz meseleňiz bara siziň indi Nura çözmek bilen biz beýdip ýurdu düzeltip bilen dokda. Ýurdu düzeltjek bolsa kökünden düzeltmeli bolýar. Sistemadan düzeltmeli. Nura özüňiz bilenýär men tanaýaňyz. Yo men sizi şu efirden tanıyan, men sizi yüz tanıma ya adını bilemem. Prosto efirden tanıyan gelýäňiz pikirňiz aýdýaňyz hawa siň gapyňyz kakıp zol nämçin efire girdin diýip alyp gitýär aýtýadym. Şonu da gurulajak diýädim sen. Ýöne yok ýene de gürleýän men bärde ýurdy ýamanlap çykamok men belli bir öz meselemi aýdyp jaň etgende bir bilen gürleşmeli bolar Nura. Bizim yurdu yamanlamda ko yurt başka siyasat hükümet başka bizim yurdu yamanlamda. Biz yurdumuz bu uğramsın ediyatlar. Bu uğramsın içindeki parazitleri aydiya. Na yurdumuzun içinde vatan dönükleri var. Yani ayda ya şöyle zapis dinledin mi sen talihini gören zapisini? Vatan dönükleri değil vazifesinden hıyanatçılık peydalanyan. Hiç kimem ağam eğer her kim öz vazifesinden normal işlese yurtta o mesele bağlamaz. Şoda mesele şoda diyatıyor. Dostum çıkarmak için neçe soruyorlar senin? Pul versem çıkarmalıyım ben. Yok. Yurttan çıkaracak deyip garantisini verýän bolsa bara maşyny gatken dostum hiç kim. Inanmayan. Sen men aktivizm rejim var men inanmayan. Men şu açmışlarlı da ben inanmayan. Men hiç kime inanmayan. Ben eğer derdim olsa Nora'ya çıkyan sinyal diyen boldu. Evet. Uzak çıktım 7 gün gitken. Bir soru. Dost gitcek balla. Sikin suratını uğratsana. Beşten bu şu migrasyada pitiçka deyip bırdatsa diye o neymi daday? O pitiçka ağam 5 yıl açalım sen yurttan çıkıp bilen onu. Deport değiller ağam o pitiçka değiller no. Deportel. O proses kompüterde çıkar o. Kompüterde çıkan da neymi o bana yutken o pitiçka neymi diye o. On koyma hakkı var mı o pitiçka ne? Bir de on mağlayla son gün niyatta ayağa alıp solon manglayna pitiçka oýalyň diýär bizem mara. Gaýdyp şu hökümetde işlenmeli ýaly. Manglayna oýaly halkam tanasyndan halkyň arasynda görünen. Ha bu pitiçkalar diýsinde tanasynlar bara şonu. Nura burada haşet halky kadiyet mol halky da şurda çıkıp çıkmadan karar verer ýaly. O kadiyet karar vermeli o migrasiýa karar vermeliler ama. Adamlar da pulama alanda elden yurt dışına çıkmak için. Pulun ama adalet yok. Bende var çıkarsa. Bende var. Çıkaran nokta. Kaç git onda ne bedeyim? Çıkarma sen ne çıkayım? Selamünaleyküm hemmeňize. Çıkıp nämet çek mesal şu. Nämet çek anaydan çıkan ýerde sikin var köz balada. Çıkyan inemen maksadım çıkyan ejemin ýanyna barýan bol hakam ýok. Ejemin ýanyna da olam ýanyna barýan bol öz durmuşum ýene dowam Türkiýede mi? Ha? İmam Aşkan ýerde Türkiýede mi? Türkiýede ýok. Aňarda hiç kimin galmady diňe dünýede şu ejen gally bolan Türkiýede dogry. Yok Nora doğanlarım var Nora. Maşgalalan Amerika kakası Türk'tü, Ece'de, Dubai'de adam olan ne olay var? Adamlar var hani ne kolu diysene dasına sıkma hani öyle her kim düşünüyor da kaçsız eklemiş diye yeni diye oluyor.
Falan turunda beni ilk göçtü. Yok o. Gitten yan oylananlar öyle ne geleğinin hödür ölmek adasına çıkya bir yerlik gitkenler 5 yıllar gelen ok izine bodul ya kozak yıkıl ya yaş çağırlar yıkla çağır yansın yorulun ok yeniden ok ya illi oğulunu izine çıkar altın köye hemen vakti gel ya oğlum ya yaşlılar yıkya ya dayılar yıkya şeydir konu yok ön adamın yurttan çıkar Dost, tasarruftan gelýänlere gowy üstler ya biýle agyrýanlar. Keterlen ropçuşy tasarruftan. Ya 2 yıl kazanan pulunun hödür morar yeni 3 yıl gelir oğlum ya oğlun çıkarar ya gelini çıkarar ya altın çıkarar yok böyle şeydi buranından ya beyle etmeli ya da amıkkal çıkmalı başka var yani yok. Näme hocalyk yumur geçs bolmalar kelle de var. Ýyk yumur geçs. Waleyküm täze gelene sözlerling. Näme üçin şoň ala hocalyk bozulýar zatdyma bilýärm adalada. Bozul ol benim ne için bozul yani ol pullon ya başka da hakkında sen ne hile isteyen olsan ayağın adımın isteye de düşündün mü dost? Ne diyeceğiz sol? Düşündün mü şey diyorum hocalık bozuluyor. Sen ýaly ejeňiz keýin bolýarşyn. Ejen amını bozdurun. Kassan yala doğru. Haramay. Versene şunmağa. Haramlar var. Yala. Durmanman şunmağa versene mağa yoktur. Mağa ver durmanman. Durmanman. Mağa ver. Mağa ver durman. Seretmeli vapta eşdeňmi? Seretmeli vapta. Şu gepin geldi ama 100 maçsa erkeğesin. Seret şu gepin gelip ben 100 maç erkeğe Vam ho, erkekli vami. Sen yüzüme oturun da sen yüzüme oturun. Yok. Tutmayın da mağazın o. Yok, telefon arkasına durup kurulma, telefon arkasından kurulma. Geldi hemen yüzüme kurulu. Ben sana Kolya tutturmam dinle gerek ver bana bir mut gerek ver. Ayt deli. Sen var gıyı çağan ardına sikeyim. Düşündün mü senden bolan gıyıdın ardına sikeyim. Namusun vardı da gelin men yanıma. Men Fransa'da gel. Adalat. Ağam izne sökme. Svitoyu sökmen, svitoyu. Ağamdan gören ağam geçirdin sikeyim. Adalat izne sökme. Yok ağam sökme. Dur. Efirde. Ağam seyretme tutmayıp sağında. Gel daha men bilen guruluş erkek ol. Men sana koyup vereyim. Hemmeňize haýyş edýän svitoýuňyza sökmen biri Adalat ağa svitoýdan sökmeli. Yok. Aşağıda nomurum var ağam. Aşağıda nomurum var. Neyde nomerin var? Şo däm nomurum. Onu. Şo däm nomerin. Şo nomurum şo. Vallahi. Yani siz ýaly ejeňiz keň köp adam başgalany bolýar da. Sögünme, dalba yok sögünme. Sana sögünme değil. Sana seret normal. Bana seret normal gitdi. Sögünme. Ay boray bolay. Yoğutsanız da bunun samsygy. Otur buradan ýa-ýa täze taktik tapdyrlar olar. Provokasiýa ağam o provokasiýa efiri bozmaly. Bular provokasiýa efiri bozmaly. Bular maksat Seret şunu dinle. Oğlanlar seredin şunu ine azatlyga işläp dur meniň biriň 3 ýyl 4 ýyl aýtdyk adamlar işiňizi ekleyin goýun gura diýdik gelin goşulun diýdik biz derne açamyzda adamlar biz dinlemedi ay men maşina almak üçin geldim men jaý almak üçin geldim men şoň üçin ömeşjek ýaşap bolýar ýurtda adatda pulun wagty gadan jetseň ýaşap bolýar diýdiler. Dinlep şunu bir maksud. Nogun aladas bilen ýaşaýarlar. Kimler Türkmenistanda öýrenip durmuş kurmak maksady bilen daşary ýurtlarda işläp pul gazanmagy gidýär. Kimler tejenni aşyrýaly jaý salyp awtowluk edilmek maksady bilen ýurdun daşyna çykýar. Ýöne olar ne ýurdun daşyna, ne de ýurdun içine durmuşyň hödürini görüp bilýär. Sebäbi bir tarapda pasport meselesi Türkmen raýatlarynyň halkara hereketini şäklendirýär. Beýlik tarapdan maşgalasyny we çağalaryny watanyny goýup zähmet migrasiýasyna çykan türkmenistanlylar aýraçylygyň azaby bilen ýaşamagy mezbur bolýar. Ýöne tejenni aşyr şeýle problemlere garamazdan öýdüniň ýene bir gerek ýurdun daşyna çykyp bu gerek has uzak möhletler belki de hemişelik ýagdaýda daşary ýurtda galmagy çalışjak durmaýar. Dükkan işi başa varmadı. Evin dükkanımızda, ağalık dükkanımızda yapmalı olduk. Satın alın avtologumda kire yetecek oldum.
Yönü ulug bodulanny ihtiyaç şaýlaryna pul tapmak kıyın boldy. Ardan wakadan ulugymyzy da satdyk diýip aşraýar. Pulsuzluk sebäpli kozalykda uruş söýüş. Gok kalmagal köpelip başlady. Öýdäkim çağlarymyzy ýanyna alyp aýrylyşyp gidip gelip başlady diýip ol aşağı feredýär. 10 ýylda ýygnan pulumy 1,5 ýylda soğup gutardyk. Maşin gitdi. Saýmam käbir zatlaryny guruluşyk materiýaly hökmünde satan wagtlarym boldy diýip aşrygynaýar. Ol ýene bir gerek bagty açylyp daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna çykmagy mümkinçiligi bolsa, ýurda gaýdyp dolanmajakdygyny, maşgalatyny hem öz ýanyna çagyrjakdygyny aýdýar. Adatlyk radiosynyň söhbetdeşleri daşary ýurtlarda zähmet migrasiýasyna bolup burada dolanýan ýöne bir meňdeş problemler sebäpli gaýtadan iş eklenç mümkinçiliklerini gözleginde ýurdun daşyna çykmaga çalışýan adamlaryň az däldigini aýdýarlar. Soňky ýyllarda Türkmenistanlaryň iş okuwyldygyny barýan ýurtlaryna şol sana Türkiýede, ABŞda we Russiýada migrantlara garşy hususan dokumentsiz migrantlara garşy häkimetleriň durmuşa geçirýän şäherleri güýçlenip başlady. Oğlunlar. Yani aylanıp dolanıp yine bizim diyenimize gelýäňiz. Biz diýäs ki, şu jaý gadanyň, maşin gadanyň hawa yine ýygyňyza barýaňyz. Yine şu taýda siz şu jaý satmaly bolýaňyz, maşynyňy satyp daşaryda çykýaňyz. Ýöne bu safar kelläňiz, gözüňiz açylan ýagdaýda kelläňiz, öňküsünden ütgeşip pikirlenýänini, inni satmaly, çykmaly, gaýdyp gelmeliler diýilen pikirdeýin. Taliba. Öňgöli bir aýdamaza biz dinlemediler. Ay men maşyn alsam, jaý alsam ýurtda ýaşap bolýar, tüdi. Gelmediňiz adamlar, ýalanmy. Derne gaçdyk, gelin goşulun diýdik, gelmediňiz. Gorkdyňyz, gaçdyk. Doğru. Ýalňyz goýdylar. Taliba Bizleri konsulun öňünde urdular, atak etdiler. Garaşaýa esperma savreda, ýa bir niýetdiň bir syýlaň ýokmaý adajyga mozu gurlap duran adama garşy. Bolu. Inni ştaýda bir aýdan da artlamyzda biz ýalňyz goýduňyz da dogry, däme adamlar. Inni häzir hem Alişer Abdullah sul otur ýalňyz goýýarsyňyz. Iň soňky okumyda çenligi dese, ýöne şu taýda da halat etmeseňiz de ol özüňize gerek aslında da. Ýöne şonu da halat etmeseňiz, soň men siz aýdaýyn, siziň öňüňizde çykyp siziň üçin görüşjek adama bir bolmak, Gurwan bilen serdaryň ele bir güýçlenir, şeýle bir güýçlenir. Çünkü siziň üçin görüşjek adam ýokdur ortada. Ýeke ýalňyz bara däl, rärsiňizde onuň adynoşyny herekete başlanyp bolsaňyz, onuň bilen mok başarsyňyzmy, başarmasyňyzmy? Ýöne güýçli bir ýumruk berip bolýaka, şonu etmeseňiz, şu şansy sypdyrsak, soňra siziň üçin, biziň üçin görüşjek adamlar tapmarsyňyz. Şeýle de oğlunun mesela kâbirlerinin göğünü yarım göğünlü hareket ediyor. Yarım göğün. Ay bu Türkmen'e vara deyip yardım etişe melik Allah'ım radif Rusya'dan Sulvanlık gidilen oğlan var ha. Yaman o yardım etişe şöyle oğlan bir arasında koydu şu atları. Ay bir 5 ay 6 ay görünmedi. Ondan sonra şöyle ortada neyem oldu? Şöyle ortada aeroporttu. Şol gatter we halka söwüp başlady efirlere gelip halka şeýle siz beýle diýip bolun bir de modro onyal gepleme diýip nimetdik bolun gara çekildi de ýatdy da udak wagt görünmedi bolun soň ýene çykdy nämeň esasyna çykdy şo bilýän adamlar ey diýdi aeroportda İstanbul aeroportda diýdi protest edip Türkmenleri metçe kenara mun diýdi ey men diýdi umutlan başlady me bilen Türkmenleri etçe kenara diýdi. Ýa-da çykdy şol umutlanıp. Ondan soň kitaplarymany alyp gitdiler, onu alyp gaçdylar Russiýadan. Türmede otur. Ine men siz aýdaýyn oglanlar. Hereket bak, öňüm aýtdym. Biz bir guşuň bir ganaty, biz bolsak bir ganatam. Siz halk, biz bir ganaty aktivistler ekranda görülýänler. Bir ganatam siz halk. Biz hiç haçan efirde goşulanýarsyňyz. Diňe dinlänsiňiz, gollaýansyňyz, barsyňyz. Ana şu siz ikinji ganat siz. Sizler guş bedenini iki kanatın den hareket etmeye netijesinde göwresini howagallar ya yerden uçup başlaya. Biz hem şonu ýar uçatymyz gelýän bolsa, şu hareket öňe gitmeni isleýän bolsa, onda bara biz bir çağırış edip bermeli. Siz hem şo çağırışy dolu ýerine ýetirmek üçin aýaga galmaly şowun. O grada durmaly läl. Şowun şo taýda bolmaly siz. Ondan soň hareket, birinji hareket, ikinjini, ikinji, üçüncüni, üçüncü, dördüncü çağırýarda gidiberýär aňarsy. Ýöne şu birinji bilen ikinji hareket gerçekleşen ok. Biz çağırýas,
halkda ses hayal çıkya. Biz çağırýar hayal çıkya. Yani yorjon belki ne uğranırsınız yoş olun var bir görüp dursunuz da hamından öter näme ýaşaşýarlar ýa-da ýanky ýaşulyň aýdanlaryny Balkanly ýaşuly adyny familiýasyny aýtdy bir giden organ işlerliň adyny aýtdy. Bam şu umyt görýän me Hudaý we men wara edil häzir Türkmenistanyň içinde milyoner bolaýyn o milyoner. Ýöne şu taýda ýaşaýan bolsam men howatyr edip ýaşajak. Liş naýda köpüňizde pulsuz ýaşaňyzda daşarıda çıkmaňar da edip görsüňiz men milyoner bolsam durasym gelmez. Çünkü daş töwrüň mäjit dolu o iýjek bolup duran mäjit. Öýden pullu bolsaň da iň hoply adam sen. Çünkü seň puluň iýjek bolup organyň içinde kireye okulacak bolýan. Haýsy seni bir zat edip seni gapysyna getirjek bolýar da bilýän, gapysyna getirdik, seni ýalbardyp men agamy 30 000 bereýin, göýber 50 000 bereýin, göýber etjek bolýar şolar. Şu wagt bara животный мирин закон джунгли süýdip durataýda bilýän, закон джунгли. Gaplan towşan tutja iýe, ýene bir haýwan, ýene bir ejizrak bir haýwan tutja iýe, şeýdip görsüňiz. Onuň siz şu taýda näde böldüňiz, hopsuz ýaşap bilýäňiz. Aýdyň maňa şonu. Şuňa garşy agdyrlyk görkezmeseňiz, iýler utararsyňyz da, näme boljak gene saňa maňa watanmyza bolar. Inniki çağalara nähil gün gorjagan saň olar, näme diýjek? Şu wagt siýasatda düşünenok, dünýede näme bolup berenok, düşünenok, ýa ýatyr belki şu wagt ýanyňyzda. 5-nji klas, 3-nji klas çağalar. Olar tek siýasatda işe düşünenok. Nähil ýurtda dünýä gelenden bilen oklar. Berjek meseňiz şonu ýalak şagallaň eline. Beresiňiz gelýänse pajalista goşulmaň onu. Durun gyrdan terediň danym. Başyňyza gelende ýöne soň aglamaň bolýar. Başyňyza gelende aglamaň soň. Ya da zarinlamaň, heyrenmaň. Beýdi mesela Nura, beýdi mesela köprak gara agzy ýürüň diýip agzy ber bara. Adamlar var bir anam yok şumat bilýänmi? Ondan yandaram 10 yaşdan 30 yaşa ayrılıp batsan bir ýerine bir adam ya. Nura, yine bir proýekt vardı, ýolu vardı bilýäňizmi? Bir de şu an Talib ağa bilen işe çıkýanyzda. Eşdäňizmi? Awa eşdoti. Tamam pilot, senin ulucun nesip olsun inşallah Allah borçludur. Ya ağam bir mit. Nura eşdäňizmi? Awa eşdä. Nura serediň yine bir proýekt vardı, yine bir ýolu vardı. Yine şunu altık yine siz çıkıp durursunuz 3-4 tane adam sizin gelip eşinize koşup durda. Yine şunu yol alıp barıp Türkmenistan'a çıkma gerek ağam bularım bilýänizmi? Türkmenistan'a 2 adam çıkıp eşine koşulsa köp zat edip bilýäsler. Dur bir başyma pilosin hani men diň akkelýadyň bizine seni çıkarmak bilen seni şutadan kok görmek bilen dogry edipdirse sen watan dönüp halk düşmanı ekeni ýa. Nora provokasiýa serediň bir zat diňläňde janym ağam. Provokasiýa bin olama müýdün açyp berýän halka olaň düşünjesini. Bolýa ağam serediň ine bir zat meniň inemen öz düşünjämi aýdaýynda. Bu zaten dinlere sana ait berayan vatan. Bu zaten etmenize gerek yok. Sizin aytmanız dine Türkmenistan içinden çıkıp efir açmalı bilýäňiz. Yine açsanız 3 tane adam görüyor. 200 tane adam görüyor. Türkmenistan'dan açsın 50 adam görse de köp zat başaryp bilýäsler bilýäňizmi? Bu zaten Türkmenistan içini açmak gerek. Nura Doğru. Bolýar, hani başkanyň diňlerle dostum barmyn. Türkmenistanyň içinde de bolar inşallah. Ederiz ağa, ederiz. Harekettem ederiz. Bulan kapsy bar aferin. Oğurluk etdiler da bilýän halkyň hakyny ýediler, indi giýje ýatyp bilen oklar ejengi. Şu rejim gorajak bolýarlar. Kurban ulana meter bulungu ödlerine göre koşu rejimi durmalı. Kurban ulada göre. Nura fake'ten gelesin önceden eşyazmı? Fake'ten gelesin ünüsünüzü başka yere gayet ya da. Bundan mal değil bunlara. Nura
Olur onunla. Moko men halka düşman tanıtken dostum. Nura şunyan elimizde fakt var. Ne için çıkıp bilemiz oğul? Onu dinle sizler ya Talibaga değil. Her kim bir efir açmalı, her kim adam çağırmalı. Yine arada canan ne etti? Köp adam efirinden topladı. Her kimin düşüncesini dinledi. Canan'ı bilen sen oraya. Her kim eğer özüne gönlü efir açmalı. Nesip bolsa häzir Türkiýede neme däl onýaly. Nesip bol halk aýag alanna her kim etmeli işin bilýär eder. Kamerada çekerler. Her kim kamerada bolsun, telefonum bolsun watandaşlar şoğun. Ýadyňyzdan çykarmaň şolary. Birinji ýanyňyzdaky ýaraňyz telefondur. Nura bu efirinize gelenler diňe provokasiýa. Ine men düşünjämde, men öz düşünjäm aýdym. Bular diňe provokasiýa. Bular diňe efiri boýunça, özü boýunça gitdi. Düşündük provokasiýa, düşündük bolýa. Provokasiýa gitdi. Diýem 4 ýyl 5 ýyl bar ýa bu ýola girelim. Ey, Anton döwür milletten habar ýokmy biruňe bir aşkaýda aýdy bolan Nura. Palança ile beýle. Soňky döwür zatlaram gitdiler. Vay, ýaňy nemeler aýtdy, sen ýerek gelmediň öýjana. Yok, ondan başka da millet gelip aydı gidiyor da şunlar ya laydan adamım yok lan son kudur. Hadi kendi olayımsa. Babaray köpte aydı. Aşkayet yok hiç kimde. Onda kovuk olsa demiyor verelim onda. Neymiş mi da derdi. Olman 6 milyon halkın içinde bir lan ikilen aşkayetli çıkar. Olaram ayıp gitti. Başka şikayet yok hiç kimde. Yurt kovul. Garip sen mi? Onda men oturdum lan men Germaniýaň şikaýetyne çyğında var ha. Ne düýnüň harasat durdy bizin könemede. İnternet işlemedi ýarym gün. Maňa soň hat ýazdylar. Bir aýlyk diýe abonendiňiz diýe ýarymny kesjek, tutuşlugyna kesjek diýip bara. Ýaman gowy şikaýet şul. Bir aýlap mobil internet bolmasyňyz bizin adymyzdan. O men aýdaýyn mars şikayet. Evet. Yakında dost oğlum ovada yaşayan dost oğlum motorunu oğurlatdı. $1000 kapısından alıp gidipdirler. Indi arıza yazıptır. Avurlar indi hazır basınca diye. Şu arzan qaytarıp almasan öyüne gelip yaşlı eni atasını korkuzup oğlum karoçı delonu yapacak bolýar diye da. Qaytarıp al arzanı. Yani düşündün mü sen şu tayda näme bolur? Düşündün mü ol awurlar uğrun tapdylar. Motora bırakdılar. Hava. Sütünü ne yaptı? Hava elindeki nalwaty. Soňam seret Nura bir hepde öň motor moğlandy diye. Ondan soňam bir hepde geçenden soňam diye 700 pres otumu yakıp gidipdirler diye. 2 arza yazdım diye. İkisinden hem derek yok diye. Indem diye avurlar üstüme basınca diye. Şu arzan qaytarıp almasan sen uğraşaydı diye. Her gün öyüme gelip neme derler diye. Basınca derler diye. Bol dostum. Bir mut durayda. Marada işleyen bir mut. Marat. Ha, tımı pilot görlesin da tımı pilot. Görle da. Eştatin. Organlar hemmesi haramzade o. Yo Marat eşten. Eştatin bratiskaydı ver. Nereden girip durursun Marat şu an? Germaniýadan men, Bavarya'da. Ha, molades tamam. Seret benim bir arzum var da eşten mi? Haydi ver. Nasıl orada çıkmak? Tamam. Çıkarıp bilen mi? Elimden gelen kömegimden. Yok elinden yok. Hem yerden kömek gelip du. Yönüm aktivizme karşı gittiğine bilen mi? Arkada mı? Daşarıda çıkacak bolsaň men efirimde oturma. Vay tam adarak berdi görünüp. Ben ayırdım saka men bar dedim. Bar işim efirim senin daşarıda tutmaň däl dostum. Ýalňyş düşünmem. Ha. Teman etketmäli.
Ana şeydi kuk gördüm. Böyle aktivistlerle nefsen çıkarlar ne tip oldu. Onun arkayını oldu. Tamam pilot cevap vereceğim. Kimaydan da adına. Ne mi bolyam şeyde organ işlerler, ağırlar şey. Ana organ işlerlen eden işi. Bir de müşbinde organ işlerlen maşindan ne uğurlasak ne olur? Ay bular ne edip yatıp bile bu vicdan zat yok bularda haramzadalarda. Onun için garaş otuyor da halk. Eğer massı bir neme oldu, yankı oğlunun birinci barcak yeri yankı organ müstü. Yantan aydan. Yankı oğlunun birinci barcak yeri yankı organ birinci barcak. Navo? Menem aytdım alma dedim. Etrava şikayet edipdir. Indi velayete git dedim. Dinlemezse demet dedim. Yokorağa git dedim. Alma izini alma dedim. Diysin gönler motor di gön naşın sırok gören di gön çöy diysin ara. O naşın sırok gören diysin gönü. Germanya'da da di neme vardı marat vardı. Şoňa da yazdın diýaýsyn. Büş jurist diýip adam di. O naşın üçinde sırok görmeseň di. Gön ýokary kadyetden jogap bermese gön onu ýazjak. Yo men bir dakika. Dinle adın familiýasyny öwrensene paylaşarlar ýaýradarlar. Yo adın familiýasy awurlaň nomeri zadyn ber diýdim. Men diýdim 2 günde taparyan et bereýin diýdim. Motorunyň suratan ba o öýüniň ýanyp giden nemelerem ba onu 2 günde tap bererän edip bereýin diýdim. Edip bereýin diýdim ol gorkuty internetden emetsem has beter bolar diýip. Ona diýdim korkma diýdim. Velayete git diýdim. 10 gün 15 günden soň velayete git. 2 ay garaşdyrdylar diýe tap berjek diýip de indem diýe onu meni günahkarlap men şikayetim ýok diýip basınç edip şonu yazdıracak olýarmyş diýil onu yapmak üçin. Bir mınt. Seretne şey Ali şu 77. Hani hökümetiň problemasy var. Çünkü gidip çözen ok. Julam neme eden adamsy. Motor gerek bolsa ýazsyn o maňa liçko ejem bir konteyner motor guradyň. Motor näme? Motorda däl da seret şun bolýamşyl edişi hökümetiň. Polisiýalar. Ogurladan adam getir. Yok gep ogurladan adamda däl. Bolýan uwak gördüm. Marat birmin iterediň adamlaryna arkadaň kontrol edip bilmeýän organlarynyň eline halkgarlyk otýar. Yani arkadaň kontrol edip bilmeýän organlarynyň eline halkgarlyk otýar. Halk presden otýar we arkadaň kontrol edip bilen organlarynyň dazy. Ýöne iş ýerlerini kontrol edip bilen ok. Hiç şuna näil ýurt diýen adam, näil ýurt bolýar. Organlar hökümet işlerler, prokuratura işlerleri, milli hukuk işlerler, kontrollü çıktılar vatandaşlar. Edenler oyunu koyuyorlar. İsleyen öldürüyorlar, isleyen ana yentişerler. Şun eline garılıp ölüp gidip otuyorsunuz. Bunu arkadağına ölmüyor, onunla ölmüyor. Çünkü o yukarıda oturuyor, ona deyip bilmiyor hiç kim. Yani sidyal garipçe maşkalalar, ana dayhan maşkalalar, orta atlak, sizler hiç kimem durmaya hal yok gurban ula vapşe pingine değil o onunla öldürmüş bu bizim yurdumuzda devlet adam çiğne motora uğurlayabilen da onda var ha maskara olmasın ha hani oğurlan gelsin oğurlattın dakalası ve sen necek motor yok gepten vermekte değil de ne şu uğurlu vapşe Marat teret bulamak değil, prosto var ha, bu başka hil metodikası var bunun. Her şeyle mi? Özü bizimkilerden mi? Bu pazigat etmeleri. Adamlar pazigat etmeleri. Malle dakalası olmasın ya, kim sana da versin o? Olama doğru yana. Ey Huday, şükür ediyana bir yana, mene iştadım aldırman kaçtım şu yurttan. Göz devrayman o yana. Gerçeğimi aldın anlayamadım. Ne oldu vallahi söyledin de durmadın ya yenedin. Ne mi oldu? İginleşsen Aşgabat'ta gel la. Ay men dille deyip bolýar, eginleşdim Fransada da deyip bolýar, eginleşdim Amerikada da deyip bolýar. Yok budun kibaho. I think about the gorkada biz bilen paylaşdı. Ne men paylaşayım misal üçün.
Näme dilinde gurlaanyň dakazatsy bolýam sen. Ay men bar diýen zatlam çyn bolýandy bilýäňa senin. Bar diýen çyn boldy. Sen Nuwagawla talip gowulýa. Sen on ýüzüň aşagam diýdiň ha, sen o sözüňde durmadyk. Bir gaýra adam bol. Onu ýaly işleňem maratyn. Deprek sen mi? Açmadın ha. Edilödüm kıyalak. Allah'dan Kur'an'dan andıştın ha sen o şovun. Ay edilödüm kıyalak ettim de benim ahan hünmedik kuruludum ha. Ay näme bolanda näme sen sözüňde durmadın ha sen onu. Men sen gaýtara diýen ýaly gaýtara. Şu ýüzüm açamak görýän. Görüň ok men nälikdim. Sen vara tutnama versene bir gerek delil gerek bile nideden biletini bilýär. Berbilen o adur değil mi? Onu näme gurulýan berilmejek bolsun. Ay bir hepde wagtyň mala ödüň bilersin lan. Yanking motorny beräýsen aýsyn. Yanking motorny beräýsen o bolmasa. O ber. 2005-nji ýyl 2003-nji ýyl Taparmat döwürde ýaşap berdim, motor ogurlany diýip ýatyrlar diýen zatlar. Yo, näme de bolsa ogurladan da berde sen o sen saparmat. O ogurladan näler ýöne deň duşar gorkudyp bir kun firman alandylar. Ber bilen okta opşun. Ogurladan gelsin maşin we merk bolýar, gon ogurladan gelip gurlatyn şu motorum alny. Men planyna ýüzüni açyp men ogurlatdym motorum diýip. Näme zat ogurlanan adam şu tak gelip ýüzüni açan o. Bolýa ýan koglan polisiýa ýazypdyr da men motorumy ogurlatdym diýip. Indi şol oglan saňa çyksa men motorumy ogurlatdym. Men maşin berilýär. O gönü berilýär. Şo ýazany hatyny görkezse de bolýar. Jeka sen wara boşluklaşky diýýär adamlar. Yo, prosta gurlaya da ara. Yo sana gurlalysen. Yo, Jeka prosta gurlaya ýan koglan polisiýa beren bolsa oňa. Onu ben cücüğümden $10,000 yitirdim yüzümde adım men kimdigim belli değil lan kiminen ýaşaňa kiminen. Boş vaklar. Görýän bilýän tödüňden boş vaklar. Sen ananyň oga şu menne dakazatdy we ýok diýip ondan bol sen motor. Polisiýa oýnama, urlatmat goda ýazmada bu polisiýa men motorumy urlatdym diýip. Hani şoň ýazan hatky o bir dadyny ogurladyr, men dadymy ogurlatdym, men erkekler yüzüm açyk gurulajak, men kogurlan. Bolýa näme deprekçi. Kerkede diýär internet ýok diýär şonu çözülýärmi? Yüzüm açymam geljek diýip diýär adam. Kerkede internet ýok diýär. O internet ýok diýär, Wi-Fi boş telefon ýaşasaň bolmaz, bizim daňyň arasynda internet çekilen ok. Sen şu daňyň üstünde çykotyň onu. Yo, bize gülýärler, hemme ýerde de bäş şolaýetdi işe boldy da. Tamam da näde ýandaklar adam dämi? O Türkmenistan dämi? Dursana olar Türkmenistanyň watany dämi? Olar näme Türkmenistana raýa? Boş vaklaşka wagtyň boldy. Yo, boldy sen men şu sözüm belli de o bir hepdeden senem bilýän. Bir hepdeden menem bilýän. Senem bilýän şu wakanyny öýdüm çöp. Ejem bologlan diňe çüýleýär, gamçyly çüýleýär diýdi belli de goýup goýýar. Näde bilýän misal şu näde bilýän watan habarlaryndan bilýänmi ýa-da? Sen bir hepdeden bilmeseň, şoňa sen efiriňe galjak. Gal bir hepdeden bilmeseň, sen maňa wara liçkada ýa-da efiriňe galamda kançyta bir hepde geçdi bilmedimi, çort diýdi, gurlaş tutaydy. Bolýar. Men bilsem halkam bilýär da onda tutuş ýyl bilýär da. Ay sen hemmeksin derden ýetirýänçä bile sen bilseň hemmek bilerler ýa. Yo, sen bilmedim. Sen elemental habarly bilýän sen görersiň da. Bilseň boldy däm sen? Yo. Boldy da näme onu men näme bilmedim. Bilýän dämi? Maňa Telegramdan aýat bilen. Men hemme ýerden blogat, hemme bärden blogat. Ýöne bir hepdeden ödüm bilýän, awtomat bilýän. Taňa ödüm alhamdyle oý bila. Bu doganyň speyni gut wokul hemme zady bilýär diýip ödüm oturýanda pikirlenýär. Ya şo näme garaşýarlar da näme gut wokulny kabul edýän. Awada daky
konferensiýaň gutoruna garaşýarlar da, şoň üçinmi Türkmen başyda aljaraşyp tutuş adamlaryň hereketini çäklendirip berler. Aljarap edip. İnternetten diýip, diýer o adamlar, benimle of näme gelen, ýyny adamlar, berlen Wi-Fi bizde ýyrtyp dur diýer, blok hiç adam ýok diýer. Avada da boy wagtym janmaly. Konkretmi aktyor, aktrisa bular o. Taşarutluň öňünde oğudun adam bolşup, oğudun gürleşip, internet mi? O mi? O ganjy gün töwerekmi mi? Pul mi? Bular öňünde Antonio Guterres näçe satyn alýandy? Ganjy gün töwetirler. O näme urla otýaryň? Media rahatlygyda, näme ýalatylýandy? O taşarutlaky türmägidenden gelýärlerine gözlükip ýöre organ işlerler. Habarlara maýtdy. Ugda daşar orfi özlegi gazagy da görüň. Türkmenistan o üçin awada näme ýygnaklar daqlar gördi. Näme üçin ýamanlaýar. O daqlara maýtdy, öwýärlere. Emma aç. Bolla aç şu özlegi aç gazagy. Şuma Antonio Guterres geldi, gowdy kitde dordam, ýurda. Ha? Giden o bara enta. Oturtun onda ol bir hepden içinde Alşerlerin şol ikisi şu taýda bolsa Antonio Guterres mi näme şu ejen götüboklu Guterres olam ondan aýrylýar men saňa aýdaýyn. Gelişmedi awany. Gelişmese meneme elimde. Men asman yere çekerin diýmek Allah arkamda bolly. Meneme elimde bar nederin. Alarında var kopyala oturun yazarın. Näme görseret? Näme gözüň ýokmy dogunyň sken Antonio Guterres adamlar saňa noty diýip bilýärmi? Baron ýadyn Antonio Guterres Izrail durdurdy da Gazany bombalap gatýar. Onlar da diýilýär, onlar kömek edip bilýär. Al Sirul Abdullah kömek etjek bolmady. Barolar kömek etdi. Ha, men olur. Sizin aslamaňyňyz İsrail diýen bolsa onu znaçyp bilemedi bilýärsiňizler. Şo many berýäňizler. Yo, biz halkymyz var ya, Hudaýa şükür. Siz onu sizden bir Gevreyli. Adyda galmayan galym. Bu toran. Özüňe kadam gerek aýjaňyz ki. Ne düşünün? Evet, şu taýda 290 adam. Haçany 10 000 ýetip gördüm şu taýda efir açandy. Gyzyk gyllar, şowur 500 tane, 600 tane adam. Gyzyk gylýan, olaram İssemler, yaltanıp ya da İssetelerin tereciyalar dastoğunu. Marda levapta internet. Hiçbir de bu torun oraya. Elitli cayda olayanlara gözünü kuvatıyorlar. Adam aslında teviği bay diyen adam. Aslında teviği bay geliyor. Ara oyun dönmer. Planning artığı ya. Planning. Şolara gözünü kıpırlar. Ecen İsa vermeli ho. Bedem tutaydı o. Telefonu bir adam oryandır öteceğim efiri. İzin şu aşkabada 300 adam yetede var, ağdarıp götürüp var, palçaladın ya. 300 adam yetede yetip o. 300 adam yetede. Gelen nokta emmeksine. 100 adam mı yetip? 100 adam. Hemen gerek ya, şuulümüz gülüyor. 300 adam bilenim var. İyicemiz var, etçemiz var diye. İyicekler. 3000 geliyor iyiden, 30.000 geliyor iyiden geliyor. Var Ali şu psikologyan o Kanada mekanı var. Tüyleme. Yo gulyalak da şoň üçin hiç. Men saňa aýdyn Aliço, men saňa aýdyn, saňa gerek bolsa sen 10 000 adam toplarsın ýa-ni. Sen ýa-ma bolsa erkek gel aýdyn, men sen 100 aýdyn, saňa gerek bolsa sen 10 000 adam toplarsın. Ma gerek, ha Hudaýa şükür. İşte men saňa onu diýänna. Allah gerek haram ýeperler. Gerek dämi. Näme bolandy? Çikine diýen 220 voltluk tower drone görersiň diýen gerek. Yok, halal hesap bersen o daqlar yok. Halal. Sikip onunla sen var halal. No da. Tekçe. Halal kapalama sana. Sen var şu şolaryň ak gidilendigini aýdýaň da Türkmenistana şeýle Alişerlen Abdullah'nın, doğru mu? Inni Alişer bilen Abdullah registrasiyadan geçmendir. Terketten registrasiyadan geçmendir. Yani registrasiyasız alınıp gidilipdir da onu şeylermi? Ay sen ne bilýän o? Görersiň böyle bir hepde arasyn bilýän taňa 33 şunu arasy bir hepde de arasyn. Giden bolsa uja registrasiýasy gidipdir onu çünkü aýaly polisiýa var. Onu polisiýalar maşinlik mi alançy onda polisiýa. Ay sen Türküm kulara alla ýa diýen belki allandyrlar.
Yo, çıkarma anık soru veriyen. Anık soru veriyen. O yüzden politsiya maşenik bolmalı mı ya? Politsiya anıklarda aytmalı mı? Biz ödi yurdumda cevap ver ya. Türkçe cevap verem de. Sen öz balan içindeki nemäňe jogap bilenmi ya? Mandıra başlayan halkı varsan olun Geçen advokata cevap geldi bilenmi siz advokat diye biz size cevap veremiyoruz. Biz Türkmenistan'a cevap veriyoruz. Bu Türkmenistan rayat diye de. Eddil şo gep geldi gördünüz mü? Doğru. Doğru. Näçe töleýär? Ekin götür. Näçe töleýär? Senin şunu aýtmaňa. Alişer bilen Abdulla eger şo peçatsy bolsa alyp gidilen bolsa da men ýene bir ýadyma düşýär şeýdip birini getirdiler Türkiýeden Ahhodip birini getirdiler bilýärmi? Long liderni vertolyot bilen amonlar ýüzü maskaly zatdy olýany hakykatdan hem ýaragly dagdy neme edip görün garap öldürip görün oňa jenaýatkar diýerler de hakykatdan hem katil diýerler. FETÖ. Katil diýerler. Apo FETÖ'cü Apo FETÖ'cü däl o gerizekaly. Ay pastiş olaýar onu. Ral boýup gelet. Mesela indi şu Apo indi şu Apo Deydik getirilen olsa Alişer'in Abdullah'da koyal adamlar dağında eli yaralı, dağda, adam öldürüp görün, cenayetkar da şoň için şehit vakitler ha. Billirtmen, adetmen, uğurlap ha. Adam öldüren yalak da adamla mı niyetine uğurlayalar da. Adam öldüren yalak. Kimin miniyetine uğurlaptır o? Kimin miniyetine uğurlaptır? Bolyan birinin ecretine vaçısına söğe otursan. Kimse yoktu. İkisem söğüye. Onun ecretine vaçısına söğüktüler. Neyme onun ecretine vaçısına söğüktüler. Onun ecretine vaçısına söğüye. Ho, diliyada yança söğüsün o. Onların çok katılır. Kimse yok. Sen gramatny ödün aktivist diýen bolsaň ýurdun paşasy 2 tane adam ogladyp Alşeýerden Abdulla ejette söýüp. Ondan soň olan ejet bajasy bolýarda Gurbanlyň ejet bajasyna ýa-da arşa götürmeli. Ýylyň ejet bajasyna bajy bolan okun. Olan ejet düş teň ýerinde bar Türkde iýsiň bilen bolar. Yo mesi yok çok bolma Aliço. Murat neme? Nura aşağıda Murat yazıtı yansana aşağıda Murat yazıtı. Bana söyle. Yo mesi yok çok bolan ama yok sen bolan. Bana söyle. Gelin selam aleyküm ben. Kul cerimeti. Söyleyecek. Ay bolmaýar. Administratif cerime değil mi? Ne pul cerime değil mi? Kanunun karşılığı pul cerime. Prezidente sökmüň karşılığı pul cerime. Türmede ne? Ana bad sen bad. Seret Nuraga sen bad murladyň bilýän Ekrem İmamoğlu nämetdi ana sökse şey diýerler. Hodr meydan ip gıygırda bilýän hana bodr meydan. İmamoğlu ola bir Ekrem İmamoğlu diňe gürleme dollar. Olam qarryk döwlet. Ana bodr meydan näme öňde? Bala burmun. Seret men sana burada diyecek. Burmun. Aliço. Nura burmun. Ekrem mara dinle radnoy. Ekrem İmamoğlu'nun tak razgovor gutoranok. Erjaganlara götürün büzmön tutup dursun goja. Berde Germaniýada akı var. Germaniýa başy şu dowski Ýewropada bar türkler şuma dowski ýazot aýak aldyny. Yazanda ne peýdas. Yazanda mı? Gaýdyp girmedi diýerler şöyle. Yarak satanoklar. An bir gedek dowski F30 aşyrmady nämetdi? Panika düşüp. Turko gerek gelen nöden passada bol Amerika bilen oy fotoğrafy mı da gawar baglaşdy bilmeýän bolsaň bilip goýu çyksana ony. Yo bolýa-da bilmeýän bolsam bilip goýup 5 ýyllar. Maksady näme şu? Näme üçin adama kelek? Yo Ekrem İmamoğlu da razgowor gutoranok berdi. Ekrem İmamoğlu razgowor gutoranok. O edil şu derecede de nemede Murada men gurlan. Edil şu nemede o onu da yazdılar. Näme dowonski adwokatlar, näme şu basoti bolýa Ekrem İmamoğlu. Marat bir da aýdyň mi? Aýt. Erdoğan'ın öz söze dälýäni könüden gelýän söz boýany öz magdy bilen guruldy bilýän bir ýagny İstanbul'da paşa bolsaňam Ankara'dan höküm gelse bodr meydan bolýar diýdi. Aýna bilende. Näme diýä bilýänmi? Gülür diýä, durur diýä.
Yani men yedilişni ödüm havarım ma bir mutmurada. Men şuma dilişni havarım ödüm Germaniyada gelip ben ayak aldığında yazıp atıyorlar şolar bilýärmi? Bir gün olmasa bir gün ýygyna çykyp gelir onu. Se kimde pul var? Ýewropalylarda pul var. Sen kellen otay rol oynan ok. Bolýa ol hiçle ýok. Bolýa Ekrem İmamoğlu. Tutursyňyz biziň işte tutursyňyz ol şu zalimler ýeňe durar ötýänmasaň. Şo şey edip durarym ödýäňmi? Ha. Terslik bir gün. Ömürlüge almaz şular. Siz dine düşünýäňiz zalim bolsaň Hudaýjan bir gün göz görkezler. Znaç siz zalimsiňiz, size göz görkezýär. Kanyataňa senin. Akıldarı maksadı näme? Dünyada bir hasat ýokdur, hasap çekmeli ejrini çekýär olaram. Gurludylar. Senem gurlanyň için o dünýäde jogap berersiň senem. Senem jogap berersiň. Ýurt üçin horma gahrman. Yala ver senem. Yala. Yala. Yala sana. Yala. Al. Salam. Vatanın golunu, vatanına gitsene sen oğlum Vatanına. Vatanına men Hudaýa şükür. Baryňy sere nurçylyk bolup hökümet garşy çykýan. Näme vatanın Näme nuraga ýüzüne açyk gurulýar. Namatlar biriňiz ýüzüne açyk. Senem açan erkek senem aç. Balan içinde men nurlukda erkeksin sen açsana. Men nurlukda. Sen aç. O son hemmesem açya. Sen aç. Ola seneki hiçiňde maçyp bilen dowa. Hiçiňde maçyp bilen dowa. Men garşydaşdam biriňe maçyp bilen dowa. Nurun yang şeken hiç hökümetinden bir adam çıktı da halkın karşısına ne biz şular yal der biz de bular yal der onu yanlış bir urladım. Anna seret sizin yanlış bolýa sizin dogry bolsa näme üçin şu taýda ömrüňiz? Paraşa tenýär paraşalar ýala içinde normalniňiz ýokma ýok. Ýa paraşa gelýär ýok. Vatanım gülýän bolan bolsa bir zat aýtjakdym da. Vatan gülýän bolsa hi halka çykyp bir hukumat adam ýok. Vatanım gülýän bolsa vatanymda ýaşady. Sen senin o gittan var ovalara git kerki tarapların ovalarına git Mari'nin ovalarına git halk näle ýaşaýandyr. Haram dölden olan. Deyus diýip ina şuňa adamlara diýilýär deyus. Dölden. Awa molum diýilýän şu vatandaşlar. Vatanım. Molum diýilýän zaýa. Molum ýaman ýokän molum. Ovalara gitsene hemmesine uğraşylan hemmesine näme şu Ýurop bilen börsiňe öň aýtdym o bir molum sen. Bir emizin açık görüler bilen o yine de sen aslında Teredin o dine bırak baro. Taşşapçı sen yüzün aç taşşapçı. Buna se bir ademin daşını elli ot geçaydılar o. Dur barım. Yurtta çağırık eden oğlanların öňünden çıkıp bilmedi. Gurleýärmi? Nomer kan. Hani kim çağırık yurtta çağırda gut maksat diýip oğlan sen çağıran wagt sataşwan bilmep. Men gurleýärmi? Allah o çok ýapky. Dinleň bir minut. Men ýurda baran wagt men öňümden çykyp biljek. Maksat. Ha gelinle babasy. İtlerim öle kelleşdi. Yalan senin gurleýär. Eşdeýän adalet. Aýyrsın onu. Taşşapçı. Aýyrdylar. Men aýyrdylar. Şuňa adamlar ýa-ýa öňkümolum mokçydan olan ediňizde. Şuňa lekin dinlemeler. Bir derek gurun etseňiz, kaçsaňyz adamlar ýa-ki dinleýijiler agalar sizin. Biraz gurun etmeli, temaňyzy dem aýyrmaly. Şoňa bar dogry mı? Vatanım. Sanat gittiler diýdi. Bir hepdeden diýdi görýän, diýdan görülmek hal bir hepdeden görýän. Ola hatda binjal kolpaşaňy oynatmanlar bir saat motorya ölmeli ölürdüm ýa-ni. Ayalda on sene menke gurlayan da vatan diýip. Emmemiz vatanymyz diýip. Oňar olam vatan diýip düşündüm. Öýe düşünýär boýunça bizim vatan her vatanymyz da şu vatanymyz şu taý. Oňar kendiňemeler. O sen psika molosturýar. Onun bu nerede gurlayan efide dinle oturan adam gatkenler. Onun bulun hemmeden sizden kara gurlayan diye sıkken yerde çıktı diyor. Tadına bir kal gurun etmeli. Temada değil mi?
Yok, sen bana bu da o çekmeler ya. Çekmeler. Barada kağıda bilmeli, duyan ayırmalı. Şunu yani mi olsa men çağırın men mesela yok. Bir kağıt sözünden biliyordum kimdiğini. Ava. O yani listu olmayan yem ağır mayını görüp görün oraya men tanıyan. Men görsek sen tanıyan beni. Kim bilim tanıyan tanıştırıp oturmayın. Karaçı o neler bilerek dağıtırıya ni dengelen hay taraftan neyme gurrun gerek olur. Düşünükler neyme çek ol yani. O soru veren adam yüzüne şükürler diyen ayçın yerli. Üteseyredin de men tutayda bir aday çek. Hem men şunu berk bellen o adamlar. Şu vara şu yolu yengcek bolsak vara. Biz bir adı pida bermesek bolanok. Yani her kim Türkler fedakarlık değil ya, Türkmençe näme bol ya, şol öz hakkın sen bolun şu hakkından yüze uryan şu nälik diýen. Misal üçin talip biz daşar urtda gezip gördük, ejir çekdik, zat etdik, ýöne biz etmenen bilýär şunu. Etmenen bilýär hani her kimin getirilmeýän ýurdunda gezip gördük. Aytan biz sizin öňüňizde düşüp fedakarlyk edip gördükmi? Sizem etmeli adamlar. Şu pidakarlık etmesek de oturup ay menin günüm gowy, ay menin oleşekde yüküm yok, ölse havarım yok etse de her kim. Onu men ipöde. Awo. Şoň üçin her kim mara şu ýolu ýagdaý bulaşanam goşulmaly, ýagdaý düzü normal adamam goşulmaly. Şoňa hemme kişi goşulmaly, anymjy halk üçin etmeli şonu. Ay mena Amerika'da günüm gowlay o günlük 3000-5000 aylık dolar kazanıp ber onu olur pikresin diyecek bolsak onu ara yurdum düzedip bilmeýäs, adam edip bilmeýäs. Her kim goşulmaly o zaten. Yani gater we fedakarlyk gerek şu ýolda. Her kim tarapdan bolmaly. Dogry aýdýan, adalatçy imtini ýaşarak golaýmadan bir ýankalarga ken dilin tanyşmalarly. Bir kay gurulýamy, bolly şoňa sorun jogap bermeli adam etmeli, aradan ulup goýbermeli onu. Baram şunu ýatdan çykarmaň, ene sizin üçin göreşen oglanlar bilen ekranda sizin sesiňiz bolup berdi şolar. Ýüzüňiz bolup berdi. Sizin adyňyzdan çykyş edip berdi Alişer bilen Abdullah. Siz hem şolaryň çykyşlaryny golladyňyz, pikirlerini golladyňyz, aýdan zatlaryny makulladyňyz. Şu wagt hökümet Alişer bilen Abdullahyny türmäge basmady watandaşlar. Sizem bile bastı şol. Sizin şol içinizdäki pikirli bolan adamlaryň hemmeňiz bastı şu wagt şol. Şu wagt siz bedeniňiz daşynda bolsaňyzam, sizin kiýalak ideologiýada pikirde bolan adamlary türmäge basty. Alişer bilen Abdullahyny misal üçin göz astyna almak bilen. Bilemok niýe dediğini, onuň bilerse skora. Ýöne eger şolar şu Türkmenistana ekdilip basylanan bolsa, teret göz görteli Samsun mahkemesi sudy gaz veren bolýa. Ay, nämemiş basyljagyna delil ýokmuş. Türmäge basyljagyna delil ýokmuş. Vay. Ýetirkun bolaýan ýagdaýynda. Awa sud näme belli tagam yani hökümet öz adamsyny ettirdi şonu. Öz adamsyny öňünden ettirdi. Ya boku çykdylar ya opşuman wara men size aýdaýyn. Daşar ýurtda içinde şoň üçin wara biz wara bir kösünüp görmelerle yurdun içine ayağa alıp çık normal hükümet kurmalı var birlik devletler bilen adam şekilde gürleşmeli. Adam şekilde gürleşmeli. Sen men vatandaşım näme üçin birini öldürüp durýany tapan okdyp gepleşmeli wapşeda. Gepleşen okdan bolýa şoň bilen şoňa wara gepleşmeli. Goý sylasyn ana Azerbaýjanyň şu tarapyny gowurdy erkekçe. İki tane vatandaşyny Russiýa öldürdi diýip näle nemeler etdi. Vatandaşynyň arkasynda bolmasa şolum diktator bolmasa ana ol ýöne öz vatandaş üçin edip bilýär. Onuň ýerine olum 8 sana Russiýanyň vatandaşyny alyp ýybaşlap gözüni sinýag edip ekrana goýup görkezip reşotkanyň arasynda sen edýäniň şu bolsa men em edýän şunu diýdi. Günü ýygnakda konferensiýada aýtdy. Okupantlara diýdi neme bermäň diýdi. Boyun bolmaň diýdi o günü. Okupant diýdi orslara. Ukrainadaky orslar okupant diýdi o. Olar boyun bolmaň diýdi gönümer. Siz gözüňizde getir şular ýal prezident ba, ana bilen bilinki ba.
Gıllığını aktırıp, mıllığını aktırıp bören bir çort şonunam halk bolup gorkup otursa wara. Ayağa alyas ejeng dunglar yas. Ola birinci kaçıp gidýär. Organlarym ýygyna bara size ýalbar ya. Agam beýtmäýdi, agam beýtmäýdi diýip. O gadaklaň o joya salyp depişlerini ýadyňyza salyň. Şowuny garaşýar şu organ işlerlerine de men saňa aýdaýyn. Şu wagt halky kötäp urup genjip börendiň köpüsini wara. Nasmer şu taýda nimesine meriýalar bar käbirlerine. Suwda ýetişen ok men saňa aýdaýyn. Hudaý saklasyn. Käşke suwda ýetişde gowy men şolaň ölmegini isläm ok. Lişni oturmagyny isleýän şo türmede olay. Goý çeksin wara. O ölmek diýme halas bolmak diýme o bola. Ölmesin o nabarot ýaşasyn da türmede çeksin o galan 20 ýylyny 30 ýylyny. Birden adamlar türmelere salyp hakyny ýyp ya maşgalaryň dagamagyny ýa-da özüni asmana getirenler. Ýani ha soraga çekilende urlup öldürilenler. Bulan hasan soramaly. Orta ýeri güçe. Bolýa oğlunlar menem ýapaýyn. Gijem bolup gitdi. Janyňyz sag bolsun emmeňiz. Geleniňize sag bolun minnetdar. Daýat. Bolýa sag bol. Spasibo. Söwürtüňiz ejem 12-de Nurýan näçe? Söwüň ejem, söwýäňiz boly men dogry barýanym bilýän sonra. Bolýa, daway saglygyňyz bolsun dostlar.